Giç ýagşy, mähriban adamlar. Salowmaleýkim hemmäňize. Gowumy ýagşymy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagdyr diýip umyt edýän. Şu gün efir açaýyn diýdim, ýüregim gysdy. Şu gün aýyň ýedinji aýyň on dördi. Näme barada efir açjak? A efirimde, şu günki efirde agzybirlik barada gürläsim gelýär. Içimden geldi şo-da şu gün agzybirlik barada aýtmany. Näme üçindir biziň halkymyz şeýle bir häsiýete mahsus, ýagny göripçilik. Şol adam esasan biziň halkymyzda men şular bilen kän gatnaşanym üçinmi nämemi? Her, her milletde-de bardyr elbetde göripçiligem bardyr, eýleki beýlekilerem bardyr. Ýöne bizde hasam beter aýdymçylar bolsun, tiktokerler bolsun, aktiwist bolsun, başgasy bolsun, her kim şoňa görip, ýagny ýaňy bukwalno bäş-on minut bolandyr, Zalina doganymyz, Dilber doganymyz pasport alypdyr diýip, wideo çykarýar. Näme üçin diýýär, ol alýar diýen manysynda, menem alyp bilemok diýen manysynda-da göripçilik. Ýagny aýagyndan asylýar. Eger biri alan bolsa, biri eden bolsa, adamyň edenini adam edýär. Sende-de bar şol ukyp, sende-de bar şol iki el, iki aýak. Hawa. Saňa bermeýän bolsalar, pasyrdy, значит sendedir problema. Seň tanşyň ýokdur. Çözüp bilýän dälsiň. Hawa. Onda hiç kimde-de diýip bilersiňiz, onda Türkmenistanyň barysynda-da tanyş-biliş ýokmy diýip. Ýok, bu prosto obrazyny aýdýan-da men. Men oň pasportynam göremok. Hawa. Şumat näme gep-gybat çykarsaň çykarybermeli-dä. Naprimer diýip bolýar, Zalina, men seni iki erkek bilen gördüm, birlikde bolupsyň diýip. Ýagny ýalan töhmet bolýar şu. Düşünýäňmi? Nämä gerek şu zat? Biderek ýaýradyp, şol biriniň üstüne duşman gazandyryp, prokuratura ýüzlenýär. Prokuroryň adynam-a bilenak, baş prokuroryň, ýöne prokurora ýüzlenýär. Bir şu zat gowy zat däl göripçilik. Sizi yza çekýär şu zat göripçilikde. Ýagny ösüş ýok. Ösmeýäň sen hiç haçanam. Eger biriniň aýagyna asylyp dursaň. Ýa-da meň kommentariýalarymda wideolaryň aşagynda kommentariýa ýazýarlar. Tam sögýärler ýa ýene bir zat edýärler. Siz maňa sögeňzak, siz öz ejeňize sögýäňiz, doganym, öz bajyňyza sögýäňiz, öz terbiýäňize sögýäňiz. Düşünýäňizmi? Şu sizi güýçli ýa-da bilemok akylly, sowatly görkezenak, şo naborot sizi tersine Pes düşünjeli, gömük, jahyl görkezýär. Düşünýäňizmi? Adamlara ýazýaňyz-da, naprimer, ynanmaň şuňa diýýäňiz. Saňa ynanmaz ýalak kim sen? Ýagny birini ynandyrmak üçin çykylanak bäri. Hawa. Öz pikirini aýdýar her kim. Ýöne Her kimiň zadynda bardyr elbetde wideolaryň aşagynda göriplerem bardyr şol wideosy neme populýarnost alan bolsa bir ýene türkmen gyzymyz bar köwüşmi pižamamy zat satýar eriň türkmi diýip ýazýarlar bäri bir owadan gelin gök gözli Simpatiçnyja gelin. Şoňa mydama eriň türkmi o görgülem bara uje şo dereje ýadan-da sizden. Uje ärinem görkezdi, hemmesine hemme zadyny görkezdi. Şo nämäňize gerek men düşünip bilemok siziň. Bir aýal maşgala bir erkege çykan bolsa durmuşa, şoň öz saýlan zady, ýagny gruby diýemde seň ejeňi, seň bajyňy berenak, özi çykdy durmuşa. Düşünýäňmi? Ýa-da diýeli aýal maşgala at dakýarlar, künti diýýärler, ýa-da erkege narkoman diýýärler, ýa çüremşik diýýärler. Şo zatlardan gürlemäne-de bir tüýsli neme-de gorkmaly adam pahyr. Çünki bumerang bu bu dünýe. Sen eden zadyň näme etseňem gaýtyp yzyňa gaýtyp gelýändir şol. Ýagşylyk etseňem şol umuman geler yzyna. Ýöne edeňde maňa yzyna gelsin diýip etme ýagşylygy. Etdänim ýadyňdan çykar. Çünki men wideo gördüm bir günlükde Cezene Burak bar. Türk nemesi fenomeni meşhur. Mydama şol haýyr sahawat edip ýör, görkezip telewideniýa zada. Elbetde oň edýäni gowy zat. Kömek edýär. Hawa, ýer titremede kömek etdi, destek berdi. Ýöne sonuçda näme boldy? Ejesi türmä basyldy şol ogluň. Ýani habarlarda çykdy. Bilemok, basyldymy, basylmadymy. Aldylar da ýygnadylar. Ejesi rak kesellerden pul alypdyrmy, näme, şolar ýaly derman satypmy, şolar ýaly. Wobşem, Sen näme ýagşylyk etseň görýäňmi? Şu ýekeje ýamanlygy ýapdy şoň hemme zadyny. Indi şoň ady näme bolýar? Öz ejesiniň ogurlan zadyny, günäsini ýuwjak bolýar şeýdip, haýyr-sahawat edip. Görkezip etmeli däl şoň üçin. Görkezip etmäň. Edeniňizde bir zat maksimalno gizläp ediň şony. Bilmesin nirden gelenini. Bir edilen adam, naprimer diýeli, X-e etdiň sen. O X şahsyýete etdiň kömek. Şol adam turanda ýa-da bir zat geň görsün beh bir gudratyň bardygyna ynansyn. Ýani sen gudrat diýip bilmesin. Şoňa bir özünde höwes döresin näme. Olam şolar ýaly zatlar etsin. Ýagşylyk etsin başgalaryna. Ýöne türkmende bu bar biriniň aýagyndan asylmak, öňki edilen ýalňyşlyklar öýke-kinesini içinde saklamak. Hemme zat geçip gidýär. Hudaýy Allany çagyrýaňyz diliňizde. Ýöne içiňizde wulkanlar ýanýar, ýagny zäher bar içiňizde. Awyňyz pürküp bileňizok, şony saklap bileňizok. Onda agzamaň şol Kurany Kerimini diliňize almaň, Hudaýyň adyny ulanmaň. Edip bilmeýän bolsaňyz, şo kitaplarda ýazylan geçirimli bol diýip aýdylyp geçilen. Ne bize şeýtdi, bize eýtdi diýip şony bolanak şol. Meň düşünjäm. Bilemok, может быть, siziňki başgaçadyr. Ýöne meň öz düşünjäm boýunça şony etmeli däl. Näme üçindir ine aktiwist sostawy diýeli, naprimer, Myrat Kurbanow diýeli, wideo çykarýar, ýagny adamlarda ynam döredýär, şatlyk diýjek bolýan, Farhadyň türkdedigini düşünýäňizmi? Görkezýär özüni. Şeýdip görkezýär. Ýagny ýalanam bolsa şol adamlara umyt berýär. Ýalan bolup geçsin, çyn bolsun. Ýöne umyt. Alýadany hem garşysyna şonuň götüni örjüläp başlaýarlar. Dahalat et, ony et, buny et diýip. Şu nämäňize gerek? Şoňa wagtyňyzy aýyranyňyzdan şoň götüni dörjemekden gidiň-de bir kitap okaň. Birazjyk bilim tarapdan ösüň. Ýagny ýazmany, pozmany öwreniň. Gramotny gürlemäni öwreniň. Ugruňyz näme bolsa şol ugurdan täzeden bilimiňizi, kitaplaryňyzy okaň. Oba nähili gürleşmeli, etiketiň, zadyň. Bu trenirowka diýilýän zat-da bu. Naprimer diýeli, sen biologiýadan okan bolsaň, 5 ýyl okap bolduň, sen mydama praktika edip durmaly şony. Kitaplaryňy açyp durmaly, konspektlerini, öz ýazan zatlaryňy. Sebäbi sen ýadyňdan çykaryp bilýäň şolary. Emma welin ýok. Alýadaýmy şoň götüni jörjüle. Onda ol aňyrky tarabam, naprimer, Myrat Kurbanowa Allamyrat Rahymow ýazýar. Wideo çykarýar. Ýagny razoblaçeniýe diýerler. Men şu an şu Myrat Kurbanowyň ýerinde bolan bolsam, Allamyrat Rahymowa şolar ýaly jogap bermezdim. Ýagny wideo çekip, şeýtanyň ýüzüni goýup, şo taýda sen özüň ýeňijiligiňi görkezerdiň. Ýöne olam psihologiýa tarapdan pesräk bolmaly-da. Meni şeýdene menem etjek diýip-le. Ondan o tarapdanam gelýär, Myrat Gurbanowyň efirine geldiler. Bir oglanjyk gelip, ne Allamyrat Rahymow goluboý diýýär. Da daže ýesi şolar ýalagam bolsa. Näme bagyşlarsyň seni sikýämi? Ýa seň kakaň sikýämi ol? Saňa bildirýän ýeri barmy şoň? Düşünýäňizmi diýjek bolýan zadymy? Gözüňizi näçe uly açsaňyzam gowy görüp bilmeýäňiz. Düşünýäňizmi? Periferiçeski görjek boluň, ýagny glazokdan bir deşikden seretmäň. Gapyny açyň, waratany açyň. Açyp bilmeýän bolsaň kryşa münüp seret, ýokardan seret, aşakdan seret. Şoň ýerine geçip görüp seret, pikirlenip gör. Lýuboý pikiriňizi, zadyňyzy aýdanyňyzda-da. Düýnem bir efir, DWT-niň efirine girdim. Şu taýda bir türkmen doganymyz, bilemok niräň oglandygyny, neme diýip dur, Türkmenistanyň bergisi ýok diýýär. Ýagny wneşni dolgy ýok diýýär. Nireden alýaň şu informasiýany sen? 2008-nji ýylda diýdi öýdýän, po-moýemu, ýa 2016 diýdim, bilemok. Toçny ýadyma düşenok datasy. Türkmenistan diýdi, hemme bergisini berdi diýdi, daşarky bergisini. O nähili berýär-ä bergisini? Seň gazyňy diňe neme alyp bilýär? Bližniý goňşulaň alýar, Eýran alýar senden gazy, hawa, Hytaý alýar senden gazy, Orsuň özünde gazy ýetik, dünýäde tagam birinji ýerde barýar ors zapas boýunça. Gazyňa mätäç däl. Nebitiňe, gazyňa hemmesine embargo dur. Ýewropa seň gazyň, nebitiň satylanak. Ofisialno ony bilýäs biz. Bilmeýän bolsaňyz biržadan tanşyňyz bar bolsa sorap göräýiň. Zadyň satylmasa gazyň mydama ýanyp durýandyr syn edýän bolsaňyz şo gazy ýakmasaň bolanak şon. Turbalardan ýanyp durýar şo gaz. Şo boşuna ýanyp gidýär şo gazyň. Hawa, elbetde bir ýylda, iki ýylda, on ýylda ýanyp gutarmaz, ýöne umuman ýanýar şol. Hawa, sen ony bir näme stoklamana şansyň ýok. Sen onçalap obýomyň ýok sen saklamana. Ine şo zatlar barada aýtjakdym. Ondan näme bardy? Düýn Myrat Bürgüdiň efirinde şol adam pikirimiz deň däl. Ýagny pikirimiz diýende men ýaşuly adamlary sylaýan mydama-da. Hawa, maksimalny şony kimem bolsa ýaşuly adam bolsa sylajak bolýan-da, sebäbi şoň ýaşyna gelende men nähili boljagym belli däl. Ýöne aýal maşgalalar meň üçin mydama öňde dur. Ýaşululardan hem öňde dur. Sebäbi olar biziň Nähili diýsem, garaý size edepli dilde aýdamda, öňem aýtdym öýdýän bir wideomda. Şular şu dünýä gelýär, şu ýagty jahana gelýärler. Ne seň çagaň dogurýar, ýagny erkek adamyň çagasyny dogrup berýär, durmuşa çykýar. Durmuşa çykýança öýüň içinde şo görgüliler. Öýüň işi şolarda. Durmuşa çykýar, çagasyny bir çaga dogurýar diýeli. O nesibesinde bar bolsa. Şu çaga kakasynyň familiýasyny dakýar. Ondan çaga ulalýar, pylanyň ogly diýip geçýär. Hawa, sögülende-de mydama şo ejesi sikilýär şoň, şol oglanyň. Naprimer, X bir şahsyýet diýeli. Şoň üçin. Men şol aýal maşgalalary düşünjek bolýan. Sebäbi olar görgüliler. Ölüp gidýär boldy, şony ýatlaýan diňe çagalar ýatlaýar. Boldy, başga hiç kim ýatlanak şony. Iki arka soňundanam boldy. Şoň adam ýitip gidýär kimdigi. Ejesi belli däl. Diňe kakasy. Kakasynyň ady geçýär. Ine pylanyň ogly, pylanyň agtygy diýip-le. Düşünýäňizmi? Şo tarapdan seredip görüň. Onnoňam aýal maşgala mydama biziň ejemiz, biziň jigilemiz, biziň biziň doganlarymyz. Şolara etmek günä meň pikirimçe. Men etmeýänem şony. Hawa. Başarsaňyzam sizem ediň. Ýetmäň. Başaraňakmy işe etmäni, ýagşylyk etmäni. Iň bolmanda şoň şahsyýetine ýetme. Sebäbi olar bir duýgusal-da. Şuňam erkek adam beýnisi bilen işleýär. Ýagny beýnisi diýende duýgusyny kesip aýyrýar-da, diňe şu hereketde fiziçeski aýal maşgala duýgusy bilen hereket edýär. Ýagny bizi gyzyklandyran ony başga zatlar diňe duýgusy. Bizi welin şol aýal maşgalalary aýyryp ine sen başyň açyk ýa ýubkaly ýa bilemok başga zatmy. O nähili bu nähili bakyş sen öz heleýiňe öz ejeňe öz bajyňa geýdir köýnegiňi zadyňy öz maşgalaňa seret. Her kimiň maşgalasyna at at dakjak bolup durma. Sen eýle sen beýle diýip. Sen özüňkini oňar. Galanlary özi oňarar. Türkmeniň abraýyny düşürjek bolup kemsitjek bolma. Ony çatlarda zatda ýazýarlar-da. Seň bajyňa biri ýazsa şeýdip ýa sögse. Ýalňyşmaýan adam ýok, her hili zat bolup biler. Durmuşa çykan aýal maşgala aýrylyşybam bilýär. Erkek ýoldaşy gnidaň biri bolsa aýrylyşybam bilýär. Indi näme biz şony öldürmelimi indi? Wapşe men düşünip bilemok şu türkmenlere. Jahyllyk, ýagny bilim däl-de, akyl ýok köpüsiniň. Akyl bolanda logika ýok-da, mantyk ýok. Bilimi bardyr, elbetde, bir ýerini gutarandyrlar, mugallymçylyk bolýar, odur bolýar, bu bolýar, ýöne logiçeskiý hiç zat düşünenoklar köpüsi, köpüsine men gürleýän. Ýagny on adam, şu öňümde on sany türkmen goýsa, şonuň dokuzy şo-da. Sekizi, dokuzy. Может, onam bolup biler. Hawa. Öňe çykyp biri gürläp başlaýar. Lýuboý temadan şoňa asylyşýaňyz. Wot. Gosti. Näme bar bärde? Ay başga näme diýjekdim aý men. Tak. Пометка типы контента. Mhm. Tak. W prinsipi şulardan ybarat diýseňem bolýar diýjeklerim. Geljek goýjak adamam ýok öýdýän men gysgaçyk aýdyp geçäýdim. Kelläme gelen zatlary. Adamlar giň boluň birazajyk. Düşünjek boluň. Hawa, hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Görjegiňiz gowluk bolsun. Içiňizdäki zäherleň barysy ýitirim bolsun. Ine şolar ýaly. Maksatjan. Gel. Men mara. Hoş geldiň. Hoş gördük. Salam aleyküm. Waleýkim Maksat sesiň pesräk. Salowmaleýkim. Barýam sesim? Maksat sesiň pes gelýär-de. Gaty pesmi? O, şu man normalny wrodzie. Bolýar, gowmy agam, oňatmy ýagdaýlaň? Hawa, şükür Maksatjan, ýagşy, gowumy özüň, gowumy tapma? Oňat. Hudaýa şükür eý boljak. Ýaňy menem barlap gördüm-laý. Bol, ýaýyn açyp bar diýip, bol. Indi nemesinem üýtgedipdirler eken, neýse o boş ber. Soň gürrüň berer. Gowumy özüň agam? Nastrýa ýok bir hili. Hawa, hawa, ýagşy Maksatjan. 1000 adam bolupdyr-ow, ýene tüweleme täzeden. Hawa. Ýapýarlar-a bolmasa dogry. Şoň meň bilenem uruşýan bar-ow. Men kim aý bolmasa. Men bilenem neme edýän bar-da. Bolmasa men kim? Ýo, beý Dogry diýme. dälmi? Ýo, edil o kadar ýagny. Iş ediler ýaly. Salowmaleýkim, hoş geldiň Alço. Ne, Doktor Alço Alço, sen Alçoň kanalyny ýapypdyrlar ara, gördüňmi? Oň bilýäň görevini bilýäň dämi täze? Hawa wideosyny gördüm. Şoňam kanaly näçe podpisçigi bardy? 10 müňmi, 15 Gat. müňmi podpisçigi bardy. Şoňkynam ýapypdyrlar ara. Hawa şuňky dagy känmi däl o. Muňky baýa bardy bilýäňmi? Neme 10 müň bilem 10 bardy hawa. Baýa 10 bardy. barmy? Parasy prosmotry 100 müň, 200 müň, 300 müň prosmotr alýardy. Ýapýarlar. Ne men ýaňy wideonyň başynda aýtdym ertir paýlaşaryn men muny YouTube'da görersiňiz. Şu adamlaryň göripçilikleri barada aýtjak boldum. Şu kanallary ýapýarlar. Report goýýarlar. Şony nädip edýärler aýam? Näme edýärler? Menem kän düşünem. Kän wapşe düşünemek maksat nädip edýänlerini. Ýöne ne seň kanalyň ýapyldy, ne Aliçoňky ýapyldy, Dursoltanyňky ýapyldy öýdýän po-moýemu ýa. Adyny üýtgetdimi? Näme edýär? Näme gerek şuny şeýdip? Eý görüpçilik men baram şu kimden görýän diýsene. Nemeden? Ee, näme etdim aý men? Bagyşlarsyňyz. Şu öz özümiz bara birek biregimiz etýäsmi kak diýen menä. Öz içimizdäki bara. O nemede Sapargeldi oýnaşdan bolan diýip ýazylan kanal bara. Şol ana Badrowyň kanaly. Onam nädip bilýän diýsene. Nomer kaýt edilen-ä bilýäňmi? Kişileriňizden diýip çykdy. Onam men Badrowyň özüne-de aýtdym, ol boýnuna alanok. Ýöne şol Badrowyň öz kanaly. Bolýa jeton zat gelse neme edäýeris. Beräýeris şu jeton zat biri berse. Şoň ýaly. Salam aleyküm, hoş geldiň. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Ýagşymysyz akahan? Tüzükmisiz? Ýagşy sen näli? Gowy sen näli? Barmy? Türkmenistan. Ha evet Türkmenistan sen. Fargana. Tamam. İyisin değil mi? Özüňiz ýagşymy? Ýagşy ýagşy şükürler olsun. Aliço sen gitde bu boş wagtyň eliň boş bolsa bar işiňe ede kömek ede arkadagyňa. Özbekçege düşünäsizmi? E, çok iyi anlamıyorum da Türkçe biliyor musun? Özbekçe gapira olasizmi? Ya %100 anlamıyorum da ama anlıyorum. Buyur dinliyorum sizi. Hmm. Gaplaringizga tushunmadim akaxon. Neyse tamam. Görüşürüz. Teşekkürler. Ýygnaýan özi diýýär. Ýygna ýygna soň ep-eslije ýygna da gelip alyp gider onsoň. Birileri. Seni. Näme pullaryňy alyp giderler. Şeýdip bara dogry ýola giriň ow arkadaňyza pul ýygnap ugradyň ol bara. Owarram o çagalaň pulunam alýar zat etýär ol ýetmän biler. Häzir ol pulsuz kösenenden sizde näme-de bolsa Ýewropa baý ýurtlarda-da pul ýygnaň. Eliňizden gelenini ediň, dilegçilik ediň. Näme etýän bolsaňyz ediň, gaýrat edip. Arkadagyň akylly şäherine pul ýygnap ugradyň. Haýyş edýäs hemmäňizden watandaşlar. Şolar ýaman kösenýä, öýsüz-öwzarsyz. Pul gerek. Adamkärçilik edip kömek ediň birek-birege, el tutuşyp kömek edeliň. Birek-biregi gollalyň. Olam bir maşgalasy bilen, hojalygy bilen bir ýaşasyn. Arkaýyn gül ýaly durmuş ýaşasyn. Diňe biz ýaşap görmeli däl. Biz ýaşamasagam bolýar. Näme etmeli bolsa edeliň-de opşam bir Arkadagymyza, Serdarymyza, Arkadagly Serdarymyza. Hemmäňe degişli, gaýrat ediň. Üçden birini berjek. Ýok, onyň bolanok agam-ow. Sen bar-a, onda hiç zadam almaga hakyň ýok. Hiç zadam almaly däl, sen diňe şol akylly şäheri guratmaly. Akylly şäher gurmaly. Arkadagyň öýi ýok, öwzary ýok. Hojalyk bolup başarda galda. Aý Şatlyk Şyhyýewa bar-a hiç kim hiç zat bermeýär, elini serip dursa-da köçede bar-a oň rožasyny göreňde bir eje adam sypaty ýog-a onda. Ol adam däl-ä ol. Ýüzüne seredeňde ejeň mähir-muhabbet ýog-a oň ýüzünde. Bir nan-nyşan ýok adamçylykdan ýüzüne ejeň haram ýüzüne bar-a içiniň nemesi ýüzüne çykan-da şoň. Ýüzünde şoň üns berip görüň mähir ýokdur. Adam adam diýilýän zatda bar-a. Bir adamkärçilik bar adamda, wyždanly adamlarda ýüzünde bolýar, bir mähir bolýar. Bir mylaýymlyk bolýar-da, şatlykda ýokdur ejeň, ýüzi nejisdir şoň. Gorkunç bir sypaty bardyr şoň. Üns berip gör, ana şu şatlyk otur diýip dilegçi etseň-de, hiç kim pul bermeýär ondan, çagalar gorkup aglar o ony görse bara. Şoň üçin ony goýuň, ol uborka etsin, ol uborkasyny edibersin, şo taýyn töweregini arassalap bara, it guş zat gelip gonmasyn. Esasy zat şol, gowja serediň. Öwezgeldi aga-da hä geler-le. Sen aýdýan maksat sen daş çyksa Ha boldy boldy. Boldy boldy başlatdy. Boldy. Pakryşkadan tapylan. Hawa, neme-dä ho? Nirde nemeden belli däl-le. Men kakamyň üstüne atjak bolýasam bolýan ara. Olam mende diýe, ondan biri meňki diýe, şeý diýe, onsoň belli däl diýä-de, opşy ejesem bilenok öýdýän, kimdigini kakasynyň. Şoň üçin mähir bolmaz ol adamda, ondan dilegçem bolmaz, ýene-de, ýene-de alço özüň gaýrat et, menem çykjak nesip bolsa. Türkiýede özüňem bolup gidensiň bilýäň-ä. Türkiýede gören ýeriňde eliň serip dilençilik etmek bolanok. Suw satmagam bolanok, mendil satmagam bolanok, çaý satmagam bolanok. Bolmasa men ýolda durup suw satsamam bolýar. Men Arkadagly şäherimize, Arkadagyň akylly şäherine pul ugratmaly diýip aýtsam-da bilýäňmi? Trafikde zatda durup suwa yssa howada ylgap baryp boş wagtlam etsemem bolýar. Oýun Türkiýede şo zat bolanok. Näme üçin bärde Her kimiň öz ýeri bar. Ýaňky mafiýa ýalak bularam. Ýaňky çingeneler bar öz belli-belli saýyllarda, zatlarda öz territoriýalary bar, baryp oturybermeli zat ýok. Şoň üçin bir zat ederin-aý, menem kömek ederin. Iýjegimi keserin, iýjegimden keserin. Arkadagy, Arkadagly Serdarymyzy neme ederis, jaýly ederis, şäherli ederis, öýi öwzaly bolar, nesip bolsa. Eý bolýa. Häli şoň ýaly bir bara Allamyrat Rahymyň kanalyndan bir bölejik alyp goýdum-da. Welin Türkmenistanyň içindäkileň watandaşlarymyzyň biri ýazýa. Aý diýä, öň diýä, orslara diýä neme edip tabyn bolup börüpdiris diýä. Näme etselerem özümiziňki-dä diýä, owarram diýä näme edeli diýip. Menem näme diýip ýazdym diý. Şu wagt saňa diýer ýalak söz bilemok diýdim soň. Söz öwreneýin saňa diýer ýaly diýdim. Şonda ýazaýaryn jogabyny diýip goýdum dary. Interest kellesi bilen işleýän adamlar bar o. Interest düşünjede haýsy kelle bilen pikirlenýär. Beýnisini ýeňsesine dakdylarmy bular näme edip ýörsüň. Aýdylyp dur türkmençe türkmen dilinde ene diliňde aýdylýar. Nämeleň bolýany welin, Aý, owarram diý. Özüňki-dä näme-de bolsa ors däl ýene däl diý. Ýa-da biri ýazýar, näme amerikanlar, iňlisler alsa gowumy, orslar alan bolsa näme bolupdyr? Ýa-da dämi, şolara tabyn bolanyň ýa ýa diýä näme etse-de özümiziňki diýýär-dä. Üstümizdäki ursa sögse-de diýýär, ýene öz-özümiz diýýär. Başga amerikan, iňlis gelip diýýär, depämizde duranok diýýär-de. Näme-de bolsa görünýän ýüzi türkmen diýýär-de. Bahana tapylýar, okşam karroçi. Şon ýalak oglanlar, gyzlar, doganlar, jigler. Bolýalaý. Opşy gowy dämi siz? Iş, güýç, jan saglyk. Mal gara. Hey, şu Arkadagyň şäherini ýaman alada etýän ýatybam bilemok indi menä. Ynjalamok. Sapsyn bir näme edip kömek etsemkam diýip bara. Gidip suw daşaşaýsammykam? Näme ederkam? Türkiýede dilegçilik eder ýaly ýerem ýok. Ýaňky bu taýda kän dilegçiligiň gadyram ýok. Bir Ýewropada zatda dilegçilik edäýin diýsem, o taýda-da gidip bolanok. Giden pul gerek-dä oňa-da, bilýäňmi? Ýene iş alço saňa düşýär. Şo taýdakylar, Ýewropadakylar Olar musulmanam däl ýöne. Olaň puly bize aslynda geregem däl bol owarram bähbit bolsun bu gezek geçik owarram musulman dälem bolsa alyberermiň owarram Alla günäsini geçer olaňam seňem günäňi geçer olaňkyny geçmesin-de seňkini geçer olar as musulman däl-de olaň puluny alnanok dilegçilik edip soň Arkadagyň ara akylly şäherine pul ugratjak bolýaňyz welin meň Bir tarapdan göwnüme-de jaý däl. Oglanlar, gyzlar. Şolar ýaly men-ä diýjegimi diýdim-aý içime. Başga näme diýjekdim? Indi şu aktiwistleriň içinde bar, aktiwist tumaklar bar bir giden. Ýene jynym şulara düşüberýär-dä men. Sebäbi bar-a, şu kanallaryň ýapylmasy men bar-a başga kişiden göremok. Şolar edýär, sebäbi ýaňam aýdyp geçdim. Birini tutdum, özem aktiwist bolan bolup bar-ow. ADH-damy nämemi, haýsynyň toparynda bilemok. Sögünýänler şolar sögesim gelýärdi içim. Gaharym gelýärdi. Badrowa Merdan. Meň wideolammy ýaňky nemedip goýýan alço seň bar. Ýa wideolamyzy montaž edip üýtgedip goýýan bar. Aktiwistler dä şolar. Aktiwist däl-le aslynda ol aktiwist sumaklar. Siz edýäňiz şony. Häzir bar-a, geler-de biri çykan bolup ertirem men edemok diýen bor. Dokazat et diýen bor. Ohow biriň etýän bolsaň baryňa degişli-ow şol-ow. Biriň haramzada bolsaň baryň şo bolýaň-ow. Biriň tutuldyň-da, şikaýat edýänem, aýakdan aslyşýanam siz näme derdiňiz bar dogan biz bilen, meň bilen, men kim? Ohow, şoňa göripçilik edýäňiz bäräý. Internet, o TikTok how-low. Meňki däl-ä bul-ow. Bu TikTok platformasy meňki däl. Gabanmaň-ow, gysganmaň. Internet meňkiden gidýär. Zarýad meňki, tok meňki. Nämäni gabanýaňyz? Näme derdiň bar? Bereniňi iýmedimmi? Onsoňam siziň wideolaryňyzy biri etýärem bolyn bara. Walalaýlap şermendeligiňizi edýäňiz. Siziň özüňiz edýäňiz arow. Men haçan biriň wideoňy şeýtdim? Haçan biriň wideoňy etsemem bara ynha men edýän diýip ederin etjek zadymy. Men Maksat Baýmyradow inede şeýdýän diýip ederin etjek zadymy. Men bigaýratlyk etmeýän. Erkek bolup etjek zadymy ederin. Ýü ynha diýen birinji saňa ugradaryn eden zadymy. Ýöne on ýaly bigaýratlyk etmäň-ow. Men bilýän siz edýäňiz ony. Hemmesi däl ýöne içiňizde bara. 60 prosendiňiz haramzada oglanlar. Hop şu 60 prosent diýmegi 10 sany bolsaňyz 6 sanyňyz. Şonuň üçin hemmäňize degişli şu diýýän zatdan belki eşdersiňiz, eşdersiňiz böyle nesip bolsa goýarys bunu YouTube'a öz alyp goýar. Menem goýaryn. Onun ýaly haramzada bolmaň ow. Näme derdiňiz bar bolsa geliň. Näme problemaňyz bar? Näme düşünişip bilmeýän zadyň bar? Näme alyp bermediň bar? Gel düşünişeli, normaldan jaň et. Görüşeli ýüzbe-ýüz. Gürleşip bolýar hemmämiz adam how. Näme üçin beýdip ýörsüň? Men bara o meň wideom montaž edeniň bilen ýene edeniň bilen men hiç zat kiçelemmogam, ulalanmogam. Men şo durşuma durýan. Gynanammogam, begenemmogam, ýöne diýjek bolýan zadym ol seň üçin aýdýan men, seň adamkärçiligiňi, bolşuňy aýdýan, namartlygyňy. Badyrow, Merdan hakykadyňam sen. Bigaýrat. Sen aktiwist tumak dämi? Hä? Sen şu aktiwist tumaklaryň biri dämi? Aý gardaş hemme zat bilmezlikden gelýär. Düşünmedim. Hawa ene-ataň terbiýesinem görmedik. Aýagam ene-ataňam bar-a. Häzir ýaşyň gelip kyrka, 35, 40 ýaş, 30 ýaş iň pesi. Indi ene-ataňy günäkärlesek bolmaýar aýagam. Biz çaga däl-ä hop. 5-6 ýaş çaga bolsa bolýar, 15 ýaşly bolsak, ene-ata terbiýe berenok, bermändir diýip bolar. Bilmezlikden diýmek, bilmän etýändir diýjek bolýaň. Ýok, bilip edýär. Meň pikirimçe akyl huşy ýerinde agam o. Bilmän edip ýüzüni açyba ynha meň kanalym şu hakyky öz kanalynda goýanokda fake başga at bilen kanal açyp başga biriniň ady bilen açyp başga biriniň suratyny goýup şeýdip kanal açýarlar. Onam bilip edýärler. Bilmezlikden bilmezlikden. Men-ä bilmezlikden diýip pikir edemok. Bilmezlik bolanda bilmezlik. Bilmän etdi diýjek bolýaňmy? Men-ä ony ýaly düşünemok. Eý, bilýär-ä hemme zadam. Işine gelse hemme zady bilýärler-le. Näme boldy, näme mesele bar maksat? Ýok, şu neme bar, aktiwist sumaklar bar-a. Ýaňy eşitmediň öýtýän. Meň surat nemele wideolarym zatda montaž edişdirip goýýan bar-a. Birini tutdum-a. Öňem bilýän men ony, şu aktiwistiň işdigini, Badrow çykdy. Badrowyň mende nomeri bar-a. Ol şeýdip kanal açyp otyrdym-da, täze açanda podpisasiýa edeňde gelýär-ä, ine şul kişileriňizden Badyrow atly kişi diýip, Sapargeldi Babaýew oýnaşdan bolan diýip ýazylan kanaly bar-a. Şol Badyrow şol. Menem diýdim, ol boýunda almady sikdir diýip, goý, neme etmedi-de, jogap bermedi, ol diýjek bolýanym bar-a. Köp nemeleri şolar edýär. Ile diýen bolýarlar-a, biziň suratlarymyzy eýtdi, beýtdi diýip, özleri edýär birinji bilen, özleri kaşynýar. Men haçan Öwezgeldi meni görüp ýörsüň-ä. Men haý kimiň wideosyny bir nemäň arkasynda gizlenip neme rolik ýasadym. Etjek bolsam öz kanalymda goýýan, ynha men edýän diýibem birinji bilen edýän adam özüni ugratýan. Ýüzüni açyp özüni tanadyp etse erkek bolup birinji bilen. Ikinjiden hem näme sebäpden edýän. Şony diýjek bolýan ýa. Şony aýdýan ýa-ki näme derdiň bar diýýän-dä meň bilen. Men kim? Ýa bir problemaň ýa düşünişmezligiň bar bolsa jaň edibem bilýäň. Lýuboý wagt gürleşip bolýar-a. Erkek adam ullakan oglan hemmämiz düşünişibem bolýar, gepleşibem bolýar. Her hili ýagdaýda. Meň wideomy alyp montaž edende gaharym gelenok. Ýöne opşoň öz adamkärçiligi şony aýtjak bolýan da. Bolmasa meň üçin pohuý näme etse şony etsin. Şony aýtjak bolýan men. Aýdyber agam. Men häli wideoň başynda aýtdym şu göripçilik barada diýipler. YouTube goýamda görersiň. Ýani aýagyndan asylyşmak şu çykyp barýar, gidip barýar zat diýipler. Buňa orsça diýeňde krabowe widro bolýar, ili widro s krabami bolýar. Krab näme bolýar? Leňňeç bolýar öýdýän po-moýmu. Wobşem bir bedräň içine on sanak leňňeç zyňsaň, şu bedräň içine biri çykjak bolup ýokarsyna çenli çyksa diýýärler, şu ikinjisi aýagyndan asylyşýar diýýär, şo çykarmajak boluplar. Ýogsam destek berseler, şo bir-birine kömek etseler, şoňa akly ýetse, şol şol özünem halas edýär we başgalaram halas bolýar. Şu gynansak-da, şu türkmene mahsus, diňe türkmen däl, ýöne biz türkmenden köpräk gatnaşansoň türkmende ýalak bolup görünýär. Bu. Düşünjäň pesliginden bolýar bu zat gynansak-da. Glazokdan seretmek bolýar. Ýagny goldaw beräý sen. Ýetişip barýar şol. Şoň kölegesi, şo ýetişensoň, şo bag ullakan bolansoň, şoň kölegesi saňa-da peýda berer. Düşünýäňmi? Men şony aýtjak bolýan. Ýöne türkmenler osnownoý şul aýakdan asylmakda ýa-da diýeli goňşyň toý etdi, pylan bagşy geldi diýýärler. Iň bolmanda şondan kem galmajak bolup ýa-da myhman sanyny köpeltjek bolup ýa toý saçagyny, stollaryny has baýrak görkezjek bolup kredit alyp, pul alyp nämä gerek şu zat? Şoňa düşünemok. Ýagny jahyllygyň bir görnüşi-dä. Hawa, biziň ýaňky pes düşünjelilik, aňyň pesligi, düşünjäň ýetmezçilik edýänliginiň sebäbi-de olam bäsdeşlik bar. Ýaňky obada zatda jaý salýarsa esasanam Aşgabat Ahallaňa häsiýet däl ol. We Marylylaň bar-a häsiýeti şol ganyna geçipdir. Ölinçä bar-a ölinçä kerpije pul berýärler. Jaý, wremýanka, nawes, zabor hemme zat etjek bolup bar-a kaka görgüli ýetişenok ölinçä dynanok. Onsoň ol ogly başlaýar. Ol ogly başlaýança eýleki ýerler ýykylyp könelip urýar welin bar-a Onsoň oň oglam şo ömri geçip gitýär-ow şo jaýa gidip, jaý jaý saljak bolup. Waý, wremýanka, aleýkim salam, hoş geldiň. Sen aýal dogan, Gülşat aýal dogan. Şeý diýip ömrüni geçirýär-ow biziň milletimiz daýyna. Türkmen marylylar esasanam şon ýalak. Biriniň jaýy beýik bolsa, goňşusy şo jaýyny sökübilýär-de. Goňşusy jaýyny söküp, şoňkudan beýik etjek bolup bar-a. Maşynyny satyp, bergä girip, türke gaýtýanam bar. Salowmaleýkim Serdar aga. Edil bar-a Aşgabat bar-a jaýa kän üns berenok-da. Ol marylylar esasan bar-a men üns berýän-de. Balkanam agam jaýa kesege kän pul berenok. Gaty baýlar beräýmese bizde bar-a puly baram etýä ýogam etýä. Bergä girip prosent hemme zadyny satyp Hemme zadyny satyp, ýene edip, jaý saljak bolup, waý, nämä gerek, bir ogluň bar, özem-ä, ýekeje ogluň bar. Biram özüň bile gelniň bar bolsa, biram gyzyň bar. Şoň indi üç komnatly jaý bolýar-a how. Ýa-da bäş komnatly jaý salyp, oňa soň ýene wremýanka saljak bolup, bar-a, prosent bergiler depesinden aşyp gitýär. Habaryndan ýok, özi bermeli şony. Ýene özüne galýar, bilenok-da şony. Başga biri berip berýän ýaly kak budda. Hudaý berer diýibem bar günänem oň Hudaýyň üstüne atýar, bar öwrenişipdirler. Sorag berýäň-de, nädip etjek indi muny, nädip berjek? Yzynda-da maňa durmalymyň? Poly bar, potology bar diýýäň, ol Hudaý berer diýýär. Jaý saljaga bile gelin aljaga Hudaý berýär diý. Şeý diýýärler. Bol. Aleyküm salam salam. Şu jaýlary zatlary kime görkezjek bolýar diýýäň? Kim üçin edýär? Ýene goňşusy üçin-dä. Şu il gün üçin edýär. Şo da, şo da. Il gün üçin eşik geýer biziň milletimiz. Eşik geýýär-ä. Eýdika. Il näme aldyka diýip bar-a. Waý modamyka diýip. Moda. Şolam bir pes düşünjäň nemesi, ýaňky özüňi oýnatmak bolýa. Agzybir etmekde düşünjäň, ideýaň barmy? Nädip edip bolar? Öwezella menem aslynda Seň eliňe berdiler şumat. Wlast berdiler. Gynansak, gynanmasak, ýöne kim şumat gelse hökümediň başyna kim bolaýsyn? Kim bolaýsyn? Ýanyndakylary öwrenşen uje şo gulçulygy, gul hyzmat etmäni, şu öňki zatda egilik gezmäni. Gelen Ýolbaşçym ýene şo zat sen sen diýseler adam pahyr şo özüne senmikam şomykamdyr öýdýär bilýäň. Onnoň ne sen diýeli geçdiň şu zat. Sen nädip agzybir ederdiň halky? Prezident bolup diýýäňmi ýa şu wagt diýýäňmi? Prezident bolup oba. Şeýdeli agam nämede düşündireýin diýsene ony bara prezident bolup diýmäýin. Men olar ýalak bara nemem ýok ýaňky. Ýok mysal maksat. Bilim ýok şony men mysalam getirmek islämok prezident bolmagy. Sebäbi men özümi prezident bolmaga laýygam göremok, bolasymam gelenok. Ýöne men nähili düşündireýin abi? Şu ýerde Ýok, seret şu taýda diýeli, meň elimde mümkinçilik bolsa, şu türkmenleri nädip agzybir etjek? Seň meň diýenimi etseler bara, näme ederin? Şony aýdyp bersem bolarmy? Ýok, maksat. Seret, sen uje şol seň diýeniňi etseler diýäňde, seň diýeniňi nädip etdirmeli? Ine, göz öňüne getir, sen uje diýeniňi edýärler diýip düşün. Ýagny bir häkim sen. Seň diýeniňi edýärler. Şo taýdan, şo tarapdan näme ederdiň? Eý. Bilemok Dawudella oňa men bir zat diýmäýinmi? Bagyşlarsyňyz o soragyňyza men jogap berip bilemok. Ýagny nädip agzybir etjeklerini bileňakmy? Ne sen diňleýän adam bar diýip. Prezident bolmak aýratyn. Ýagny 100 Häzir bar-a. Biziň Maryň içinde häkim bolmak diýmek ol diňe marylylar bolýar. Häzir tutuş 5 welaýatyň içinde, ýagny Türkmenistanyň hemmesine sözüm geçip duran bolsa, sözüm geçýär diýeli. Şol ýaly aýtsam bolýar. Meň diýenimi edýärler. Ýöne agzybir etmek netim bar. Agzybir etjek bolýan. Şeý diýip düşündiräýmesem indi men. Ýa nädip düşündirjek? Düşündir-de. Men özümçe düşündiräýin onda men öz bilşimden. Ine mysal üçin men daşary ýurtda. Tutuş Türkmenistan seni diňleýär. Sen bir adam, şahsyýet. Wezipe-de bermeli saňa. Bu ýer seni diňleýär. Sen nädip ederdiň şony? Nädip agzybir ederdiň? Ana gowy pikir. Ona jogap bereýin. Ine men daşary ýurtda şu wagt. Meni diňleýär diýeli. Meni diňleýärler, ýöne agzybir däl. Birek-birek bilen agzybir däl. Ýaňky sen Mary, sen Lebap, Ahal, Daşoguz, Balkan. Şol ýalak birek-biregiň arasynda duşmançylyk bar, ýa o meň ejeme sögdi, bu meň kakama sögdi diýip, kişisel, şahsy problemalary bar, ýeneleri bar, gaty görüşýärler birek-biregine duşmançylyk bar, ýene bar. Onsoň meň elime, indi meň elimde şeýle bir wlast bar, ýetenek bar ýagny edeýin diýen zadym edip bilýän. Birinji bilen düşündirip aýdyp görer. Iň akyllysyny aýdar. Akylly haýsyny akylly görýän bolsam, şoňa aýdaryn, eý, şuň bile deň bolma, birazjyk şuň akyly pes, eýtmäň, beýtmäň diýip düşündirerin. Eýleki akyly pesräge-de düşündirer. Düşünmese, meň pikirimçe, ol bar-a, ýaňky psihiatra däl bolnisa ýa-da nämä ony dykmaly, opşy jezasyny çekmeli, meň pikirimçe şol bar-a, gamçyjygyny iýmeli, ýaňky jezasyny çekmeli-dä, gübä baýa bir zat 15 sutka bomy, 20 sutka bomy, şon ýaly oturtmaly ony, ýarym aç, ýarym dok, meň pikirimçe, şeýdip adam etmeli. Ýaňky birek-biregi sylamany, hormat goýmany öwretmeli, ýa biriniň yzyndan işläp, bara göripçilik edip, arkasyna atyşyp, gybat etseň, töhmet atsaň, oňam hökman çäresi görülmeli. Şeýdip, adamlary meň pikirimçe düzeltmelimika diýýän, terbiýe bermeli. Öz-özümize, birek-biregimize. Şeýderin, soňundanam men-ä agzybir ederin diýip pikir edýän şeýtseň. Ýöne edil bu ýagdaýynda-da etmäň bir görnüşi bar. Mysal üçin edil şu ýagdaýda meň öz pikirim bar-da kellämde, şu wagt biziň bolup ýörşümiz indi herimiz bir topar-da, how herimiz bir azajyk-azajyk toparlar, on sany topar, on barmak ýaly topar-da Aýlanyp ýörse herimiz bir ýerde hemmämizem özümizden dowolny, hemmämizem akylly, hemmämizem bilimli. Ýöne hiç zady oňaramzok. Ne birek-birek bilen düşünişip bilýäs, ne birek-biregiň diline düşünýäs. Ne o ony bagyşlaýar, ne biri oňa geçirimlik etýär. Uly ululygyny bilenok, kiçi kiçiligini bilenok. Aýal aýallygyny, erkek erkekligini bilenok. Şoň üçin bulary näme edip bolar? Iň bolmanda şu hak, hukuk, adalat zatlara, kanuna zada azajyk akly ýetýän adamlar agzybir bolup. Birleşmelimikä diýip pikir edýän. Birleşen soňlar onsoň başga ýollar bar. Ýöne bilemok birleşesleri gelenok. Her kimiň öz bähbidine ýaňky hä mysal üçin aýdaly Mebete diýeli. Ana o topar aýdýar başda özi bolasy gelýär hemmäň maňa diýýär çokunyň diýýär-dä men näme diýsem şony et diýýär ýalňyş we ýa dogry tapawudy ýok diýýär güýä gaçmalam bolsa gaç diýýär men diýýän bolsam diýýär. Indi şeýdip Barik Şyhmyratowyň bolşy ýalak boljak bolýalarda bu geçmişden bara men janykýanym näme geçmişden sapak almaly taryhdan ders almaly oň bilen öwünmeli däl diýýänimiň sebäbi şol Barik Şyhmyratowam şeýdip türkmenler opozisiýa birigip bilmän öz aralarynda oňuşman birek biregi men hökümediň başyna geçjek waý men hökümedi prezident boljak diýişip iň soňunda-da gapana düşdüler. Şeýdip ölen öldi olar üçin günäsiz adamlar gitdi bigünä nähak adamlar gyz gelinler urlup işgenje ýene edip bara gaty erbet heläk edildiler. Ana şolar ýalak zatlardanam görelde alyp terbiýe almadylar. Ter dersini sapagyny alyp bilmediler. Aslynda durmuş diýilýän zat iň uly okuwdyr diýýär-de, iň uly öwretmendir diýýär. Haýat dersini berýär, ýöne alyp bilmeseňem depejiňe urýar, depäňe urup ýatyrýar bir ýerde. Hökman ýöne şo dersini saňa bar-a. Ynha şeýtseň şeýle bolýar diýip aýdyp saňa görkezýär-de netijäni. Öwezgeldi aga aýdyp boldum menem. Şolar ýalak bar düşündirip bilşim. Gaty pes gelýär-de ony mara men telefony gaty ýakyndan tutup diňleýän men. Neýse men Bagyşlarsyň. öz düşünjämi aýdaýyn, seret, düşünjäm näl 100% işleýär bu zat, 100%. Ýagny men şu wagt prezident bolsam, ýagny mysal getirdim nälet sen göni şo ýerligi öz klişäni öz boýnuňa almajak bolup dursuň, ýöne mysal bolanda özüň fantazirde etmeliler. Ýagny biz bärde men saňa, men göni saňa rol ber, zat beremak, wezipe beremak men. Men ýöne mysal getirýän, fantazirde et diýdim muny. Uzaltdyň birazajyk. Neýse. Men prezident bolsam, elbetde agzybirligi sen bir günde, iki günde, üç günde, bäş günde, bäş ýylda etmeýäň, edip bilmeýäň. Agzybir haçan edip bolýar adamy? Haçanda bilimi, ýagny akyly ýokary derejede bolanda. Dünýä standardy, naprimer diýeli, IQ, ýagny IQ bolanda hünäriň däl, IQ bolanda imенно akylyň bolýar, logikaň bolýar. Şony ösdüreňde şol ösen adamlaň IQ-sy ösen adamlar başgasyna göripçilik etmeýär. Çünki düşünýär o zatlara, hemme zada düşünýär. Biziň osnownoý biziň ýurdumyz wapşe şol bilime ýatan adamlar, ýagny okamakçy höwesleri bar, ullakan pulam bermeli bolsa okajak, maksat okamak. Düşünýäňmi? Ýöne akyllary ýok. Şol diýmek näme bärde amala aşýar bu sözler bilen? Hä, diýmek bilimli adamlar bilimli adamlar şonda-da görip bolýan eken. Diýmek adamyň IQ-syny ösdürmeli. IQ-syny ösdürmek üçin ýagny kiçilikden başlamaly şu zady. Mugt, ýagny mugt birinjilik bilen mugallymlar dogtorlar aýlyklary wapşe prezidentlikden pes bolmaly däldi aýlygyny. Prezident näçe alýan bolsa şoň ýarsyna hiç bolmanda almaly. Prezidentiň aýlygy diýelim ýyllyk 100 müň dollarmy şu mugallym ýyllyk 50 müň dollar alsyn şu mugallym. Mugallymy konkretno okadýan ýerinde ullakan iň uly dolžnost mugallym bolmalylar. Sebäbi nesliň gelejegiň Sen diňe mugallymlaryň elinde, şu ikinji ejeň kakaň ýöne diýere diýenaklar. Men nemelerde görýän-de, mugallymlar bilen sögüşýärler, neme diýýär, mugallymlara otwet berýärler bilýäň. Как будто özüni akylly. Sebäbi nadýeýtsa ejesine kakasyna ynanýar şol. Onda ejesi kakasy mekdebe barýar da, näme o meň çagama sögdüň, gygyrdyň, eýtdiň, beýtdiň. Ýa polisiýa şikaýat etseler, polisiýa gelip şo mugallymy basgyň edýär. Mugallym näme diýýär onda öz içinden? Olam bir janly adam-da. Aý, men çagaňy zastawiýt etjek bolup okatjak bolýan diýýär. Ýagny gulluk eden araňyzda gulluk eden bar bolsa bilýän, zastawiýt etseler sen altyda-da turýaň, kak ştyk ýöreýänsiňem kak položno. Adamam şeýdip zastaw etmeli. Öýüňde ejeň kakaň zastaw edip bilmeýär. Sonuçta seň çagaň. Ýagny söýgiňi görkezýäň. Käýeseňem, sögseňem ýene äý bor, gel oglum, gel gyzym diýýäň-de geçýäň. Ýöne molyma wolýany bermeli. Molym seň maksadyň şu çagalar okasyn, konkretno güýçli bolsun bilimleri. Mekdeplerde hemme iýjegi, içjegi şu çaga höwes edip gitsin mekdebe. Ýagny içinde diýjek bolýan zadym informatikamy, çaganyň psihologiýasyny okamaly, öwrenmeli. Nämä höwesi bar şu çaga? Haýsy ugurdan? Medisinamy? Mysal üçin, meň öýdäki e, neme? E, nähili diýsem, gan görse ýa-da bir bir zat etmeli, şoňa höwes edýär, şoňa balet edýär, şony näme men okamadym diýýär, ýaş wagtym diýýär. Şu wagt täzeden okaýsadym diýýär, Allajan diýýär, şol hristian da ol Allajan diýen aktaryp şony okamalydym diýýär, düşünýäňmi? Höwesim kiçikämem bardy diýýär. Meň özümde höwesim bir zada bardy. Naprimer, şol şol ugurdan okamadym men, höwes etmedim. Astronomiýany höwes edýärdim, gowy görýärdim şo zady, ýöne etmedim. Elbet her çagaň bir höwes edýän zady bar. Birinji oçurip çaga öz ejesinden, kakasyndan görýär. Hawa. Kakam, naprimer, ussa bolsa kakasy, menem ussa boljak diýýär kakam ýaly. Ýa çopan bolsa, menem kakam ýaly çopan boljak diýýär. Sebäbi çagaň gahrymany, ilkinji gahrymany oň ejesi bilen kakasy bolýar. Esasanam erkek adamyň kakasy bolýar, aýal maşgalanyňky ejesi bolýar. Höwes edýän, buýsanýan. Şonuň üçin ýagny ejä ýetme, kaka ýetme, maşgala ýetme şol uly namys. Ikinjidenem medisina. Ýagny wraçlar hökmany surat, hökmany suratda Türkmenistanda okatjak bolsaň, sen daşary ýurtdan getirmeli. Spesialist getirmeli. Daşary ýurtda şol spesialist 50 müň dollar aýlyk alýan bolsa, naprimer, Türkmenistanda 100 müň dollar. Sen 10-20 ýyl kösenip ýaşaý biraz ýurduňa. Diýjek bolýan kösenip diýende, aç gapyňy, Coca-Cola gelsin, bilemok, Burger King gelsin, ýene Garagöl gelsin, Türkmenistana gelsin şolar nalog tölemesinler 5-10 ýyl. Ýöne glawny şu biziň milletimizi bilim tarapdan, ýagny akyl tarapdan ösdür IQ-syny, dünýä standardyna deň bolsun hiç bolman. Elbetde hemmesiniňki ýokary bolmaz IQ-sy. Ýöne standarda deň gelsin. Ona şonda şo zat ösen ýagdaýynda hiç hili göripçiligem bolmaýar. Sebäbi adam düşünýär ony. Lýuboý zady gazanyp bolýar. Sen özüňe bahaňy bilmeseň, sen hiç kim seni seň bahaňy bilmeýär. Ýagny özüňe bahaňy bilmek diýmek, sen gidýäň bir ýerde işleýäň diýeli, enne summa pul alýaň, ýagny 100 dollar günüňe pul alýaň. Ýöne sen düşüneňok, sen 100 dollar gazandym diýip, bir gün ömrüň gidýär. Düşünýäňmi? Men bu gulçulyk dara. Men mysal alýan 100 dollar diýip dara, bilemok kim näçe gazanýanyny. Opşum. Sen özüň iş ber. Men türkmeniň şolar ýaly bolmagyny isleýän. Ýagny bilimi ösen, akyly ösen adam özi işem berýär. Mümkinçilik döredip berseň elbetde. Ony hökümet hökümet dolžun, obýazan. Hökümediň başynda oturan adam şoňa borçly. Her bir ilaty üpjün etmäge. Çünki sen ýokaryk geçdiňmi münbere, iň ýokary sen borçly. Biri ogurlyk edýärmi, sen günäkär şoňa. Wzýatka barmy, sen günäkär şoňa. Başaraňakmy, başga biri gelsin, tiran gelsin, wzýatka alýany basmasynlar, sallasynlar kellesinden tutup. Assynlar. Şonda wzýatka almaýar. Ýöne alýan adamam elbetde şoň aýlygy pes. Şoň üçin hem wzýatka alýar ol. Ýöne aýlygyny indi diýeli, naprimer, 10 müň dollar alýar aýlyk. Aýlyk diýýän. Hawa. Seň 100 dollaryňa, 500 dollar, 1000 dollaryňa seredermi? Elbetde seretmez. Sebäbi bilýär ol işinden aýrylýar, işi gidýär oň. Işinden beterem kellesi gidýär ýa-da eli gidýär, naprimer. Ýurduň içinde belli bir kellesi däl-de, diýeli eli gidýär däli. Ýa-da saçy syrylýar, ýene bir zat bolýar. Opşim, şony ýurduň içinde gezende belli bolmaly şol. Ýagny şony adama namysly diýip, kak bir uniženiýe diýip görkezmeli däl, şony kiçeltmek ýaly. Düşünýäňmi? Ne etdi şul adam, ogurlyk etdi diýip. Ýagny masgara, masgara edýär. Ýöne sen beýdip hem özüň edýäň şony, hemem öz işgärleriňden şony talap edýäň, wzýatkany. Çünki sen. Seň kakaň birinji prezident däl, seň kakaň ikinji prezident. Sen görüp gelýäň sen şo zady. Özüň 42 ýaşyňda. Hemme zady görüp gelýäň. Wzýatkaň badyny görüp gelýäň. Ony aýyrmak gaty aňsat. Çünki Gruziýa aýyrdy. Bize mysal bar. Gruziýa aýyrdy. Ukraina aýyrdy. Ukraina bar. Ýok diýjekkä. Ýöne şumat hasam köpeldi. Tä uruş gidýär. Prowiziýalar kän gelýär daşary ýurtdan satýarlar. Ýöne opşumam azaldy öňküsine görä. Hawa. Ine şular ýaly ideýalarym bar diňe. Paka. Maksatjan. Dogry aýdýaň sag bol agam pikiriňi aýtdyň düşünjäňi aýtdyň. Sesim barýamy şu wagt gowy? Hawa şu maňa gowy gelýär. Bolýa. Ýaňky Şu wagt sesim gowy eşidilse Maksatjan men TikTok neme bilýäňä men YouTube-a goýýan bärde bir adam seretmez hiç kim seretmez ikimiz gürleşip otursagam aňyrdan 2000 3000 adam seredýär görýär ondan baha kesýärler olaram öz pikirini elbetde adamlar sizem öz pikiriňizi aşakdan aýdyň Bu ýurduň içindäki problemalary biz bilýäs. O YouTube-daky izleýjilere diýýän şu seredijilere. Gaýrat ediň, pikiriňizi aýdyň. Manyly, mazmunly ýazyň. Düşündiriň, o näme ideýaňyz bar? Maksatjan bagyşlarsyň sözüňem böldüm. Estagfurullah. Hawa, neme, problema aýt diýemzok, o taýda sogan gymmat, bu taýda ýag ýok, o taýda çilim ýok, nas ýok diý diýip problema soramzok-da, şol nädip çözmek barada düşünjäňiz, pikiriňiz bar. Diýip, dogry sorag, şeýle sorag berdiňiz dämi? Bir näme etmeli, nädip çözmeli? Mysal üçin, korrupsiýa bar, wzýatka alýarlar. Şo meseläni wzýatkany ýatyryp bolanok, diňe halk ýatyrmaly zat diýýärler-dä, köpüsi diýen bolýar welin. Äý, ol bir bahana. O bar-a, isleseň, göni bir hepde ýa-da iki hepde aňyr gitse ýatyryp bolýar şony. Ýaňky aýdyşyň ýaly edip bar-a, Şo kim wzýatka alýan bolsa, alan bolsa uje ony bilýä hökümediň özi bilip otyr, özi birek biregi öz özleri edýä ony. Şoň üçin bara aşakdakylaň ýokardakylara wlast berilä wlast diýilýämi näme indi wezipe berilä how iň uly wezipäni berildi döwleti te şolara eline berildi ine nädip dolandyrsaň dolandyr diýip hemme wezipäňem iň üstünde otyr. Ýaňky polisiýaň, prokuraturaň, waýenniň diýenimi edenok, waý mejlisde ses bermedi, mes bermedem-ä däl, bary robot ýaly elini galdyrýar size. O nähili korrupsiýany ýatyryp bileňzok-aý siz? Wzýatkany ýatyryp bileňzok. Näme üçin ýatyryp bileňzok? Ýa-da alýanlar özli-özüňizmi, birek-biregiňiz bolýarmy, dogan-garyndaşyňyz bolýarmy? Ýa habaryňyz bar bolup edýäňizmi? Kim edýär bu zatlary? Ýa görmedik bolýaňyzmy ýa-da göreňzokmy? Bilemok näme net bilen edýäňiz siz? Düşünip bilemok. Hemme paşşa, şalar ölüp geçip gidýä bu dünýäde hiç kim galanok. O dünýäni bara dünýäň üç, dört, bäşden üç bölegini, dörtden üç bölegini alan Çingiz han ölüp gitdi how. Kimler gitdi how siz kim? Siz wapşe olaň ýanyna hiç kim dünýäni tutan, eýelän, basybalyjylar, şalar, hanlar gitdi. Siz olaň hiç zadam däl-ä ýöne bir wezipä getirilen adam. Akly nužel ýetenogaý taryh boýunça görkezip gelýä. Ine, kimler öldi, ýeriň aşagyna gömýä seni möjekler iýýä, gurçuklar, garynjalar seni. Sen şu dünýäde gelen wagtyň bir eliňede ynanyp bir wezipe berlen wagty, döwlet berlen wagty, ýurdy eliňe berlen wagty onýalak namartlap bara işe wezipä geçýänçäňiz-ä etýän, ony etýän, muny etýän diýip soňam bilmedik bolup bara gezen bolup ýörsüňiz özüňiz özüňizden dowolny atmy, welsebitmi, balyk, tüpeň atyp oýnaýaňmy? Sen owden wezipä eýelejek bolup how Dört-bäş sany wezipesi bar-ow, dokumentalny bar-a. Prezidentiň Ýaragly güýçleriniň serkerdebaşysam. Ýene bir zadyňkam-ow. Ohow, seň bir wezipäň bolmalydyr-a, sen tek bir wezipäňi oňardyň-da beýlekiler galdymy? Bir adam bar-a, hiç wagt bir adam hemme zady bilenok, bir adam hemme zady oňaranok. Ol bolup biljek zat däl ol, mümkin däl adam täk olar ýalak beýnisini ýetenek adam ýok, diňe bir ugurdan güýçli bolup ösüp bilýäň, aňyrsyna çykyp bolanok, şonda-da ýöne güýçli akylly bolup işiňi dogry düzgün ýerine ýetirip bolýar öz wezipäňi etjek bolup bir görüň ilki öz bir wezipäňi bir ýerine ýetir, şony ýetir ýerine ýetirde. Onsoň geçäý beýleki wezipelere. Bahana-da tapýarlar halkyň özi, milletiň özi. Bolýa milletiň özi şonýala. Wzýatka berenem bas, alanam bas. Sürgüni ugrat, potrat berdänim bar-a. Pylança ton pagta tabşyrdy. Suw berip gaýt diňe özüň tap diý iýjegiňe. Wzýatka alýanlary, berýänleri. Hany onsoň edýämka? Saňa şo zatlary ýola goý, düzgüne goý diýip et. Şo wezipä berildi-ä seni. Ýagny şo wezipe saňa berildi, wezipä seni goýuldy, şo zatlara seret diýildi saňa. Bollam. Aý Maksat jan, seň aýdyşyň ýaly bar-a adama neme Birinjilikde aýlyk bermeli, gowy aýlyk. Sen gowy aýlyk berenden soň, ony diýeniňi edip bilersiň. Hawa. Ilki özünden başlamaly bolýar agam. Ile bir zat ýaňky aýlyk bermesi üçin öz işini dogry ýaňky o aýlygyny deň tutmasy üçin bar adalatly aýlyk tölemesi üçin bar her kimiň öz hak etdigini adalatly şekilde bölüp bermesi üçin adam ilki özünden başlamaly. Oň özünde ýoga. Jan agam özi ho ölüp barýar ho bir zat görmedi garasyny görmedi görümsiz bir bir giden wezipä egnine pagon goýup bara maçalkadan dolup gitdi diýýär-ä Nurişke egni maçalkadan doldy diýýär-ä maçalkadan doldy-a ho pagondan. Ýöne hiç işinem oňaranoklar-a dogry düzgün. Sen tek prezidentlik wezipäňi bir ýerine ýetirip bildiňmi? Ýaňky prezidentiň wezipesi ýaňky aýlyklary şular ýalak beriň, şular ýalak beriň diýip görkezme berip ýene edip bilýär-dä şoň. Ol ýok o zatlar geçdi gitek ol özüni terbiýe edip özüni oňarmasa bolmaýar. Meň pikirimçe. Özüni bu dünýede bu bu ýaşaýyşda bu bu ömründe oňarmaýar ol adam. Ýok. Belli özüni. Indi oglan şol agaçdan gaçanda şo miwe-de düşünýäňmi? Men olam üýtgär öýdemok. Wapşe şo tohumy üýtgetdiler. Beter boldy. Beter bolýar. Bu ölýänçä ýa şuma. Kiçi eşek uly eşekden bok iýmäni öwrener diýýär, öňküler aýdyp geçipdir. Elbetde, elbetde. Biz-de şol ýa agzybirlik barada aýdyp durduk da, Näçinji başgarak ýere çeşmä geçip gitdik, ony adamlar agzybirligi birinji oçurt talap edeniňizde özüň görkez. Hawa. Indi men naprimer özümden mysal alýan. Maksimalny e, adamlar bilen mylakatly gürleşjek bolýan. Ýagny menem sögüp bilýän, kommentariýalara erbet jogabam berip bilýän. Ýöne şolar görmesin, şolar menden görmesin şu zady, sen görelde bolmaýyn diýip, dişimi gysyp saklaýardym başda. Indi öwrenişibem gitdim. Hawa. Glawny zat başlamak ekeni. Ýagny bir gezek götüňi gyssaň, saňa biri käýände, ýazanda şony soň öwrenişýän ekeniň özüňe. I garşysynam aýdanda, eger saňa biri käýese, paýyş söz aýtsa, sen şoňa paýyş jogap berseň, sen şoňa-da öwrenişýän ekeniň. Ýagny diýjek bolýan zadym, adam lýuboý zada öwrenişýär. Gowy zada öwrenişdir özüňi. Gowy zada öwrenişdir, görelde bol, özümizden başlalyň. Biz bir-birimizden agzybir bolsak, biziň öňümizde hiç bir gala çykyp bilmeýär adamlar. Ýagny, biz şumat diýýäs-ä, talap etýäs, çalşylsyn hökümetiň başynda. Biz diňe arzuw edýäs şumat. Bu, bu gowy zatmy, erbet zatmy? Elbetde gowy zat. Çünki arzuwyň bolan ýagdaýynda adam şol şoň bilen umytlanyp ýaşaýar-da, höwes edip ýaşaýar diýen ýaly. Arzuwyň bolmasa ol bir ýönekeýje maksat ýalak bol. Bir çel ýalak da, karoç. Arzuw bir ýetirilmejek zat ýalak bolup görünýär. Neýse, hmm, kony uzaltmaly. Men gysgaçyk aýdamda agzybirligi özümizden başlamaly birinji oçurt. Gygyrmaly däl dälim görkezmeli. Hawa. Men bu gruppalarymyzda meň maksady aýtdylar, ene DWT-ni agzady, ADH-ny agzady. Ine olarda men el işini göremok şo zatlary. Agzybirlikleri. Olar halkyň, ýani ýurduň başyna geçseler, Ýagny şolaň adamlary diýýän men uje. Boldy, senem diktatoryň bir görnüşi bolýaň. Ýagny tapawudyň bolmaýar. Dogry. Aýdyp bolduňmy Gözel aga? E şu nemeden bar-a bir geçmişden hem ders alyp sapagyny alanogaý bular bar-a men geň galýan. Ýaňky öň bar-a öň, ýaňky bir 20 ýyl öňmi nämemi? Hawa. 15 20 ýyl özem gaty uzagam däl-ow şol-ow. Baryk Şyhmyradow dagy bar-a. Ýaňky Hoş geldiňiz, salowmaleýkim ikiňe-de. Ýaňky Baryk Şyhmyradow bar-a, şu oppozisiýa, daşary ýurtdaky türkmen oppozisiýasy özlerem bar-a ministr, daşary işler ministri Baryk Şyhmyradowyň Orsýetde-de gaty güýçli sylag-hormaty bolan şol adamyň bar-a, neme Nyýazow bilen Orsýete gelende bar, Baryk Şyhmyradow gelende Nyýazow awtobusda mündürýän eken. Aleýkim salam. Nyýazow bar awtobusda gidýän ekende. Minebusýa awtobusda gidýär. Baryş Şyhmyradow Wolwoda gidýän ekende. Öňünden çykyp şon ýaly sylag hormaty bolan adam. Skaska diýip otyrsyň-aý Maksat. Näme Duraýda bir munt agam. Bir munt duraý agam. Aýdyp bolaýyn onsoň aýdaý. Seret şon ýalak güýçli bolan adam şol. Onsoň şol adam birleşmedigi üçin men wezipä geçjek, men prezident boljak. Eşek arabada. Bolýa bir munt duraý agam. Şolar ýalak güýçli adam, wezipesi, ýetenegi bolan adam elindäki şolar ýalak imkanlara garamazdan ýeke özi prezident boljak bolup agzybir bolman şeýdibem gapana düşdüler. Indi bu wagtky ýaşlarymyz bar şu döwrüňki ýaňky uzak taryham däl şol. Şonam bile ýatlap düşünip akyl ýetirip bilmediler. Bilenoklar ýany. Gynansakda. Salowmaleýkimler. Aleýkim salam. Hoş geldiň. Gowy sen nära? Salam salam doganjyklarym. Biri gürläp durka gaýrat edip sokulmaň-da gepiň arasyna. Siziň pikiriňiz gyzykly bolsa garaşyň birazajyk howlukmaň. Gülşatjan barmy aýtjak zadyň nädip seň pikiriňçe agzybir edip bolýar şu halky? Näme ederdiň sen egerde seň eliňde şumat şu dereje güýjüň bar bolan bolsa? Salowmaleýkimler ýenäm bir gezek. Aleýkim salam salowmaleýkim hoş geldiň. Wah hoş bolduk. Bu bara hemmäniňem aktiwistleriň birinji oçurt. Her ikide bir aýtýan gepi agzybir bolalyň diýip. Birinji agzybirlik näme ony birinji bilmeli. Biriniň agzyna seretmek bolýar howamy agzam agzdan çykan söze seretmek. Biriniň agzyndan çykan söze seretmek. O çykan söz nähili söz. O sözi her kim nähili kabul edýär. Ýaman hem inçe hem çylşyrymly bir zat bu zat. Ýöne ýene bir baştutan bolsaň, eliňde wlast bolsa, özüň şoňa laýyk kanun çykarýaň. O kanunlara-da hemme kim kak položeno podçinýatsa etse, ene şonda agzybirlik bolýar. Naprimer, Hytaý Ýaponiýa ene şo taýlarda kanun kak položeno tutulýar şo taýlar diýip pikir edýän men. Indi eşidişime görä gidibä görem ýok. A bizde näme kanuny kän sylanoklar, gulak asanoklar kanuna. Iň bärkisi bir şofýor ne znaklara seretmän sürýär. Näme talap edilýär maşynda nämeler goýmaly şolar. Uje şondan bozulyp gidýär-de, şolam bir agzybirligiň bozulmaklygyna getirýär. Uje sen tizligiňi göterdiňmi, birine ýa ertir görseň bir awariýa getirýär we şo zyýana barýar. Soň durmuşyňam bir kanunlary bar. Jaň geldi öýdýän-ä. Emir, görelde bolýaň, men ýaňy aýtdym, iki gezek aýtdy, Maksat saňa garaş aýdyp bolaýyn diýdi, sen ýene gürläp dursuň. Bärde meni unižat etmekde däl. Sen prosto garaş. Sen şo häsiýetiň bar. Bir söz alýaň, söze alansoň gürläp gutaraňa. Ýaňy soň ýok. Gelin göni giribem gürlejek bolýaň bir howlukma garaş birazajyk. Aýdaý dogry. Ýaňky Hawa jaň jaň geldi maňa. Bolýa bolýa aýdyberiň dowam ediberiň diňleýäs. Ha aýtjak bolýan ine gara şon ýalyda durmuşyňam bir öz kanunlary bar hawa ma bir adamçylyk zat. Ine käbir nemede halk ister istemez uje Neme, agzybirlik bolaýyn, naprimer, bir obada bir pata bolsa, hemme kim bir märeke bolsa, hemme kim gidäýýär, ýa toý bolsa, hökman gidäýýär. Şo zatlar hem indi üns berseňizler, märekelere-de bir onça gidilenok, toý-tomaşa çakylyk bolmasa gidilenok. Bir wagtlar biz kiçi wagtymyz toý bolsa, Çagyrmak gerek däldi, barmaly. Her adamlaryň öýünde kän bir nahar bişmeýärdi, şu obaň toýunyň naharyndan iýmeli diýip. Häzirler şolam bozulyp otyr, aslynda üns berseň. Toý restoranlar açylyp otyr, he restorandan kak položno priglaşeniýesi bolan adam barýar. Sebäbi o toýdan hem belli sanaply stol. Gara şon ýaly çylşyrymly. Meň agzybirlige garaýşym Her kim özüni oňarmaly, her kim özi şu hem durmuşyň kanunyna, hem hökümediň kanunyna boýun bolmaly. Durmuşyň kanunyndanam çykmaly däl. Misal adamçylyk, iň bärkisi mana efirlerde söz diňlemek, garşyňdaka sylaşykly bolmak, iň bärkisi mana. Dogry aýtýaň, iň bärkisi şo birek-birek bilen atnoşeniýe edeňde, gepleşeňde Birek-birege sylap hormat goýmaly ýa biram hökman bara neme däl gepläp durkam sözüm bölme diýip bara sen yzyny üzmän gepläp durmaly däl öňdäki garşyňdakada hormat goýmaly ýani köp kişi pikir edýä gürläp başlaýa sözüm kesme diýýädä köpüsi şon ýaly düşünýä sözüni kesmeli dälmika diýýä ohow sen goýaňoga how. Goýuň oba dogry dälmi? Haddyňy bilmek. Hawa, Haddyňy bir bilmek munt, hem iki munt. durmuşyň bir kanuny aslynda. Hı. Hakyky. Neme? Ilki bilen bara gynansakda hemme zadyň başynda bara günäni başgasyna atman hemmämiz özümize oňarsak bolýa. Ýa özümizi terbiýe etmeli biz. Özümiz oňarmaly. Ýa Öwezgeldi bir ýerde belläp geçdi-de, şo barada aýdyp neme edeýin, menem pikirimi aýdaýyn. Ýaňky Aristoteliň bir sözi bar, Adam diýýär, haksyzlyga ugrasa diýýär, gowy bolýar diýýär, ýöne birine haksyzlyk etmesin diýýär. Haksyzlyk edeniňden diýýär, haksyzlyga ugranyň gowy diýýär. Näme üçin? Haksyzlyk, ýagny biriniň hakyny iýip, başga birine haksyzlyk etseň diýýär-de, adam gitgide neme, şolar ýaly haksyzlyk edip başlaýar diýýär-de, adam şoňa ýykgyn edýär. Ýaňky öz hoşuna gidip başlaýar, öz özi şoňa alyşýar, şon ýaly gowy görüp başlaýar, şol özüni şonda güýçli his edip başlaýar, gowy görüp begenip başlaýar, birinden özüni üstün çykýan diýip başlaýar. Ýagny karoç adam bozulyp başlaýar. Emma haksyzlyga ugrasa adam erbet bolup bilenok. Ýaňky diňe indiki gezek şoňa hakyny iýdirmän akylyny ulanyp biler, ýöne başgasynyň hakyny iýmez, erbetleşmez adam diýýär-de. Diýjek bolýanym, me ol-a hak iýip ýör, bulam hak iýýär, olam ogurlyk edýär, bulam bizýatka alýar, bulam korrupsiýa alýar, menem alaýyn diýip, ol-a etýär, bulam etýär, menem şeýtjek diýip, oň bile deň boljak bolup, ondanam beter boljak bolup biz Bir-birimizdenem beter bolup, haramzada bolup gidip barýas-da diýjek bolýanym, şol näçe ýüz ýyl mundan öň aýdyp geçýär-de. Şoň aýdyşy ýaly, meň pikirimçe dogry aýdýar şol. Adama ilki haksyzlyk etme. Özüň saňa etse-de, seň üstüňe gygyrsa-da, sögse-de, sen şony geçir, bagyşla. Şol adamyň özi utanjyna şony goýar. Sen sen şoňa jogap bermeseň, dil gaýtarmasaň, şol şoňa öwrenşen. Şoňa sögüşmäne, ýene etmäne, şo sögüşip, gygyryşyp, wägirişip, özüni neme sizden, ýagny garşysyndakydan üstün görkezjek bolýar, beýik görkezjek bolýar. Sen şoňa üns bermeseň-de, şoň bilen deň gidip sögüşmeseň, dil gaýtarmasaň, diýýän zadyny, hemme diýýän zadyna ýa ejeňe-bajyňa sögüp otyr, owarram sögübersin, dil gaýtarym jogap bermeseň-de, şol onsoň Ýaňky sen ýaňky almaly nemesini alybilenok. Ýaňky özüne almaly ýaňky bagtlylygyny bar özüni beýgeldip bilenok dänim. Mejbur goýmaly bolýar-da seni diňlemeli bolýar ýa-da onsoň şu topluma görä ýaňky jemgyýete görä hereket edip gepläp düşünip başlar diýip pikir edýän. Hoş geldiňiz brat. Emirjan hoş geldiň aýdyber doganjygym indi. Ol paka aýtmasa Maksat men ýaňky aýtjak zatlarymyň üstüne azjyk dobawka edeýin-le. Aýdyber aýdyber. Soňam bara köpem serýoz almaly diýmände. Men şu geplejek zadymy pikirlenip gepläýin diýen ýene-de şonda-da käwagt düşündirip bilmän aýdýanym. Känem bir hany şul agzybir däl ýa şunuň harakteri eýle, şu beýle diýibem köp adamlaram eleşdirmeli däl meň pikirimçe. Sebäbi ol adamy ine meselem kän gürleýän bir adamdan mysal alaly ýa-da gygyryp gürleýän bir adamdan mysal alaly. Onuň şo ponýatkasy şoňa köp zameçaniýe etmän şoň garşylygynda ýa dymyp görmeli ýa şoň gepine üns bermän görmeli ýa-da Bir hili näl diýin, ol uje köp gürleýän adam ýa-da sesine ton berip gürleýän adam özüniňkini dogry etjek niýetde şony her hili edip neme edýär-de düşündirjek bolýar. Şoňa bara ýa düşündim düşündim diýmelimi, kän bir adamlaram eleşdirmeli däl, sebäbi bäş barmagyň deň bolmaýşy ýaly hiç bir adam bilen hiç bir adamyň pikiri deň gelmeýär, harakteri deň gelmeýär ýa-da ýaşaýyş durmuşy deň gelmeýär, nerw sistemasy deň gelmeýär. Şoňa känem bir üns bermeli däl meň pikirimçe. Her kim öz bolşuna bolup barybermeli. Ha, haçanda jandan öter ýaly seni janyňy ýaksa, unižat etse ýa saňa bir uşerb berse, ana o wagt bir tepgiňi berip bilersiň. Ýöne Kän bir efirlerden didişmeli däl diýýänem, ýenedem özümem didişýänem. Meňem ýalňyşym şo. Şony aýtjakdym. Dogry aýdýaň. Emir aýdaý barmy aýtjak zadyň? Ýaňam Git. sözüni böldüň çykardym Gitdi öýdýän. Ýok Emir şul bratwa. Ýok indi şu wagt ýoga. Bratwa çykdy şo. He? Çykdy çykdy. Çykanak. Glawny ekranyna goýdum ha. Uly ekran etdim. Ha. Dogry dogry men Maksat bana ýok. Öwez salowmaleýkim. Aleýkim salam salowmaleýkim. Öwez çykaraýaňaý göni. Sözüni bölýäňde iki gezek aýtdy saňa garaş diýdi ony ýene gürläp dursuň. Bol indi saňa söz berjek nädip Sen bilen bir adam ýaly adam ýaly gürleşip bolmazmy Öwez? Bolýa bolýa arkaýyn gürläber. Давай будем уважать друг друга. Emir başlamaýda men ýaňy gelenini aýtdym saňa. Iki gezek aýtdym maksat saňa. Men ýutuba goýýan diýdim saňa. Şuny häzir halk aňyrdan görýän adamlar köpçülik görýär-dä. Biz tertip Bilýän sen ýutuba goýýaň men bilýän ony. Premo ýutuba çykarýaň zat edýäň. Şonuň üçin iki gezek saňa haýyş etdim maksat galyş aýdyp bolaýyn diýdim. Sen ýene sözüni bölýäň. Şonuň üçin men saňa Ýene akkuratlyja gürleşsek gowy bolar Öwez. Göwne degişmänjik. Menä bara göwnüňe deger ýaly zat diýemok-ow, menem bir hemme hemme kişi ýaly öz mneniýamy aýdýan boldy. Sag bol, sag bol. Emirjan göwnüňe degen bolsam bagyşla diňe Emir däl lýuboý kişiye diýýän. Kimiň göwnüne degen bolsam bagyşlaň. Kimiň göwnüne degen bolsam. Gaty görme. Emirjan. Aýdaý dost. Indi Öwezjan. Tema näme barada dostum? Tema bara men ýaňy Maksada-da, Gülşada-da aýtdym-da. Seň eliňde neograniçennyý wlast bar bir döwletiň içinde. Şo döwletem razrozinnyý, ýagny agzybir däl. Şo döwleti nädip sen agzybir Ýaman pes gürleýäňlaý dos. Ýaman ýuwaş gürleýäň ýa mikrofonyň şon ýalymy? E, mikrofonam Sesiň ýuwaş çykýar dara. Mikrofonam. Gatyrak gürleseň dara. Seret, e, seň eliňde wlast bar, bezgraniçnyý wlast bar. Ondan Aha. I eliňe-de döwlet berýärler, ýagny agzybir däl, razroznennyý döwlet berýärler içinde, halky razroznennyý, ýagny bir Serbiýalyk dara. I sen şony agzybir etmeli. Sen nädip agzybirlik ederdiň? Nämeden başlardyň? Gowy sorag. Interesno. Ýutuba goýýaňmy onnoň Öwez? Şony aýt. Hawa, hawa, elbetde. Goýmasaň bolanokmy? Ýok, bolanok Zatjan, Emirjan. Aýdasyň gelmese, neme eder, neme edip bilersiň arkaýyn. Hmm. Çykyp bilersiň. Indi razrozny döwlet Ýa men ýurduň adyny aýtmadym şu mahal. Men saňa Serbiýa diýdim, mysal getirdim. Serbiýa, Krasnogorýe. Serbiýa nämesi razrozny o taýynyň? Serbi priço. Näme bileňakmy şoň üçin seret şol içinde näme näçe döwlet bar? Serbiýa. Serbiýada aýryldy. Krasnogorýe, Ýok. Çauşewski haýsy diktatordy şu? Harb awa, ýok, ol Rumyniýaňkydy. Seret Horwatiýa, ondan Serbiýa, Krasnogorýe, Balkany, ondan näçe döwlet boldy? Şoňa 4 boldy diýýän. Serbiýa, Horwatiýa, Krasnogorýe, Balkany. Ondan näme bardy içinde? Ýene bir zat bar, şoň içinde 5-6 döwlet şu bölündi şo döwletlerle. Hersi otdelny bir döwlet boldy. Ýagny halky agzybir däldi şolaň. Indi seň eliňde diýeli, mysal üçin bir e, X döwlet bar. Senem eliňe vlast berýärler. Sen şo ýurduň prezidenti. Ýagny diktator diýeli däli. E, sen diktatoram bolup bilersiň, elbetde, naoborot, spasitelem bolup bilersiň. Sen şo döwleti nädip agzybirlige getirerdiň? Ýagny e, neme şu soragy hemme kişä-de berdim, aşakda ýorumda ýazarlar YouTube-da. Eliňizde vlast bar, şu siz näme ederdiňiz? Sen saňa-da şo sorag da, karoçe. Pikiriň diňe. Öz muny bar-a. Bu taryhda galýar. Emir, meň üçin taryh önemli. Men men bar-a diňle. Taryh diýer ýaly, taryhy bilmeýän adam näme diýler, menem şon ýaly özüme gelejik ýerlerini bilýän taryhy ýöne on ýaly men taryhçy däl bilýäňmi. Ýok, düşünmediň. Bul meň üçin Ýöne men bir zady aýdamda bilýäňmi, taýyn bolmasam şo zady aýdybilemok Öwez. Sebäbi men o zat üçin çuňňur pikirlenip Ondan aýtmaly bolýan-da. Şu wagt sen şular ýaly nähili çylşyrymly sorag berdiň-dä. Düşünýäňmi? O her hili iki taraplaýynam bolubilýär. Indi mysal üçin näme diýilýär? Diktator bar, ummy diktator bar. Bähbidine çapýan bar, bähbidine çapmaýanam bar. Ýöne bar. Ine, mysal üçin, lýuboý diktatory deňäňde bir pesräk, ýokary, ýokarrak derejeli diktatorlar bar. Ýöne hemme diktatory alyp bir çukura gömmeli däl ýöne. Indi men bärde şu öz düşünjämi aýdaýyn, edil dola düşünip aýdybiljekkä o zady. Ýöne öz düşünjämi aýdýan. Ine mysal üçin men Maşgalam diýip alaý onda. Maşgalam diýip al. Ýagny men mysal üçin men mysal üçin şol şol mysaly aýdaý. Emir, ýurt maşgala, ýagny bir e, tohum tijiň diýip al. Mysal üçin sen plan kakaň bilen plan kakaň sögüşli. Ow, sen şolary ýaraşdyrmak üçin näme ederdiň? Sen iň ulusy bolup galdyň şo taýda. Ýa plan kakaň çagasy bilen plan kakaň çagasy sögüşdi. Men indi diňle, bolýar plan kakanam goý, onam goý. Men obşenasionalnyý bir zat dörederdim. Özüm. Deňlik bolar ýaly. Meň tohumymam iýsin, näle özüne ýeterinje gadar alsynam, gursunam, biznesem etsin. Ýöne şol pul gelýär-ä, naprimer, ine, her döwletede näçe milliard gelýänem bolsa-da, näme döwlet býudjetine gelýäni diýýärler-ä, aý, şonça puly alyp ogurlady, eýtdi, beýtdi, Gurbanguly ana pylan etdi, aý, näme daşary ýurtda näçe nemeleri bar ýegen. Şo pula özüm gözegçilik ederdim, liçno. Mysal üçin-de. Halka-da ýigrenç görünmezdim, tohuma-da ýigrenç görünmezdim. Obşenasionalno özüm bir düşünje çykarardym. Öňüni açardym. Halkyň arasynda özümi duşman etmezdim, etmerin. Ine mysal üçin, Näme zat ine diýýärler-ä. Eý, açsyn-ow ýurduny, hemme taraplaýyn göz öňüne alardym. Ne diýýärler, Eý, açsyn-ow, iň bolmanda bolýa, nebti bilenem işimiz ýok, pagtany bersin-ow ýa bugdaýy bersin-ow, halkyň islegini, isledik zadyny ber. Şu pagtanyň çigidine çenli hemme zadyny berjek şo taýda. Meň öz, öz düşünjäm. Ýoluna. Alyp, öz gününi öz dolap bilýän bolsa, Şo gelýän pullaram ikä böljek. Hem halkyma harjajak, hem şol alyp şo taýda biznes ýöredýän, hany şo taýda pagtany ösdürýän, bugdaý, oba hojalyk senagatyny ösdürýän nähili akylly adamlar bar bolsa ýoluny açjak. Maksadym prosto men özüme duşman gazanjak däl. Birazjyk bir näme diýýär, ert, erteki güne salama ýer goýjak. Ine meň düşünjem. Çirisçur duşmanlyk gowy zat däl ol. Obşim gysga sözüň manysy araý, obşi ýazyk tapmany başarjak. Bolýa men saňa prosto bir Eger juda men şon ýaly iýesim gelýän bolsa, şon ýaly açgöz bolýan bolsam, meňem tohumym şon ýaly açgöz bolýan bolsa, milliardlaryň öňünde durup bilmeýän bolsa, men obşenasionalnyý şolar ýaly zat döretjek, iýiň, gerk-gäbe bolmaň, al, boldy. Ony men tohumyma ýigrenji görünjek bolup, halkyma ýigrenji görünjek bolup, iki oduň ortasynda ýanjak bolup, olar ýaly hereket etmerin. Emir, bir zat sorajak seret, indi sen maşgalaň diýip aldym-a, indi ýaňky ertir ýa bir gün pikirlenersiň muny, oturarsyň, ýatjak wagtyň pikirlenersiň. Indi şu Ýugoslawiýa diýlen döwlet içinde türklerem bar, şoň içinde hristianlaram bar, ýekeje şo döwleti sen şu taýy şoň ýerine bolsaň nähili pikir edersiň? Pikirlenjek bolýaň diýýäň-ä, şo sözüňi täzeden gaýtala-da, men saňa proş, sen indi ýatan wagtyň pikirlenersiň-da. Men her gün pikirlenmeden ýatamok. Men ýatmakam bir sagat hökman pikirlenip ýatýan. Ertirki günlerimi planlamy, Sen öz durmuşyň barada pikirlenýänsiň, şu sorag barada pikirlenýän däl. Ýok, diňle. O soragyň barada men pikirlenemok. O soragyň barada. Seret sen şu wagt sorag berýäň-ä. Men özüm prosta interesny hobbim meň öz hobbim. Ana sen indi şu wagt kinolary görýänsiň, eýle meň hobbim diňe politiçki zatlar görmek. Men diňe şolar ýaly zatlar bilen interesowatsa edýän. Bolýa. Ýugoslawiýanyň öňki nemesi nähili, Rumyniýanyň öňki Çauşeskiň geçmişi nähili, nähili adamdy, hemmesini öwrenýän, oň üçin uniwersitet gutarmagam gerek däl, oň üçin näme kelle döwmegem gerek däl. Açýaň, görýäň, eşidýäň, Düşündik Emin. Sen soraga düşünmänsiň. Ýaňy başynda aýtdyň-a men şu o barada pikirlenmedim diýdim, men şoň üçin aýtdym saňa. Neýse, Gülşat bir zat goşjak boldy, şo Gülşada söz berelen. Gülşat, barmy aýtjak zadyň? Aýtjak zadym, eee, men aslynda. Ýene-de şoň ýaňky aýdan zadyma goşuljak boldum, goşjak boldum üstüne. Hany bir edarada bolsaňam bir edaranyň hem özüniň kada-kanunlary bar. Hä, haçanda şo kad bir baş ýolbaşçy bir kanun goýýar, howamy? I raýatlaram şoňa boýun bolmaly. Eger şol kanunlaryň içinde halka peýdasy bolmaýan kanun bolsa, şoňa garşy çykmak agzybirligiň bir zady. Ine şu kanun şu taýda bolanok. A tak munýaly hökman ony aýryp muny goýmak bul uje agzalygyň bir görnüşi bolup biler. Meselä sizler aýdýaňyzlara hökümedi almaşmaly. Ýerine birini taýar däl, biri geljek kim nähili belli däl, onuň näme pikirleri bar, näme planlary bar belli däl. Direkt aýyrmakdan bas edýäňiz. Uje şol siziň uje halky agzalylyga getirip oturanlaňam bir nemesi getirip otyr ýagny. Uje sizleri diňleýän adamlar uje desitielno bölmek, ony aýyrmak, muny ýykmak ine şo agzalylykdan. Sizlerem başlamaly agzybirlikden. Şony aýtjakdym. Bolýa, düşündik. Maksat barmy aýtjak zadyň, goşjak zadyň? Ýok ýok paka anany ýan aýdyberiň diňleýän sizi. Hmm. Emir, bamy goşjak zadyň Emir? Gülşadyň aýdan sözlerini. Diňle, meň goşjak zadym, şo sesini ýapdym gürläp otyr. Meň aýtjak zadym şul adamlaň halkyň agzybirligi-de, bilýäňmi? Milletiň agzybirligi. Şu halkyň öz düşünjesindenem gelýär. Naprimer. Nähili düşünje? Ine seret agzybirlik nämede bolýar. Men primer alýan türküň özünden. Lýuboýna Mardinlisi bolsun, Diýarbakyrlysy bolsun, ýa bolmasa başga topragym, hemşerim, ýene bir zadym, abym, ýa babam görýäňmi sylanşyk sylanşyk görkezýär ki sylanşyk alýar özüne ikitaraplaýyn sylanşyk onuň şolar ýaly ikitaraplaýyn sylanşyk bolan ýerinde ine edil on ýalam ynsabyny ýuwdan däl türkleriň köpüsi Olar ýaly derejede bir ynsap ýuwudan, ine köpüsini gargaýa, aý türkler eýle, aý beýle, aý ýene bir zat, aý bulaň näme ýurduny, oho seni öýüňden zor bilen çagyryp getirenok bular. Eliňden tutup ýa aýagyňdan tutup süýräbem getirenok. Öz aýajygyň bilen gelýäň. Hem ýatjak, hem mugtuna-da eklenç etjek, ýatan ýerinden pul aljak. Ol hiç Ýewropada-da ýok, Amerikada-da ýok, hiç ýerde. Ol Ýewropa, Amerika gitseň, gitdigiňçe saýa ol Ýewropaň köp ýerinde şoň aý dörde, bäşe çenli işleýärler. A şoňa görä-de irdenem turýandyrlar olar. Altyda, bäşde, hawa, iň nemesi altyda işe başlaýar diýýär. Germaniýada. A sagadyna görä-de olar işleýärler. Irdenjik duryp, erkenden. Ana görýäňmi, Ýewropa, Ýewropa nähilek bolýar? Adamyň beýnisi şu bäşde turýar-a, şu daň bilen turan şu ýörite gormonal nemeleri, kellesiniň, beýnisiniň işlemeli nemeleri, funksiýalary gowy işläp başlaýar diýýär şonda. Şonda gowy düşünýärler diýýär. Gowy pikirlenibilýär diýýär. Ir ýatyp, ir turmagyň nemesi. Şonuň üçin hem dörtde, dörtde zatda, bäşde işini taşlaýarlar, wagtam bolýar. Agşama çenli gezmäne, dolaşma, gelip öýünde ýatmana da wagty bolýar. Düşünjelerem gowy bolýar. Gül ýaly pikirlenibem bilýär. Ana halkam şo şo tarapdan näme bolýar? Ösýär. Beýnisi ösýär. Ine Ýewropanyň şol edýän düzgüni gaty dogry. Gaty dogry. Sebäbi adam bar-a, şu pikirlen, sagdyn pikirlenip bilmese, dogry düşünip bilmese, netijeli hereket edip bilmese o halk ölende-de ösmeýär, Öwez. Şo çüýrükligine galýar. Esasy zat dogry düşünje, düşünjelik, dogry pikirlik. Bir zat diýsem prowokator, bir zat diýsem aý ýene bir zat, eýle. beýle netijeli hereket etmek üçin şoň üçin halk taýýar däl, halk taýýar däl diýýär. A halky ukladansoň, halkyň boljagy bolansoň nirden taýýar bolsun ol? Hany düşün, men aýdyp ber indi Ýewropany mysal edip görkezýär. Ohow Öwez janow türkleň özleri gürleýä. Biz Ýewropanyň 20 ýyl 30 ýyl gerisinde gelýäs diýip. A sen Türkiýäni bolýa Ýewropada diýjekkä. Türkiýäniň näçe ýyl yzyndan gelýäň sen indi Türkmenistan. Mysal, naprimer. Türkler Ýewropadan 20-30 ýyl yzda gelýän bolsa, a sen türklerden näçe ýyl yzda gelýäň? O tarabam bar. Onnoň şu taýda şo şonça ýyl yzda gelýän bolsaň, düşünjeleriniň nähili pes, nähili ýokarylygyny şo taýdan baha beribermeli. O kelläňi agyrdyp, ol bir zat pikirlenip, döwüp aýtmak gerek däl. Minimalny düşünje boldy. Düşündim, düşündim. Bolýa. Gülşat barmy goşjak zadyň? Esasda dogry ýalanam bolsa aýdaý Öwez. Adam sagdyn pikirlenip bilmese. Öwez ne özüň prosto skaži svoý ponýatiýe da men seň hem pikiriňi diňläsim gelýär-de saňa-da şu soragy beresim gelýär. Eger sen meň soragyma jogap berseň. Ýutubda goýaryn diňlärsiň. Ýöne bolýar seň üçin täzeden aýdyp geçeýin seret. We sen aýdyp ber maňa. Bolýar soň goýup geçirme sen aýt. Adam Gramotny düşünmek üçin, sagdyn pikirlenip bilmek üçin näme etmeli adam? Seret. Ne bolsa sorag. Men ilki şu soragy berdim. Bermänkäm ýöne öz pikirimi aýtdym. Sen gramotny düşünip bilmek üçin diýeňok sen. Başgaça sorag berdiň sen. Ine seret. Ine halky sen prezident bolsaň, ine sen wlasty eliňe berseň şolar ýaly sorag berdiň. Indi men saňa adam. Özüme berjek seret. Öwez sen Ýugoslawiýanyň prezidenti sen. Sen näme ederdiň? Indi sen şon ýaly sorag berdiň. Bolýa Ýugoslawiýa, hä şo soragyňy täzeden gaýtala men jogap bereýin. Öwez. Bildigimden. Ýugoslawiýanyň prezidenti diýip başladyň, aýdyp ber ony täzeden. Men Ýugoslawiýanyň prezidenti. Seret Emir, men saňa özüm düşündireýin, pikirimi aýdaýyn. Ýugoslawiýa diýmäýin, men iminnoý Türkmenistan diýip alaýyn, sen Türkmenistan diýip çekindiň-dä ýa, Maksadam çekindi. Men Türkmenistanyň prezidenti diýip alýan, ýagny meň elimde wlast bar. Men geldim, hoçyş ne hoçyş, şu wagtky wlast podçinýonnyý, ýagny ministrler, zamministrler hemmesi uje öwrenişen egilmäne. Meni menden mendenem diktator etmäni ýasar şolar. Indi men gelemde meň birinji maksadyň maksadym ýaňky seň aýdýan zadyňa men goşulýan. Bilim, ýagny jahyllyk. Ýöne adama bilim berjek bolsaň birinji oçert mugallymdan başlamaly. Ýagny birinji basgançakdan başlamaly, göni ýokaryk çykmaly däl. Ýagny biz bizem çaga bolduk. Bizem gördük terbiýäni. Hawa, ejeň kakaň saňa terbiýe berýär, belli bir çäkde berýär, günüň içinde diýeli 2 sagat berýär saňa terbiýäni. Olam ýatjak wagtyň berýär. Çünki sen irden-ä gidýäň, mekdebe gidýäň, mekdepden gelibem kitap okaýaň, kakaň, ejeň işde. Hawa, şolar gelýänçä seň doganlaryň saňa terbiýe berýär. Hawa, urup, sögüp ýa-da edip. Ýatjak wagtyňam ejeň, kakaň söýýär seni, i ýatýaň şeýdip. Onnoň Indi men diýjek bolan zadym, mugallymlaryň aýlyklaryny galdyrardym. Konkretno, ýagny dünýäde şu wagt Amerika diýerler, ýyllyk 100 müň dollar alýan bolsa, mugallymlaryň aýlygy. Şu mugallymyň aýlygy 100 müň dollar ederdim. Naprimer diýen men. Prosta summany kelleden alýan şu wagt. 50 müň, 100 müň bolmasa 50 müň bolsun, naprimer. Şu mugallymlaryň höwesi bolsun. Ýagny okatmana, işe gitmäne. hasam beter ukyby bolsun. Elbetde başynda daşary ýurtdan mugallym getirerdik, görkezerdik çagalarymyza. Sebäbi gelejegimiz şol, şo tak ýatyrym etmeli. Meni meň portretime çokunyp ýa-da meň mähriban bilemak maňa näme diýerler däl. Maňa o zat gerek däl. Sebäbi menem ölüp gidýän, meň yzymda galan zat diňe pamytlikler galmaýar, ýykylýan pamytlikler gerek däl maňa. Meň yzymda diýsinler, ine şul adam geldi, bize bilim berdi. Ýagny Sowet Soýuzda men mekdebe Sowet Soýuzda wagty gitdim-de, gördüm şo taýda. Hemme adam bilimlidi şo döwür. Hemme adamda bardy hemme şo okuw öwrenmek, bilýäň. Şo agzybirligem bardy şo döwürler. Ýöne agzybirlik haçan gitdi? Diktatura geldi, aýrymçylyk başlady. Mugallymlaryň aýlyklary awtomatiski düşdi, dogtorlaryň aýlyklary awtomatiski düşdi. Adamlar gaçyp başlady uje. Sebäbi erkinlik isleýärler. Indi men şony bererdim mugallymlara. Pažalsta, mugallymlara öwrediň. 5 ýylyň içinde üýtgejek zat däl bu. 10 ýylyň içinde üýtgejek zat däl. Ýöne umuman soňunda üýtgär bu zat. Men şu ideýany goýup gitsem, yzymda gelýän täze prezidente diýip gitsem, şuny naprimer, şoňa şu ideýany berip gitsem, şolam şu zady dowam eder. Şeýde meň ýurdum galar. Sebäbi meň baý zada mätäçligim ýok. Ýagny gaz, tok, suw hemme zat özümde bar. 5 million halkym bar. Höwes döretmeli birinji oçert. Ýagny sen diýýäň bir maşgalamy ony hemmesini deň paýlamak bolmaýar. Sen paýlamakdan däl. Sen birine berersiň ol iýer içer. Iki tarapdan gürläp otyrsyň-a Öwez, bir-ä Ýugoslawiýa diýýäň, indem bir-ä öz halkym diýýäň. Men saňa diýdim sen ýaňy gürläp sen sen ýaňy diýdiň-ä men Türkmenistan diýjek däldim men saňa mysal getirdim Ýugoslawiýa diýdim ýöne özüm diýdim Ýugos. Gorkamak diýdim, düşünýäňmi? Men gürlejek Türkmenistan diýip gürlejek diýdim. Düşünýäňmi? Seni gorkanyň üçin men saňa diýdim, Ýugoslawiýadan mysal alaý diýdim saňa. Men saňa şo gorkýan diýip bir zat aýtdymmy? Gorkýan diýmediň, ýöne şol men diýjekgäl diýen ýaly men gorkduň diýip düşündim däl. Ýalňyş düşünip bilerin elbetde. Görýäňmi sen diýmek ýalňyş düşünýän ekeniň hemme zada. Gep nädip ýalňyş düşünýäň? Doly diňläňok ekeniň sen. Sen Gepi ilki doly geleňde diňläňok. ýutuba goýma diýdiň seret ýutuba Ýarty goýma gepi diýdiň. geçirip goýberýäň gulagyňdan Bak ondan Emin öz düşünjäňi löp edibem aýdyp goýberýäň diýmedik zatlaryny. Seň sözüňden men neme çykarýan many çykarýan düşünýäňmi men naprimer Sen meň başga sözümden many çykaryp aýdýaň ony. Men Ine sen diýmedik aýtdym sözüm. ýutuba goýma diýdiň. Seret. Dogry dälmi? Emir Men öz. näme diýdim şu wagt? Şolar Emir. ýaly Salowmaleýkim. üýt üýtgedip gürlär ýaly Öwez. Näme? Ýok, Seret. üýtgedem. Bir minut bir zat aýtjakdym-da bagyşlarsyňyz. Aýda. Öz pikirini aýtdy-da ýaňy men hakda-da pikirini aýtdy, ýöne edil men hakda-da ýalňyş düşünýär, men Ýok, hakda-da Öwez ýalňyş pikir indi edýän sen Öwezgeldi şony aga. Bir minut dur. ýaňy diýýäň-de Öwez şu wagt men Bir minutjyk dur agam. Diýjegimi diýäýin sözümi gutaraýyn. Men näme sebäpden ony diýmedim? Maňa häzir bar-a, hakyky durmuşda-da özüň meni azajyk tanaýan bolsaň, men prezident boljak ýa-da lider boljak diýýän neme adam däldirin. Sebäbi prezident bolmak üçin hälem aýtdym, men oňa özümi mynasyp göremok. O taýt men Maksat geçäýsem sen iki minut birileriniň hakyny diňläbilýäň ýerin. men Öwezden gürleşip Men otyryn iki minut dynaýyn-a. diňläbilýäňmi? Ýok, siz sen ony çekeleşip otyrsyň, Diňläbilýäňmi? men şunym dynaýyn agam, hawa Diýjek bolýanym, Onda men otur iki kral minut ýaly. bolanymdan bir masgarabaz bolanym gowy, oýunçy bolanym gowy. Ýagny biriniň hakyny iýmerin. Patyşalar hökman krallar hak iýýär, haram iýýär. Meň pikirimçe. Çagalaryň, ýetimleriň hakyny iýýär şol. Men halamok şol ýaly zady. Öwez, adamyň, adamyň düşünjesi bilen gepleme, gürleme Öwez. Meň diýmedik sözümi diýdiň diýme. Men olar ýaly zat diýemok. Sen düşünjäňi aýt diýdiň, men öz düşünjämi aýtdym. Sen şu wagt gepiň üstüne gep, gep goşýaň Öwez. Men diýemok on ýaly zat. Sen diýdiň Sen diýemok. Ýugoslawiýa barada gürrüň berip otyrsyň. Emir, men şolar ýaly pikir etdim diýýän. Düşünýäňmi, seni gorkdum diýip. Sen gorkaňa, ýöne prosta maňa ilki geleňden aýtdyň, ýutuba goýmasaň bolanakmy? Men türk başga zatdan aýdaý diýdiň. Men pikirlenip göremok. Adamyň halamaýan ol gorkmaklykdan däl, Öwez. Adamyň halamaýan zady bar, düşünýäňmi? Bagyşlarsyň meni. Ine sen halaýansyň publika işlemäne, publikada öz sesiňi goýmana, bir özüňi eşitdirmäne. Adamyň halaýan zady bar, halamaýan zady bar. Düşünýäňmi? Ýöne maňa bildirýän ýeri ýok. Men sebäbi men öz gürleýän gürrüňimi, ädýän ädimimi özüm bilýän oglan men. Men nirde näme gürleýänimi, nirde näme edýänimi. Goýsaň goýuber. Ýöne prosta her adamyň öz halaýan zady bar, halamaýan zady bar. Men şon ýaly zady halamok prosta. Emir seret. Одним словом. Doganjygym seret doganjygym. Hani YouTube'a girýäň, ey YouTube. Men asla şol YouTube'a girip öz sesini goýup men olar ýaly zady halamok men. Doganjygym. Halaýan bolsam men ey YouTube programma açyp bilemokmy özüme. Doganjygym diňleýäň. Kompýuterim ýokmy Öwez. Ýa men özüme nä saýt açyp bilemokmy. Aý diňlemeseň şeýdip diňledäýýän men. Seret, ýaňky Emiriň aýdýan zadyny men aýdaýyn-da prosto, şu taýda diňläp başarana. Gorkduň diýemak, doganjygym, seret, analiz diýip bir zat bar. Naprimer diýende, men şeýdip gördüm seni. Ýutuba goýma diýdiň, hawa, goýmasaň bolanakmy diýdiň, Türkmenistan barada men düşünip göremak diýdiň. Menem gorkýar diýip pikir etdim içimde. Ýagny gorkmak premom smysle, может perenosnom smysle bolup biler. Ýagny analiz bolanda nälik bolýar? Diýeli, naprimer, dollar uçýar ýokaryk. Diýeli, naprimer. Sen şonda analiz edýäň, hä, diýmek ekonomika çök, çökgünç bolany üçin daşary ýurt maýa mätäç bolany üçin şu dollar uçýar. Ýani analiz edilýär bu. Men hem şeýdip analiz etdim seň diýen sözleriňi. Düşünýäňmi? Bul analiz diňe. Ol iminnoý şu gorkduk bolanak bul. Sen bärde üýtgedip bilersiň pikiriňi. Men daşyndan şeýdip gördüm. Ow. Hmm, Gülşat maksat barmy aýtjak zadyň? Emir çykardym da prosto diňlän. Dogry. Dogry aýdýaň, ýagny pikiriňi aýdyp bilýäň ýagny. Bu erbet zat däl, öz pikiriňi aýtdyň ýa sögüňok, gygyraňok, uraňok. Aýdyp bilersiň meň pikirimçe, aýdyp bilýäň. Aýtmaly, adam bar özi. Maksat ikiňize-de saňa-da diýdim men mysal getirdim. Bu mysal bolanda sen geçseňak şo ta. Bu mysal maksat. Ýagny fantaziýa. Oňa men karar berýän. Şoň dogrulygyna ýalňyşlygyna men karar berýän. Hawa, sen ne kararyň seňki dogry. Men mysal diýende, ne sen ýurduň başyna geçdiň diýip mysal getirdim men. Senem men tek oňa düşünemak, ýa Emirem şeý diýýär, ýagny düşünemak diýende men aýdyp bilemak, men o boljak gel, bu boljak gel, ýagny bu mysal oglanlar, bu prost obraza giriň diýen. Ýagny pikiriňizi aýdyň diýen. Başga zat gyzyklandyran. Düşündim boldy. Ýok, sorun ýok, o taýda problema ýok. Şo nemäni sorajakdym? Ýazma ştuka bar-a. Ýaňky 1 million dollar, 1 milliard ikisiniň tapawudy bar-a. Şoňa biziň 99 prosentimiz düşünemzokmykak diýip pikir edýän. Gysgaçyk şony düşündiräýdä agam. Menem doly dogry anyk bilýän diýibiljek däl şony bar-a. Ýöne Şoň üçin bar emin däl ýani toşno diýibiljek däl-de. Kyn görmeseň. Temadan açyk ýaz soraýyn. Nämesini düşündireýin saňa? Seret million milliardyň tapawudyny bilmek üçin ýönekeýje sekuntdan alaýmaly. Men düýn hem aýtdym, şony kimiň efirini aýdanymy ýadym şony. DWT-de aýtdym, ADH-da aýtdym. Obşim 1 million sekunt 10 15 16 gün bolýar. 1 million sekundyňa bölüp görersiňiz ondan oturypla. 1 milliard sekunt tapawudyny bilmek üçin 30 31 mi 32 ýyl bolýar. Ine tapawudy. Düşünýäňizmi? 1 million sekunt 17 gün bolýar, gruby diýerler 17 gün. 1 milliard sekundam 30 30 32 ýyl bolýar. Ýyl. Ine tapawudy. Nälik ara çägi bar. Ine şu pulda-da şolar ýaly. Lýuboý zatda. Bagyşlarsyň, şeýlem seret. 16 günde näçe sekunt bar bolsa, şol neme bolýar? 1 million bolýar. Soň näçe 32 ýyl diýdiňmi? Olam şoň näçe sekunt bar bolsa 1 milliard bolýarmy? Edil özi. Ine, naprimer, 1 milliardy bölýäň 30 ýyla diýerler. Ýa-da 1 milliard dällänim. 17 gün diýdik-de, indi şu Men toçny bilemok, 17, 16, 17 gün şol aralykda. Şony böleňde 1 million sekunt bolýar. Sekunda böleňde. Ýöne milliardy sekunda böleňde, milliardy. 30 näçe ýyl bolýar? Ýyl. Ne tapawudy nähili uly. Şony bara, gördüň o ýyllar şo taýda bilenokdy, bilýämikam öýtýädä bir 10 esse, 20 esse, 100 esse tapawut etýämika öýdýädä. 1 million bilen 1 milliardyň tapawudy aýdylýar ol bara oýunjak ýaly edip bilýämikam öýdüp pikir edýäs-ä. Şo taýda gördüňmi çekeleşýäs-ä öz aramyzda. Şony düşünmeýändigimiziň alamaty şol. Düşünmedi şonda gördüňmi sen ony kabul etmediler ýalňyşýandygyny. Siz düşündirdiňiz-ä şoňa menem şonda düşünmedimde şoň üçin soradym. Hmm. Bu ne her kim boş wagty oturyp sanap görer. Ýa-da internetden ýazsaňam çykarlar. 1 milliard sekunt näçe näçe gün bolýar ýa ýyl bolýar diýip, i 1 million sekunt näçe gün bolýar diýipler. Onda şonda bilersiň tapawudyny. Gaty ullakan raznitsa summa. Hawa. Şony e, tüwiniň dänesine de deňäp görkezýärler. 1 million, naprimer, 110 sanjyk tüwiň dänesini atýar, he. 1 milliarda da 1 kile dökýär. Ýagny sanak goýup dökýär-de, görkezýär-de. Gaty ullakan tapawudy bar o maksat. Gülşat. Hä, uý, aýdaý, aýdaý, maksat. Ýok, aýdyber. Ýok, men diňläp Hem Bizde diňläýin. bir nemede mekdepde wagty olimpiada gatnaşypdym matematikadan. Şonda bir sorag beripdi. Wes mekdep öňem aýtdymmyka indem-de. Bir adam bir minutda, bir minutda 60 gezek dem alýarmyş. Şol adam 60 ýaşyna çenli näçe gezek dem alar diýip. Bulam edil şoňa bardy paçti. Uje sen minudy sanadyňmy uje sagady, soň bir sutkadaky 24 sagady, soň uje bir güni çykaryp bir ýylda näçe gün. 60 edip köpeldip çykaraýmaly edip. Sen ýaňky aýdyşyň hem edil şoňky ýaly aksat köpeldip gidibermeli-de meselem. Bir bir sagatda 60 minut minut bir minutda 60 sekunt bar şöýdüp sanap gidiber köpeldip gidiberýäň-de çykýar özi. Bu matematikalar bu şolar takyk sanlar takyk nemeler tapmak kyn kyn däl aňsat. Esasy psihologiçeskiý soraglar, adam beýnisini işledýän soraglar bar. Meselem, size bir sorag bereýin. Adam üçin iň gymmatly zat näme? Iň gymmatly we gerekli zat. Alo. Alo. Bamy jogap berjek? Her kim üçin her gerek bolaýmasa, wagt bar, saglyk bar. Men jogap bereýinmi gysgajyk? Iň önemli zat özüň, özüm men durmuşda. Ses asta geldi düşünmedim. Bu soragy indi her hili edip soran bolýar. Şo bolmasa ýaşap bilenok adam. Adam indi şeýdibem soraýyn men size. Oňa-da men jogap bereýin. Ol her kişä bagly. Özüm şahsym, şahsym boýunça hiç kime ihtiýajym ýok, ýagny özüm ýetýän özüme, şolar ýaly, ýagny özüm söýýän, özüm bilen dost bolup bilýän. Ýagny şo düşünjedäki adam men. Menden başga, ýagny menden hiç zat öňe geçip bilmez. Meň ýagny düşünjäm şo, ýaşaýan şeklim şo. Şo düşünjede ýaşaýan. Öwezgeldi seň pikiriňçe? Men şu jogaplar bilen açyk hem bolsa siziň nemäňizi, häsiýetiňizi çözüp biljekde şu wagt. No maksat öz bähbidine çapýan oglan bolmaly. Ýok ony soňa goýaly bratwa seň pikiriňçe näme adam üçin iň baýlyk bar şo bolmasa ýaşap bilenok howa bar oň içinde suw bar aýdyşyň Adam üçin iň uly baýlyk Iň uly baýlyk saglykdyr. Saglygym bar, näme diýýär soňundan? Ýok, saglyk bolmasadam ýaşap ýörer ömür biçili. Saglygyň bolmasa hiç zadam sen ine şu wagt gü näme iň baý bir arap bardy. Bilýäňmi? Şol adynam tutasym gelenok şo keseliň. Şo rak kesel bolup ölmäkä öň öňürti özüni klibe çekip, wideo çekip Bilýäňmi, her hili öz çekýän keýplerine çenli hemme zatdy özüni indi puluna guwanyp her maşynyň dagy kak gowaritsýa bilýäňmi edil ady tutan maşynlar muňa öý diýseň öý her hili gymmat gymmat sagatlar willalar. Rak keseli ýakalanýan näme hemme diňle hemme zadyny diňle hemme zadyny satýa şu afrikaly çagalara bagyş edýä iň soňunda diýen zady Bildim eşitdim ony ha ha. Ölmäkä ýassygynda ýatanda şu sözi diýýä seret men diýýä bagtly diýýä şu men baýlyklarymy öň boşa harjaýan ekenim indi dogry zada harjadym diýýä. Men arkaýyn ölübilýän diýip şo taýda-da gözüni ýumýar. Bilemok montaž edýärlermi hakykatdan şony ýaly Seň ölýärmi pikiriňçe o adam üçin iň gymmatly baýlyk neme diýýäň saglyk diýýäň howamy? Şonda şol aýdýar, diňle pçelar. Diňle şonda şol aýdýar, adam üçin iň gymmatly zat zady saglygyň eken. Men şu ýaşyma çenli baýlyk diýip düşündim diýip-le. Görýäňmi? Dogry, Ölüm dogry, dogry. ýassygynda Sen o ýatansoň ýaly akyla Hı. geldi. O, o düşünjeler kän, her kimiň öz Görýäňmi? dünýägaraýşy. Seniň pikiriňçe saglyk, ha? Ýok. Kän bolýan bolsa diýmek dogry düşünje-dä şol. Dogry düşünje bolansoň kän Hawa. bolýar-da. Hoş, Hemme seň zadyň jogabyň, dogrusyny Öwez aýtýar geldiň dälmi? jogabyny aljak, soň, soň aýtjak menem otwetimi. Öwez geldi seň pikiriňçe näme? Men şuňa daş çykdym-da. Sorag şu adam üçin iň gymmatly baýlyk näme? Siz söhbet ediberiň, men Ýok jogabyňy aýtda gidäý soň boldy soň men analiz etjek. Gaçdy, gaçjak bolýar. Maksadam ýetişdiripdir yzyndanam Bu, görýäň bu Maksadam Google'a gürlemäýän Google'a şu girip wagtlar. gidendir häzir ýaznama. Adamlar gürleden boly. Ýo men daş Soňam çykdym. yzyndanam ýutuba goýan boly. Daş çykansoň ýazaý Ýa daşa aşakdan. çykýandyr ýa aýak ýola çykýandyr. Menem Hawa. neme bilen Ýa ýene bir zat edýändir. Emiriň aýdanyndan goşulýan men saglyk meň üçin iň wajyp zat. Şol özüň diýmek bolýada. Özüňi öňe goýmak borda, öz saglygyň bolsa bolman. Seň gürleýän zadyň öz bähbidiňe çapmaklyk bolýara Maksat. Ýok. Özümden Bähbit başgany bilen ol orta goýmaryn, Ýok, özümden oglanlar, başgany näme saglygam bir etmerin. ýere Aýry çenli ýaşap ýok. bilýäň. Bir ýere çenli ýaşap Saglyk bolýar, bolma, hawa. leçeniýesini tapýaň. Ýöne belli bir derejede bir gymmatly bir baýlyk bar, şol bolmasa adam ýaşap bilenok. Saglygyň ýenem bir belli bir derejede ýoluny tapýarlar. Hawa, bir böwregiň ýogam bolsa ýaşaýaň-a meselem, dogry Hawa, dälmi? Hemme hawa, adamyň hawa, jany sag däl-ä, dokuz hawa, düzüw däl-ä. hawa. Hut imенно. Ýa-da eliň aýagyň bir ýeri döwülýär, paraliç bolýaňam ýaşap bolýar, ýa soň wagtlaýynça paraliçlikde açylýar. Başga bir zat bar. Seň bu gürrüň nämä bardy-da şu wagt ol Şatlyk Şyhyýew orta nemäni goşsa, dünýäde diýýär iki sany at neme bar diýýär, üç sany haýwan bar diýýär. Şoň jogaby entägem Şu tapylanok. üçünjisiniň adyny bilene indi senem şon ýaly nemäni goşýaň ýa Ýok, men orta. ony ony Aý biraz nemede saglyk oturjak. bar. Muny bara Aýdaýynmy, oglanlar biraz saglyk bar. Aha. Biraz Ýok. saglyk bar. Dogrumy? Ikinjisem näme diýeýin? O çürt kesik jogap däl-de. Biraz saglyk, ikinjisem neme, näme diýeýin, sagdyn pikirlenip bilmek. Meň üçin şo iň uly baýlyk bilemok, galany nämedigini. Meň öz düşünjem şol. Adam bar-a, adam, adamda wlýaçny pikirlenip bilse, saglykly pikirlenip bilse, hemme zady dogry düşünip bilse, adamlar bilen atnoşeniýasam gowy, alyş-berişem gowy, gatnaşygam gowy. Indi jigim saňa şuny aýdaýyn, sen dünýäniň iň bir öňde baran professory, naugy ýa-da iň bir dana adamy sen, iň bir parasatly adam. Ýöne ýer titreme boldy-da hemme adam gyrgyn geldi we sen bir özüň galdyň. Seniň hemme bar sende hemme pikirem bar, puluňam bar, seniň ur saglygyňam bar, hemme zadyň bar-da. Ýöne dünýäde bir özüň galdyň. Nädersiň? Kafayy ýersiň. Ýekelikden. Adam üçin iň gymmatly baýlyk ýene adamdyr. Bolubilmejek zady aýdýaňda ine Ýok indi bolup biler, bolup biler. O zat bolup biler. Ýa-da diýeli bir tokaýda adamlar Allanyň öňünde özüňi goýup gürläp otyrsyň da. Ýok, estagfurullah, toba diý, toba diý, estagfurullah. Goýup Ýok, Emir, bu gepiň hemmesi ölüp men aýdyp galýan. Hä-ä, ol tebigatyň kanunyny men mysal getirdim. Ýer titredi. Newazmojno, ýok, eger tebigat bar-a, diňle, tebigat tersine çöwrüläýende newazmojno, boljak zat däl. Bir adam ýekeje özi pla, ol gelýän, seret, durmuşyň düzeni, gurluşy nähilek bolýar, planetaň gurluşy. Planeta birinji bismilla inen kim? Adam atadyr. Görýäňmi? Bismillahirrahmanirrahim diýip Adam ata. Şolam şo Arabystan topraklaryna bir ýere inýär şo. Soňam şuň ýüregi gysmasyn diýibem görýär, bakýar, gafaýy iýýär, gördüň, gafaýy iýeris diýýär, gafaýy iýýär şo. Ýüregi gysýar, gafasyny iýýär, näme etjegini bilenok. Alla, Allatagala-da şoňa rehm edip, Borly özi bilen deň bolmaýyn-a diýip, şo höwünäni Howene iberýär bilen olar ikinji gezek. jennetde uje ýaradylýar. Adam ata öňden ýaradylan bolýar, şo ýeke Jennetde bolmasyn diýip. ýaradylýar, şo jennetde ýaradylansoň Howene-de etmeli işi jennetde. etýärler-de jennetde. Ikisi bile Hawa, kowulýarlar şo olar höwene bilen jennetden. Höw ata jennetde etmeli däl işi edýär şolar. Ana, seret men Hudaýjanyň soragyň jogabyny etme, şu taýdan Allajan meň berdiň. etme diýen işlerimi işlerini edýär şol. Onnoň sen meň ähtiňi bozduň, etme diýen işimi etdiň, indi men seni bu jennetde saklap biljek gäl diýýär. Saňa jeza diýýär. Emir Onuň temadan şu şu ýer uzaklaşmaly planeta ýok. synag dünýäsini ýaratýar şuny. Emir sen bir hili Syl temany synag dünýäni aýlap ýaratýar, urup sak aýlap iberýär. urup daş töwereginden neme edýäň. Başga bir pudaga geçip geçip gidýän, Men ony aýlap şahalandyrma urup aýdyp gidýän. aýtsam, aýlap urup aýtmasam, ol uzyn hekaýa. Uzyn aýdyp otursam, ol bir Hmm. sagat, bir sagat bolmasa 20 minut wagt çekýär ol. Ýöne sen meni gepimi Öwene, emetdiň, öwete Allaha ters gidip ýaradylandan otyrsyň diýdiň. şony Bu taýda sen azdyran kim? gepi garyşdyryp goýberdiň, Şoňa Emir. Men azdyr saňa kim näme iýdirtdi, ony aýdyp otursaň, ony podrobny gürrüň berip oturmaly-la süýndürip. Hem ol näme gelýär, dine-de girip çyk, girip gidýär bäri. Bärde adamyň Ýok, sen mneniýasy barada gürrüň edip otyrsyň sen. sen Diýýän men temany häzir sapdyryp dine girip gitdiň, dur gitýän bärde. Emir, izin ber, men düş toparlaýyn aýtjak zadymy. Ine şöyle diýýär, ynsan dünýä gelmeli, ýaşamaly we tohum Hakyky goýmaly diýýär. dogry aýdýar. Tohum Ilkinji goýmasaň, aktiwist çagasy, uje çaga nesil döredýär. Çaga-da bir adam. Adam üçin iň gymmatly baýlyk çagadyr. Hany bir ene üçin, ata üçin. Ýa-da adam üçin ýene-de iň gymmatly baýlyk adam bolaýmaly. Adam adama duşman ýamanlyk etmeli däl. Şony eger şol düşünjäni kelläňize soksaňyz, agzybirlige-de gelýäňiz. Şol adam nähili adam bolaýsyn, biri akylsyz bolsun, biri ýaman niýetli bolsun, siz şoňa nähili gowulyk bilen, aý şu meniň iň gymmatly baýlygym şu adam ýa dostum. Kimiň goşgusy bar-eý Maksat sen bilersiň. Bir közsüz dost gözläp bir nadan adam ahyr dünýeden közsüz näme dostsuz ötenmiş diýip. Kerim Gurbannepesowyňmy? Hawa. Hawa. Bir kemsiz dost gözläp dostsuz galandan, kemlije Hawa. bolsa-da dostluja boluň. Ana, hawa. Bir kemsiz Şol ýar pikiri gözläp hem ýarsyz galandan galandan aýdýar. kemlije bolsa-da ýarlyja boluň. Ana aýt, men agzybirlik tema şu taýdan baglaýyn diýdim. Her bir adam bir adama gowy niýet bilen ýaklaşsa, meniň şu iň gymmatly ba Meselä biri birinden pul soradymy, karz soradymy, aý berjekkä, ýa bir adam birinden baý boldumy, aý şu görip, göriplik etmän, meniň üçinem şu iň şoňa guwanyp ýaşasaň, meň iň gymmatly baýlygym adamzat diýen pikir kelläňe soksaň, hemme kimdäm şo pikir bolsa, ana şonda agzybirlik bolar. Seret, Adam adamyň gadyryny bilmekde. Hı. Şosy melýada türkmeni türk türkmendir diýer-ä, adamy adam etjegem adamdyr. Gördüňmi aýdylan söz. Süýji söz ýylany näme edýär? Hinden çykarar diýýär. Görýäňmi? Şuny Bir bel. näme diýýär? Taýak ýola salar diýýär. Emma sen taýak bilen ýola salmaly däl. Taýak bilen ýola salyp bolmaýar. Zor bilen ýola salmaly bolýar. Al adamy adam adamy adam etjek adamdyr. Sen birini adam edebilseň, şo saňa ullakan plýus. Şol Sen meniň sözüme düşünje düşünmediň berýär. Emirjan. Düşünje Bir sowgat başgasyny berýär. düzeltmek, bir Gözüni açýar. başgasyny eleştirmek eýýäm sen şol garşyňdaky adamy gadyrsyz gadyrsyz edip otyrsyň. Hä, şo seň üçin kem, Şony men düzeldeýin. Ýok. Şony nähilligi bilen kabul edip, sen özüňi şoňa gowy tarap bilen şoňa tarap ädim ätseň, Şu şol Öwezi geldi ir-igiç özüni eger zarýada katil goýduka näme bolaýsyn. etdi o maksat zarýadyny öçürsene şo Öwezi geldiň bir indi birazjyk Öwezi gelini bir gepledeli şony. Zarýady dolmadymy Öwezi geldiň. Häzir menem Neyse aýdaýyn. menem çykyň on ikiň ýary bolup gitdi. Näme o sen o Öwez adamlary gepleden bolyp Men özüni çykjak häzir olyň ara. Emir abi bir minut Men juwan çykjak bagyşlarsyň. o. Häzir çykjakda işim bar bol seret şuny aýdyp Öweze geçeýin. de bir söz bereli Öwez. Bolýa bir Adamy minut. Bir minut. ýekeje Öweze men sorag berip otyryn maksat. Ýekeje minut. Aýtsyn ondan sen aýdaý. Öwez saňa sorag. Adamy adam etjek zat näme zat? Eý şu maksady aýdyp çykaýjakdy boldy ony mara şony çykardyň dara. Bir zat aýtjak boldy ony belki şoň aýtjak zady maňa gaty wajyp bir zat aýtjakdyr. Adamy adam edýän zat diýdiňmi? Hawa. Adamy adam edýän zat. Hawa, näme zat? Biziň haýwanlardan bilýäňmi näme tapawudymyz bar? Biz düşündirip bilýäs, gürleşip bilýäs. Ýagny adamy adam edýän zat gürleşip, düşünişip bilmek. Olam dogry bolup biler. Ikinji? Ikinjisi, üçünjisi ýok onuň. Uje şaha bolup gidýär. Ikinjisi näme? Ikinjisi näme? Ikinjisi näme şo? Adam adam edebilýän zat. Mysal üçin, hemme adam biriniň pikiri bilen ýöremeli, biriniň düşünjesi bilen ýöremeli diýlen zat ýog-a. Dogry dälmi? Ýöne aslynda süýnürseň süýnürip oturmaly. Ikinji zadam näme? Okuw, ylym, bilim. Adamy adam edýän zat. Iş, okuw, ylym, bilim. Dogrumy ýa ýalňyşmy? Ol birinjisi bolýar. Men aýtdym-a ýaňy gürleşmek, düşünişmek şu akyly bilim bol. Bilýäňmi, biziň maýmyndan näme tapawudymyz bar? Biz maýmyn bilen bir ine siz naprimer diýýäňiz-de men hiç kimiň göwnüne degjek bolamok. Ýagny ynançly adamlar bar, dine ynanýan adamlar bar. Men bilime ynanýan. Adamlar näçe ewolýusiýadan soň adama adam sypatyna gelýär? Haýsy ewolýusiýadan soň adamzat döreýär? Hany aýdyp berene. Bir obşi predok bolýar adamda, bir obşi predok, bir maýmyn bolýar. Diýeli X maýmyn. Ikisem senem menem ikimizem maýmyn. Ondan şu agaçdaky maýmyn açlykdan aşak düşýär, ýere düşýär. Ýere düşýär dänim, uje şu ýerdäki zatlar, ýagny birinji zat maýmyny ýere düşüren zat neme? Üzümiň däneleri, üzümi ýere düşýär, braženiýa berýär, alkogol düşürýär şony adamy. Maýmyny aşakla, şony iýip şaň bolýar şo maýmynlar. I şeýdibem ýerden ýöräp başlaýar, ýagny ýerden gözläp başlaýar. Ondan dört aýakdan iki aýaga geçip başlaýar. Ewolýusiýa şeýdip gidýär-de, millionlap ýyllar, ýyllar, ýyllar geçende. Ýöne ikinji maýmyn, şo maýmyn näçe garaşsaňam şo maýmyn adama öwrülmeýär uje. Şimpanze, gorilla, orangutang şolar adama öwrülmeýär. Sebäbi biz iki ewolýusiýa bolup gidýär, şol ikä bölünýär, şo taýda boldy. Şonuň üçin bilimiň, akylyň ol gaty gowy zat. Şo bolmasa biz şumat neme bolmazdyk, adam bolmazdyk. Ýagny homo sapiens bolmazdyk. Dogry. Вот это вот razgovor. Na bu neň dogry. E, şony aýtmaýda вот это razgovor. Gülşadam şony sokdy meň kelläme. Вот это другой razgovor. Ýo, dogry düşündirdiň-dä. Şoň üçinem aýdýan, это вот уже başga gürrüň. Men Ine adam maýmyndan nädip emele gelýä? Men şony soradym. Men şu düşünje kellämdäki pikirim wah men aýdaýmaly kenim diýen pikirimi sen aýtdyň şu wagt. Şu sen bilmezmikäňdir öýtdüm, gördüňmi taryhy gaty gowy bilýän ekeniň Öwez. Bildiň. A şony bilmek üçin ullakan akyl gerekmi Öwez sençe näli? Ullakan akyl, Seret, pikir. Emir, men özüm bilýäňmi näli hasap edýärdim kiçikäm. Hatda şu adam gaty tupoý, gömük, jahyl hasap edýärdim. Ýagny men bir zady başarsam, Dünýäde, seret, dünýäde hemme adam başarar şony. Men bir zat başarsam, men o dereje görýän özümi, şum adam. Men bir zady edip bilsem, men bir dilde gürläp bilsem, senem gürläp bilersiň, başgasam gürläp biler. Şony bir halypam bardy meň, bilemok ýaşaýarmy, ýaşanakmy şu wagt. Bile işleýärdik men. Öňem aýdyp berdim şuny, ýene bir gezek aýdaýyn. Hökümede işe giremde, Eý, men agam başaramok şu işi diýdim. Men çykjak diýdim bu işden. Ýaşuly adam diýdim. Öwez diýdi. Adamyň edenini adam edýär diýdi. I şony maňa her kon elimi sallamda başym başa, eý men başaramak diýemde çyrşyrymly da işler bilýän. Kalkulýator bilen oturmaly, sanamaly. Et diýä, et. Ýagny ýeňiji bilen pobeditel bilen neudaşyň tapawudy diýä. Pobeditel diýä, ýene bir gezek deňäp gördi diýä. Senem şony deňe eliňi hiç haçan düşürme diýä. I şol adamyň ynanaýdar-ow, şol adam meň üçin bir idollar-ow. Bilýäňmi? Idol. Ýagny şoň beren maslahatyny kakamam bermedi maňa şony. Şol adam berdi. Ýagny men şony halypa diýip hasap edýän. Daşogza öýüne-de gitdim men. O gatnaşýadygam bir ara. Soň telefonyny üýtgedi, nomerini üýtgedi, ýitip gitdi şol adam. Men tapamak. Şol adam Öwez saňa näme üçin şo maslahaty berdi bilýäňmi? Bolýan zat Öwez ol. Ine şu wagt. Senem ine şu durmuşda bir sulhuň alýan biri bolýandyr-a, bardyr-a. Bir nä hökman suratda aýal gelin-gyzy gowy görülýär, ol başga zat. Ýöne bir bir erkeklerden-de näilegem bolsa bir sul hany sulhuň alan bir adam bar-a, bir dil dil alyşýan, obşi ýazyk tapyşýan. Bir obşi bar-a pikiriň, mneniýaň zat bir özüň gowy görýäň şol. Meňem naprimer bar. Bar gowy görýänje öz gatnaşýan oglanlam bar. Mysal üçin dä. Näme üçin gowy görýän? Sebäbi pikiri, herekedi, edýän gürrüňi ýerindäki oglanlar-da. Şaltaý-baltaý oglan däl-de gepiň tümmek ýeri. Ine şular ýaly bolup bilmezmi sençe ine moş şu daşoguzly adam seni gowy görendir. Näle gowy görendir bir salygatly gepi sözi ýerinde. Hany diýerler gowja paçany talkowja oglan diýerler. Talkow görendir-de saňa bir öz özündäki garaýyşlarynam saňa şol öwredendir. Oň öwreden zadam seň hoşuňa gidendir, saňa ýarandyr. O hasam beter senem ol adamy gowy görüp öýüne barýaň, oturýaň, turuşýaň, duz-çörek bolýaň, o bolubilýän zat. Sebäbi menem şony aýdýan-da. Biriň bir pikirden iki pikir ýagşy, bir elden iki el ýagşy diýer-ä. Şonuň üçin pik, düşünje, pikir önemli. Urşup, gyrlyşyp näme netije gazanyldy Öwez? Men şony diýsem prowokator bolýan ýene bir zat bolýan. Gazanylan zat barmy? Gazanylan netije barmy? Ine üç ýylmy näçe ýyl boldy şu aktiwist çykyş edip ýören. Ine senem aktiwist diýýäň özüňe. Bir adam bir zat edende netijeli etse gowumy ýa netijesiz miwesini görkezse gowumy ýa görkezmese gowumy? Emir, Emir seň agşam efiriňi diňledimde men sen Eziz Mämmedowa gaşyňy çatdyryp näme peýda gazandyň diýdiňä şo gepiňe men saňa bara neme Men näme üçin diýenimi şony men eşitdim. Seret aýtyp bereýin. Men şo gün Bolan güni, bolan güni efire çykdy şo. Şo gaşynyň çapdyrylan wagtam şo efire çykdy. Aý, konsultanyň Men neme sobolezniýe bildirdim şoňa. Diňle, men şo gün sobolezniýe Emir, bildirdim şoňa. Emir, diňle, düşündim. Men diňle, Sen haýsy iki gezek diňle, Eziziň ýok, gaşy sözümi dowam çatdyrdy. edäýin-le, diňle, diňle. Ýok, bilýän şoň Sobolezniýe haýsysy şony bildirdim. sorajak. Bolýar, şony aýdyp bereýin ýene, sobolezniýe bildirdim. Eý, maňa sobolezne bildiren meň ýanymda bolardyň-ow, bärde maňa boş gürrüň etmäň-ow, bom-ow edip gürledi. Eşitdim diýdiň şo taýda diýýäň-ow. Görýäňmi? Ýüzüm aldy şo taýda. Kak goworisa Sebäp näme meni üçin ýüzüň aldy? Men şondan has anygyny bilýän-de saňa aýdaýyn. Gaharly, näme, trewogaly, gaharly, urlup gelen adam düşünýän oňa. Olam şol nemesini açjak bolup kimden hany adam gaharly bolan wagty birinden çykarmaly. Ondan soň hiç kim almady. Maňa şeýdip ýarla patda-da soň adam almady. Men şony basdym ýüzüne. Menem meň üstüme şo taýda unižat edip, meň üstüme patlansoň, menem arym almaly-a. Menem bir zat Ýok, diýip aryny alma, galmaly. Öwez geldi. Eý, kim, Emir. Gara, iki gezek Eziz urşa goşuldy. Birä öňki Ýeşilköýdäki konsulstwanyň öňünde goşuldy. Onda özem Eziz konsulstwaň içinedem alyndy. Farhat Durdyýew aýdýar, meni konsulstwaň içine salyp urdular diýýär. Iki gezek özümden gitdim diýýär, dişimi döwdüler diýýär. Ýöne hiç bir ýerinde bir sarapina-da ýok, daže rubaşkasam şo ütügi bilen, saçam şo bir geli bilen çykýar. A Eziz daşda uruldym men diýýär. Ezizi şo taýda meň eşidişime görä Öz aralarynda dawaý meni ur dawaý diýip bir-birine urýarlar däne Öwez kim Eziz şu taýda zat almak üçin ubežişe almak üçin patamu şto Eziziň popon pasporty köne pasportda ol şo taýda momentden peýdalanyp özüne zat çykarmak üçin a ikinji gezek urlanda uje Kadyköýde onda konsulstwa zat ýok onda özara ol Annaýew bilen ikisi Men o Annaýew zatlary bilemok. hytry Gaçýa Eziz özüni şu Annaýewi zaşýat etmek üçin özüni orta zyňýada şo taýda bir çapbat diýýä meň eşdenim men bilemok şo taýda men o razborkalaryny Men içinde dogrymy özümçe aýdaýyn analiz näme edip bolup göýdük çykardy geçdi muny. nälik o taýda uruş boldy men o taýda ýok. A. Men Şondan o soň taýda Emir näme üçin aralarynda-da hemme ýok. kim gelip sen napadat etdi bilýäňmi? Sen Nursoltan geldi ýok, zat indi geldi. şo taýda kabuto bilýän men kemsidenýä. Oň maňa diýen sözüni, E, gelip maňa bärde soboleznowanie meň ýanymda bolardyň-ow. Maňa Olar aýtdylarmy? hemmesi teatr, teatr Diýdi, Emir, diýe olar maňa bara diýdim ol. teatr olar. Hı. Gel-ow, ine şular ýaly konsulyň öňünde planyň öňünde plan zat bolýar, plan zat edilýär, uruş bolýar, sögüş bolýar diýip. Aýdanok, Uruş diýenok, sögüş yzyndan eden adam ýok. görmän. Men men uje men mantykly analiz ede ede wywod Ýöne çykardym. Eziz mantykly şu taýdan analiz zat aýtmady. edilende meň diýjek bolýan zadym şul. Ana şoň üçin maňa protiv çykýarlar. Netijeli. Protiv çykmasyn Indi men saňa bir sebäbem zat bilýäňmi? aýdaýyn. Koronada, diňle piçela, koronada, korona ine korona boldy-a. Näçe ýyl, 2 ýyl paçdy, 3 ýyl boldy. Näçe döwletler ýoluny ýapdy? Germaniýa wapşe ustaw. Fransiýa-da ustaw. Ýapdy, ýapdy. Italiýa Geldi. gyryldy. Italiýa tutuş polnosennyý ýary dagy gitdi oň. Dogrumy? Indi nähili şol usilnyý sostaw, ne usilnyý neme goýdular. Dogry dälmi? Karantin goýdular. Ine mysal üçin Ýewropa gidenlerem boldy koronada. Aý 20 gün kimsi bir aý karantinada ýatanlar bar. Aýdyp eşidilip otyr-a. Indi Türkmenistan ýoluny ýapdy welin hemmesi aý Türkmenistan ýol ýapdy, aý eýtdi beýtdi. Oho o dünýä proseduralaryna uýmaly bolarsyň-a sen-o. Dünýä prosedurasynyň edýän işini etmeli bolarsyň, wypolnýat etmeli bolarsyň-a. Wsemirna organizasiýa zdrawoohraneniýa diýilýär. Goýýan şertlerine uýmaly bolarsyň-a. Yzyndanam gürleýän zatlar näme? Biz aý ýoly biz açdyrdyk, aý ine çykyş et. Bolýa bolup biler. Ine ýol ýuwaş-ýuwaş korona gutaryna geçen ýyldan başlady, maskany aýyrdyp. Ýuwaş-ýuwaşdan ýollar açyldy. Şoňa görä dünýä görä ýöredi Türkmenistanam. Ýuwaş-ýuwaş ýoluny açdy Türkmenistanam ýuwaş-ýuwaşyna çarterli reýs açdy. Ilki Dubaýy açdy, soň aňyrsyny açdy, soň bärsini indi indi seret dopolnitelnyý reýsleri goýup otyr ene Türkiýe indi dopolnitelnyý gördüňmi? Şolara görä dünýä görä ýöreýär. Seret Asoby uje zat däl-ä ol-a. Emir bir Eziziň A gürrüňi gitdi, gürletseň uje welin, a biz çagyrdylar, gelip açdyrdyk, biz başladylar. çykyş etdik, aý, aý, eý, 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 Dursoltanyň da paş, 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 aý, ony Dursoltan açypdyr-ow. Ýoly Dursoltan açypdyr tüweleme. Gepletseň Ýok, ony bir e- gepiň Emir eger ýene adam mantykly analiz edip bilse, şolaryň daže mana Maksat Türkiýe hemme kim eýle diýdi, beýle diýdi. Şol oglan hatýa by bir bolnoýyň elinden tutdy. Bir iş etdi. A bu aktiwistleriň el bilen tutup bir adama kömek eden men 2013 diýip bir annem diýip bir gelin aýal bilýän. Iki ýyldan bäri şol aýal Ikorida galdy. Sirroz peçin oň dermany ummasyz pul. Gaty karoçi 35 müň dollarmy bir zatmyş. Şu peçiniň Selam özleri aleyküm. üçin. Aleyküm selam. Öwez, bolýa-laý, Nemejan, borun, Ö- Öwez, Ýok, mysal slyşyş, Awez. Aýdyp bolaýsyn-da, Mirjan, ow, Men aýdyp gitdim onda, bolaýsyn-da, bratok, doganym. sag-amanja oturyň onda-laý. Bolýa, bolýa. Aýt, aýt, aýt. Hemmäňize Ýalanlary hiç diňle. Aýt. Sag bol. Baki uruşjakmy men bilen? Gülşat, bir üns bilen diňläp durdum muny seni. Doganjygymyz gitdi, ony şony aýtjak boldular. Bagyşlarsyň. Ötünç soraýan şoň üçin. Ýok doganjygym, ýok, ýok. Estagfurullah. Baka Terbiýe-dä şony aşakdan ýazsa-da bolýar, ony men gidip barýan diýip, ony ýokardan aýdýar-da. Neýse öwrederin men. Ýene bir adama saňa eger şo gerek bolsa ha üýtget. Şo çagaňdyr, ýa aýalyňdyr, ýa aljak gyzyňdyr, ýa ýene dostuňdyr, ýa işdeşiňdir, iş ony sen düzeldip bilersiň. Tolko saňa şol adam gerek dälmi, primaý kak ýa kak ýest. Karoçe, hä şol aýaljagaz iki ýyldan bäri bir Annaýewe ýüz tutýar, maňa kömek ediň şuny şuny ýaly siz diýýär, efirlerde o wagtlar 600 700 kişi oturýarlarda. Maňa aýdyň adamlardan birinji bolnoý bolup orta çykan aýal şol men sizlere profil dogry gelse aýdaryn. Ol aýal Annaýew bilmen çynmy ýalanmy ol aýal bilen men özüm liçni gürleşemde özi aýtdy öz agzyndan çykan gürrüň. Aý näme biz saňa dogtormy ýa biz saňa onça pul nirden tapaly diýip ol aýaly tersleýärler. Soň bul aýal Maksat bolnoýlara kömek edip başlansoň Maksada gelip başlaýar. Soň daže men özüm Rossiýada şo derman arzan diýdiler. Şunya ugruna çykdyk alaly diýip bara. Karoç 17 mün dollara geljekdi. Şony toplaly diýip. Soň bul aýalyň bize gelenini eşidýärde bu aktiwistler bu aýaly ýenem şantažirt edip yza çagyrýar. Karoçe ol aýal gitýär gelýär gitýär gelýär häleme toko o ölenok iki ýyldan bäri aktiwistler polny period nezaýet goldap ýör. Neýse aýtjak zadym aktiwistleriň diňe gürlemekden başga eden zady ýok. Eger maňa şul iş etdik diýip aýdyň diňe gürledik diýýärler. Eý A Huda, dil o bilenem dil gürlemeli bilenem diňe hiç zat Gülşat, aktiwistler diňe gürlemeli, hökümet etmeli işi. Prezident etmeli, aktiwistler diňe gürlemeli. Seň hökümediň nirde kesele kömek etmejek bolsa? E, halkyna kömek etmejek bolsa? Alyp işte. Dogry aýdýaň. Siz diňe gürläň. Ölüsine eýe çykmadyk dirisine eýe çykarmy? Dil bilen orak, dil bilen Aha, işte, işte ol mneniýaň, ýagny düşünjäň, men böyle akyl bilen düşünjek. Sen akyl bilen düşünseň, näme Türkmenistandan halk çykyp gaçyp gidýär. 3000 dollarla wzýatka berip halk gaçyp otyr. Näme üçin? O mneniýany sen akyl bilen düşündirseňe bizlere. Näme üçin aýdaýynmy? Onda sizlerem aktiwistler biz ony etdik, biz halkyň öňünde Ýok, biz sen şuny halk ýaly meniň soragyma žertwalar jogap ber, çekdik. aktiwist paktiwist Jogap boş ver. berjek. Halk Berjek, üçin jogap diňleseň ber. berjek. Diňleseň berjek. Diňleseň berjek. Sesiňem ýap-da diňle, hiç bölme. Diňleseň berjek. Maňa gelip minnet etmäňler her bir ýerde biz ony etdik, biz muny etdik, biz Menä halk hiç üçin ýerde bir zat riskowat edemok, etdik. menä başaran işim ýok. Biz halk üçin azap gördük diýip maňa o bu minnet etmesin. O üstüne bol, wezipe Men bolmadyk işe etmedik işimi özleri etdim diýmem, atladylar. menä hiç Biz zat edemok. aktiwist boljak diýip öňe çykdylar. Ha prezidentimem meň prezidentim bolşy ýaly seňem prezidentiň. Saňa gerekmi şu prezidentden bir goldawmy, bir nememi? Gidýäň, obraşýatsa edýäň, barmaly Ah ýerlerine ah barýaň. ah Iň bolmasa heý prezidentiň Türkmenistanda podpisi bar, wiza Oliçka. wiza beren ýerde bar a- halk aglaýar halk aglaýar. Bir O biriniň meň üstünden problemam däl, o wizasyny meň wiza problemam däl. çykmady diýip 20 dollar prosenti alan pullaryndan üstünden 20-30 dollaryny alyp galyp otyr 70 dollaryny alyp galyp otyrlar wizaň çykmady diýip halk nirä atyşat etsin prezidentiň özi şu zatlary etdirip oturan bolsa. Значит, bardyr bilen Ýoly Oliçka. ýapdyryp oturan Ýöne bolsa men ýaňky çykarmadym ýaňky aktiwistleri. Emire soragym bar. Ýol halk bir ýylda açdy her ýer. Biziňki üç ýarym ýyl diýende açyldy ýol. Ony prezident etdi, men etmedim Oliçka. Git prezidentden Hä, treb o zaman Gelip maňa ýaňy syçrama. sizler biri-biriňiziň gepiňizi makullap otyrsyňyz-a, men şony aýdýan-da, Durmuş üç dogry ýarym ýyl diýende makullaşýan açyldy gepimiz ýol. Makullaş, makullamaly ýerimde Ondan makullady. soň Sen wizaly ony etdi halky. Halk o taýda aç saklady. Bärde ölüsine eýe çykmady. Ondan soň wizaly etdi halky. Bolýamy oýnaýan zatda? Ruslançik, men saňa aýdayyn-da, sowet, e, otwet berin, Olya, daway şu bir alty alty 36 diýip gaýtalap oturmaly-da. Ruslan, men iki ýyldan bäri şulary diňläp gelip otyryn, iki ýyldan bäri. Men häli mantykly içinde bir röwşeni, birem öwezgeldikden mantykly e, sözler eşidip otyryn. Hereket, edilen iş. Men bileýin, hany şolaryň bir prawını tapaýyn, maňa mantyk gelsin. Конечно, men, men şu birinji ýyl çykan wagtym Meň şuny napadat etdiler. Men şu wagt aýtdym. Gideliň diýdim. Meňem diýdim e, недовольный ýerim bar. Например, institutlara diýdim, e, pul berip girýärler. Ol aç-açan aýdýan, zapis et, öz geldi. Pust meň şoň üçin aýdaýsyn. Ha, öz bilim bilen girýänem bardyr. Ýöne men mesela bir mysal getireyim. Bir goňşymyz ogly 7-nji klasda 9 sany 10 sany öküz çalyp berýärdi. 2-3 ýyl bak oglum diýe, şony satyp soň sen okuwa salaryn diýe. Men şoňa garşy Gideliň her kim çagalaryny hemme institutlaryň önünde ekzamende wagty dural. Menem duraýyn şonuň ýanynda diýdim. Sebäbi men şol şonuň nemisinde okuwa girip bilmedim, okap bilmedim. Hawa. Ana şol ýa Menem hereketler gyzym edeliň aýdan burada bir gideliň. metçülşä Olya metçülşä duraýda bir. 5000 Olya dollar Olya soradylar. dursana 5000 bir. dollar. Göwnüňe degmäýin diýen welin, höwe, höwe. Dur hana bir. Dara уже aýtjak zadym neme edýän. Пожалуйста, gideliň şony edeliň diýen. A вот сразу Duse nirden populýarny boldy? Çurbanguly diýeni üçin populýarny boldy. Ha, o Duse zaý diýmiş diýip. Ana indi oňa akyl berdiler, уже oňa ugroza gelip başlady, уже nemesi görüp otyr daş töwerindäki Farhatlary, zatlary, olar bular. Näme üçin akylly syraýdy 2 ýyldan soň? Потому что sögünip bir ýere çenli, paşyrdap bir ýere çenli. Karoçe aýtjak, e, gara Olýa bar. Paşyrdamak, paşyrdamak däl, jan ýanmak ol. Nämä jany ýanýary, nämä jany, nämä jany ýanmasyn halkyň. Ýa sen wara hiçmi halk bilen daşardaky Türkmenistandaky Türkmenistandan gelen halklar bilen özara normal halkymyz bilen gürrüňdeş bolýamyň? Men mesela gündizli işlänsoň men günde minibusda-da görýän, awtobusda-da görýän türkmen halkyny. Nähili jowranýanlaryny bir görseň, hemmesi aktiwistmi onda olaryň? Şu taýda gyzyny äre berip otyrlar, neslimiz ýitip gidip otyr. Soň olaram aktiwistmi? Hany meniň gyzym şo taýda ýaşasaydy-da, bagtyny şo taýda bulsaydy diýýärler. Wiza goýdy, bileňokmy şony? Neýse Baki aýtjak zadyň barmy gitjek ýatjak giç bolup gitdi. Şo Esko konsula girip taýak iýip diýdiň. Esko konsula girip taýak iýdim diýip haçan aýtdyň? Girip diýmedim. Girip diýmedim. Daşarda diýdim. Farhat girdi. Konsul içine giripmiş diýdi. Farhadam giripdir. Öz agzyndan aýdan zady. Onda bilmedik zatlaryň bar ýaly gürlemeseň gowumyka diýip pikir edýän. Ýok ol Baka öz kellesinden akyllyja düşünýemiş şo karara gelýomiş. Ýok Farhat öz agzy bilen aýtdy. Men diýdi içerä saldylar diýdi. Efir açyp görýän Sen Esko diýdiň daşarda köçede köçede diýdim. Köçede diýdim. Öz aralarynda özüni urduryp durýar diýdim. Ine şu zapis YouTube'a çykar şo wagt diňlär. Tamam. Şonda görersiň eski diýeni. Az ýalňyşmagym mümkin. Ýöne onam %90 uwerny men Esko daşarda duruldy diýdim. Olam öz aralaryndakylar bilen uruşdyryp ubejişe almak üçin ine şo nemede protestde menam urdular diýmek üçin. O nädip öz arasynda bolsun-a indi bak türkmen gelni Esko Maşyna ýüklenip äkidilip urulýar birinjiden konsulyň daşynda urulmaýar ýalňyşyň bar seret bilmedik zadyňy gürleýäňdä başga ýerde urulýar telefony alynýar daže byçak zory bilen äkidilýär ol adam. Wah-eý, hawa Farhadam aýtdy men diýdi oružýa bilen gystap alyp gitdiler diýdi. Ýok men Farhada hiç zat diýip bilemok sebäbi Farhat Farhat Şonda bilemok Maksat men Türkiýe bilen bize görüntüli wideo zwonokda gelne Maksat men men Bodrumdadym gepleşip otyrdyk şonda Maksadam hoş gördüler şol uranlaryň içinde Maksadam bar diýip a men Maksat bilen paçti bir iki sagada ýakyn görüntüli şu uruş bolan güni uruş bolan sagatlarda daže uruş boljagyndan şolaň konsulstwa gitjeginden habarymyz ýok özara gürrüňleşip otyrdyk I ras agşama şol ýa neme çykdy wot Maksat senem bardyňa diýip. Tim bolýa Maksadyň oturýan ýeri bilen O kadar korkunç hökümetimiz bar ki bak Farhat ynsan öldürmedi. Ha sögüp gepledi ynsan öldürmedi bir onýaňy etmedi. O kadar korkunç hökümetimiz bar ki ynsanlar sessizje ýok edýä. Ene-atasyny o ýerdäki ene-ata nähili ýagdaýa gelýändir, näçe adam diňe Farhat Sen değil ki, hökümedi bolanyny näçe bu nirden o bilýäň? Sen kadar nirden töhmet hökümetimiz bar atýaň? ki, zalym hökümetimiz bar Korkunç. ki, kimsesizçe mezarlygyna gömdi halkyny. Olýa. Bäri Türkiýe. Bärde her Türkiýede gün de jenaýat aňyrda-da, bar. aňyrda-da Bärde näçe oružýa ministrleriň, otkryty sudýalaryň, magazinlerde satyp, näçe adamyň gysyp oturjaksyň, sessizje, kork, korkmajak bolsaň, sessizje ýitmejek näme bolsaň, üçin, näme aklyň üçin ýitirýär, hakyny isleýän adam näme üçin ýitirýär? Seniň gyz doganyňmy öldürdi, aýalyňmy öldürdi, kimi öldürdi? Jenaýat işlemedi ki, hak istedi. Näme üçin öldürýär? Kimiň Ýa şu taýy hakyny gelip istedi? işlän klýosa gömülenleriň hemmesi şu taýy işlemäne geldi. Näme üçin eýe çykmady zalym? Farhada kim hak berdi çykyp biriniň zatyna hakyny istäp ber eger hakyny bermeselerem sögüp sögüp Senden kim jesep istedi? hemmesi goý Senden diýip. kim istedi prezidenti gora diýe? Savun diýe ki senden kim istedi mesela Farhadam seniň gibi insan sen geliyorsun prezidenti savunuyorsun o da halky savunuyor. Men haçan prezidenti sawundym? Mana sen prezident savunuyorsun sen çykdyk çykaly zaten seniň ýüzüňden Prezident men diýmek, ortaya atdym prezident diýmek kendimi. kanun çykarýan adam men şonuň kanunlaryna boýun bolýan adam. Kanun ýok Prezident meň Türkmenistanda. atam däl ýa meň atam ogly däl. Türkmenistanda kanun ýok. Kanun Ýok bolsa birinji bolsa prezident olýa saýlardyň kanunly gidersiňde ýere gidäý öz eliň bilen janym prezident benim. saýlarsyň. Janym benim kanunly ýere git nire gowy bolsa ýaşaý. Sen ýaşap ýörsüň nirä gideňok Türkmenistana? Gitjek bilet Näme aldyň. üçin çagalaryňy o Uza taýda üç, ýetim goýup uza ýör? üç hepde. Men saňa öň aýtdym-a, daway gidelim, men-ä Ýedi dokuzynjy sekiz düzelde ýyldan diýdim. bäri şu taýdasyň. O taýda Ýedi sekiz işleseýdiň ýyl ýa. däl, bäş ýa, bäş ýarym ýyl boldy. Tamam bäş ýarym ýyl bolsun, bir ýyl bolsun, bäş aý bolsun. Fark ne? Şonsuzda çagaňy goýup gaýtdyňmy, ejesiz bäş ýyllap ejesiz ýetişdimi senki, menki? I, muň üçin hem prezident günäkärmi? Hawa. Keşke şo wagtlaram wiza çykaran bolsak-da, wiza goýup bilmän Hawa. gelmedik bolsun. Hawa. Ýa wizasyz günde bir samolýot, bilet ýok, bilet. Ynsanlar 3000 dollar berip çykyp gelip otyr ýene-de. Wiza bolanda näme? Halk gaçyp otyr. Däl, Oliçka. E, gara men häzir gara Azajyk illeriň söz günäsini spontanlyk bilen alyrkände, jogap berip otyr. alyrkände azajyk Конечно, meniň güman düşünip wyždanym, geple. wyždanym Illeriň rahat taýagy däl. ýerine men böyle Olýa, düşünemde böyle boldy. häzir saňa gaharyma şeýle ters-ters jogap berip otyryn, Olýa. Daway goý. Gaharyňa dä. Sen sen başgasynyň Perhady ony muny sawundyň halky sawun sawunany üçin diýersiň. Sen gelýärsiň prezidenti sawunýarsyň. Her kes seniň mneniýaňda bolmak zorunda däl-ä. Farhady men näme üçin sagynaýyn? Men birinji gezek efir açamda iki ýyl mundan öň, Eý, sen şalaba diýdi, sen näme edip otyrsyň diýdi, sen amerikanskiý Ýa kino zaten görýäňmi men diýdi seniň maňa. ýüzüňden Dur girdim diňle, bilýärmisin men-de. häli, dur iki ýyl mundan öň. Häli meniň kimligimi bilenok, men näme geplätini bilenok, eşdenok. Çozdular däni. Maňa birinjem Farhad aýtdy. Hiç, gara şuny ýadyndan çykaryn diýenem çykmady. Sen diýdi, amerikanskiý kino gördüňmi diýdi. Hä, näme diýjek bolýaň diýsem, şo taý diýdi, adamlar näle öldürýärler, kellesiniň uçup gidenini bilmän galýarlar diýdi. Şo näme bolanyny bilmän galgaýma ýene sen diýdi. Sen heleý diýdi ene şol, şol oglan maňa şeý diýdi. Häli meni tananok, zaýdanok. E şoň ýalam näçem bir adama ugražat etdi. Bolýa, E bir zat Jana, türkmen aýtdyň gelni. agzyňa söz çykdymy et, etmeseňem ederler saňa. Farhada takylyp galma, ony boş ber däni. Indi bolýa. Men aktiwist däl däni, aktiwistler ýalňyş edýän bolsa, onda nä dogrusy nähili bolmaly sen şony aýdyp beren mümkin bolsa. Dogrusy Dogrusy men saňa nähili aýtdym, ine kemçilik barmy diýdim. Naprimer diýdim, okuw institutlary diýdim. Pul berenler diýdim, girip geçip gidýärler diýdim. O diýdim açyk. Goýsun ýutuba, menem aýtýan ony. Oň üçin maňa näme bolaýsa bolaýsyn, menem aýtmaly ýerinde aýtýan. Şoňa dedim, gideliň hany haýsyňyz diýdim. Şu taýdan dedim gidip Ýok, bir okuw institut bilen okuw ýaşly gutarýan çagasy mesele bar däl. gideliň diýdim. Hä? Bir institut bilen bolýan mesele däl-ä. Näme üçin toplak kimiň çagasy bar bolsa, kimiň meselem meň gyzym diýelim şu ýyl instituta ekzamen tabşyrjak. Gideliň ene-atalar şu ekzameniň ýanynda duralyň. Ýok, Sen men näme ony ýykylsa soramok. näme Sen üçin diýdiň-ä, ýykyldy diýip. aktiwistler ine şuny ýaly, şuny ýaly, şuny ýaly. Karoçe Bolýa, aktiwistleň aktiwistler onda adamçylygy ýogaý. значит ýalňyş Baky etdi. bolduňmy? Dur, dur indi. Eş, Dur, mana häzir seni saňam ters kesemok, jogap dur. bereýin-de. Adamçylygy Dur ýok maňa meň ters gözümiň jogap öňünde. berme, peýdasy ýok. Maňa O, her oň öl peýdasy ýok. seň ýanyňda agzyna gelen aýdyp sökdüler. Meň üçin şolar şerefsiz hemmesi. Diňe Ýok, sögýärler. diýýän Şolar ýok. şolaryň Seret. aýdanyna gulak asmasaň, Allah Allah, has syçyryp prezident. sögýärler. Dur, dur, diňlejekmi? Bir zat diýjek, diňlejekmi? Ine Biz häzir seni meň ýadyma kesemzok. düşdüler. Bu meň pikirim. Ha do bolup biler Gülşat seň pikiriň şu diýip näme üçin geçip gitmeýärler? Ýok. Hemmesi Maňa gelip seret, meňle agyz ýalňyş dalaşyna düşünýärler. girýärler. Men goýdum Aýlyk zakonlary, aýlyk men näçe prezident. alýarsyňyz e, bu hökümetden Gülşat Işlemedim sen? Olýa. Ýok häzir Işlemedim hiç. hökümetden näçe alýarsyň sen häzir şuny savunmak üçin? Samsykmy ýa Olýa sen? Konsul Ýok, konsul dur, näçe o sorag töleýär? gerek däl. O sorag gerek däl. Hökümet hiç hökümet hiç kime pul berenok. E, Ego, Ha? e, Ego hanym. E, diýjek bolýanym şu. Aktiwistler ýalňyş hereket edýän bolsa, znaçit sen onuň ýalňyşyny bilipsiň, diýmek dogrusynam bilmeli sen. Sen şoň dogrusyny aýdaý. Ýalňyş diýende, Şoňa görä maňa dogry garşy, hereket et. maňa garşy ýalňyş. Men bir ýere efire girýän, maňa söz haky bermeýärler. Girip girmänkäm sögünip başlaýarlar. Hemme tarapdan tutup. Meni masgara edýärler, meniň Bak, suratymy Bu paýlaşýarlar. Bu uje näme bolýara, obşestweniý bolmaýara, bu kişisel bolýara. Siziň öz araňyzdaky Şo mesele bolýara. kişisel, menem Sen şolara bärde baram. hemmesini goşup otyrsyň-da. Hemmesem şony edýär. Baky. A Baky. Ýok, menem oňa. Hawa, Bak. aýdyberi. Men birinji bara şu Gülşadyň ýüzünden men şu zada gatylyp gitdim bilýär musun? Şunýanak o öldi ýa bizeň bu Hiç bilmeseňem 60 menden görýär. Aý Hudaý daway bar gitdim. Dusýa, men Dusýanam tanamok, hiç kimem tanamokdym men. TikTok bile ýokdy geçen ýyl Ýok. men ýerimde. Bu 60 sany oglan öldi arakdan. Şo hakynda bir zatlar ýaman gepler aýdyp ýaty. E, arak içmeseýdiler, agzyna goýdumy birden şunýan gepläp ýaty. Şu wyždanym çydamady bar, birden girdim men aktiwistdiginem bilemok, ne boldugynam bilemok. Şonuň ýüzünden girip gitdim men. Gelneje. Ýok, o dogrudyr, ony bilemok. Oňa hiç zat diýip bilemok, ýöne o hakykatdan hem indi öň adam öň pikiri üýtgäp bilýär-de, öň hakykatdan hem o kän neme etdi-de, halky özüne çekdi. Halka kän oskarblyat edip gürledi. Indi bolsa akylly akylly gürläp otyr bärde, aktiwistleri winowat edip, o aktiwistler winowat däl, sen özüň çykyp halkyňa eýe çykmaly ekeniň onda, halkyňa oskarblyat etmän gürlemeli ekeniň. Siziň logikaňyz boýunça ikiňize-de Ýok, jogap berýän. pişman bolamok. Sadece söylüyorum yani şu Gülşadyň ýüzünden diýiyorum şu pişman, pişman bolsam TikTogymy açar, kapatyrym giderim ýaýynlardan. Gülşat üçin açypsyň gelinje seret. Näme üçin sen Gülşat üçin açýaň? Näme üçin sen özüň üçin açmadyň başda? Olam Ýok, Gülşat üçin açmadym diýil. Öyle değil, Öwezgeldi ýalňyş aňladyň. Bak, ben Dür Soltany tanamyýordum, mesela Dusyany tamam mı? Dusyanyň kana böyle TikTok açdym. Dusyanyň kanalynda böyle böyle gürrüňler gidip otyr. Menem diňläp otyrdym. Bu Gülşat girdi. Bu halka ölenleri küçük düşürip bolar bolmaz gep geplemeye başlady. Men de wyždanym çydamady. Girdim. Ýaýyna girdim. Onuň bilen gürleşmäne. Näme üçin böyle ölülere sen munýana gepleýesiň? Gelneje seni seret. Sen näme üçin şu öli ölüler diňe ölüler çykanyna gidýäň? Indi naprimer diýeliler şeýle mysal getireli. Ölülere degmäň uje öldi olar. O gaharyna diýip bilýär adam pahyrla. Siz sözüni asyşmanda sen öz hakyň hukugyňy talap edip çykmalyla orta. Onda ýokdy mende tiktok ýokdy bilmeýärdim men bunýa zatlary. Onda onda girip däli men seň üçin çykdym diýme men ilk öň ýokdy sen şu gürläňden soň çykdym diýmegiň ýalňyş. Men Owa. özüm senem diýip bilýäň gaharyň gelende seň mysal üçin ikimiz sögüşsek men saňa bir zat diýerin naprimer diýenleri gaharyňy getirtmek üçin. Senem şony maňa diýýäň men gaharymy getirtmek üçin. Ol bilýär seň şondan gaharyň gelýän. Näme üçin sizi şolar ýaly aýrymçylyk edýär? Indi Baka gezek gelende Bakym diýýär. Öň Baky täzeden gaýtaraýda şu ýanky soragyňy. Baky. Men soragym türkmen gelinine boldy. Esko neme diýdi Eziz Mämmedow mesele konsula girilip daýak iýdi diýdi. Konsula girip urdular zat diýýär. Soňam konsulyň öňünde bilgeşleýin öz arasynda uruldy. Şony sen bilýäňmi diýdim hakykatdan. Ýok bolaýmasa. Şoňa jogap beriň. Bolaý urulan bolaýmasa diýdi. Düşünýäňmi? Ol Ýok ýok. Ýok urulan bolaýmasa diýmedi. Bir-biriniň arasynda urdular diýdi. Konsul açylyşdylar Soňundan, diýdi. soňundan Farhada öwürdi. Eskony Farhada öwürdi soňunda. Hmm. Farhat. Teoriýa. Düşünýäňmi? Sen arada giýdiň-ä, bir teoriýa berdiň Farhat barada. Farhat diýdiň, Türkmenistana äkidilip, soň ýene on bäş günde getirilip biler diýdiň, bir agent höküminde diýdiň. Bu teoriýa, seň pikiriň. Men girip şu Hawa. Ma, sen näme üçin şeý diýdiň, bul adam gidildi, sen Ýok, o seret teoriýa o ony aýdany bar. Uruldy diýip uje emin dokazit eden şekilde aýdyp otyr o. Ýok, bolaýmasa diýdi. Ýalňyşyp bileris, ýagny sözüni asyşma, harpyny asylyşýaň sen. Ýöne soňky aýdan zadyň bar, soň ýagny bir zat diýdiň, aşakda gelneje sözüňi kesdi. Doly Hä, eşitmedim. ýa eger aktiwistler diýdim, bolýa aktiwistleriň edýän ýalňyşy bar bolsa diýdim, dogrusy näme diýdim, şony aýdyp ber onda diýdim, o neme edip oturanyna çenli diýdim. Dogrusyny aýdaý, bizem bilelim. Aýtda ýaňy dogrusyny, men diýdi, eger-de diýdi, çykylýan bolsa diýdi, menem diýdi, öz hakym üçin, ýagny çagam okuwa girjek bolýar, menem çykjak diýdi şo tap diýdi, aýtjak diýdi. Ýagny, diýmek, aktiwistler käbir zatlaryny diýýärler-ä, naprimer, naprimer, duz ýok, un ýok, oňa gyzyklandyranok, oň duzam bar, unam bar öýünde. Ýagny, öý, ýurt, ýurduň içinde adalat barmy diýip, ýagny Ruslan sorady menden, ýurduň içinde adalat kime görä bar? Ýagny, size görä adalat ýok, maňa görä adalat ýok, oňa görä bolup biler-ä, doganlar. Näme üçin siz Hawa, oňa hiç zat diýemok. Oňa hiç zat diýemok. Ýalňyşyny neme edip görkezsin onda, dogrusyny çykaryp görkezsin, ýalňyşyny neme diýinje, tankytlap oturynja. Ýo, da, Bolmasam tankytlamasyn. Ýalňyşmy Öwezgeldi? Ýalňyşdan öňje günä alýa Öwezgeldi o. Men böyle wideo çykardym, ony çykardym diýenine olmaz-a ol. Günäni siz alýaňyz. Näme üçin diýeýinmi? Gelneje, sen-ä ine meni DBT çykaranda sen efirde oturýaň. Sen şo taýda aýdaňa. Ne, näme üçin sen şu sögünmeýän oglany çykarýaň, sögünýänem çykaraňak diýeňak. Ýagny sen adalat maňa görkez birinji özüň. Men saňa diýeýin häsi gelneje seňki dogry diýip. Näme üçin Boýun iç boldy seniň bu diýeniň. Şo gelneje ine Gülşat gelneje diýýäň. Dogrusyny aýt diýýäň. Dogrusyny, haýsy ýerde, haýsy dogrusyny, ýagny çykyp gürleýäni meň üçin dogry, oň üçin nädogry bolup bilermi? Alo. TVT bilen ikiňiziň araňyzda bir zatlar geçip geçipdir o. Durduk ýere çykarmaz-a seni. Seni barada diýýän. Seret, Baýram geldi, Baýram sögünip başlady maňa. Ýagny men wideo çekýän zat edýän diýdi, menem meň bilen beýdip gürleşme, men seň ejeň däl diýdim. Bulam aldy da inim sögünip başlady Baýram maňa. Seň ejeň skeýin, pylan skeýin diýip sögündi. DBT-de aldy-da Abdylla, iminnoý Abdylla aldy-da meni çykaryp goýberdi efirden. Menem aşakdan ýazdym, näme üçin meni çykarýaň diýdim. Nirde adalat? Ejeň däl diýmeli däl ekeniň-dä sende. Men kän ýadyma düşenogam. Baýram sögdi gelneje. I geçen günem şolar ýalak boldy. Men ýene girdim Abdyllaň efirine, gürläp başladym. ADH-dan ýaşuly bar, o myňyl-myňyl edip gürleýän. Girdi däni sen diýdi ortany garyşdyrýaň seň ejeň sen diýip ejeň sen nime edýän sögün şurada sen huýplot bir zat diýdi maňa. Menem diýdim Abdylla görkez adalatyny agzybirligiňi görkez men seň yzyňa gapyňda guluň bolaýyn. Ýagny görkez näme üçin çykarana diýmek olam bir diktatoryň bir görnüşi. Siz eger öz gruppaňyzdan birini çykaryp bilmeýän bolsaňyz, şondan utanýan bolsaňyz, çekinýän bolsaňyz, sen meň ýanymda gürlemäne hakyň ýok. Men saňa, men seni goldamaýan. Sebäbi sen öz gruppaňdaky adamlary aýyrýaň, şolar sögünse şolara hiç zat diýeňak. Menem gelip normal kulturny dilde gürleşsem, sen meni çykarýaň. Nirde ol ýaly zat bar? Senem şony sesiňi çykarman oturýaň şo taýda. Hiç zat diýeňak şoňa. Sebäbi seni alýar ýokary, sen diýeňok, sen diňe öz işiňe gelýän zady aýdýaň. Ne işime gelen zat ýok ki. Onda meň tarapymy tutmaly ekeniň şo taýda sen. Sen diýmeli, meň tarapym däl dänim. Sögünmeýän adamy näme üçin çykardyň? Abdylla, sen diýmelidiň şony. Näme üçin sen sögünýän, ikisinem çykar onda diýmeli ekeniň. Ýöne sen sessiz oturdyň. Ýaňy saňa Emir bir sorag berdi. Ynsan ogly näme diýdä, näme eder, ynsan näme diýdä, sen bilim diýdiňmi bir zat diýdiň-ä. Ynsan bolmak üçin diňe bilim ýeterli däl biziň ynsan oglunda. Birinji wyždan bolmaly. Şeýtan, şeý, dilsiz şeýtan bolmaly däl. O bilim bilen biziň prezidentimiz-de bak, diş doktor okumyş, bilimli adamlar. Ogly Moskwalarda okumyş, bilimli adamlar. Ýa halkyna garaýamy? Wyždan barmy? Birinji zady sorady ol. Birinji, ilkinji diýdi. Ýagny soňraky zady soranak, ikimiz şumat näme edýäs? Biz gürleşýäs şumat. Ýagny nädip gürleşýäs? Biziň bilimimiz, ýagny aklymyz şoňa ýetýär. Biz dil oýlap tapdyk. Şu dilde-de gürleşýäs. Ilkinji şo gelýär, ilkinji. Soň wyždanymyz ikimiz tanyşýas, o ikimiz öz wyždanlygymyzy, ýüregimiziň päkligini ýa-da eýleki-beýleki zatlary soň görkezýäs. Ýöne biz birinji gürleşip tanyşýas biz. Ine şol ilkinji zady sorady. Öyle. Tarap Evet, tutmak indi adamlar, men üçin hemmäňiz deň. Sözüňi böleýinmi ýa? Heh, gürläp. Hemmäňizem meň doganlarym. Gülşat senem, Ega senem, Maksadam, maňa sögýänlerem hemmesi meň doganlarym. Meň maňa sögýän meň doganym sögýär. Ýagny seň ejeň Men-ä hiç sikýän, kime meň sögemok. doganym meň ejemi sikýär. Düşünýäňizmi? Şo sögende. Maňa sögenok ol. Ol öz ejesine sögýär. Sebäbi bir adamda iki sanak ene-atasy bolýar. Nu iki sanak diýýänim ejesi, kakasy bol, iki adam bar. Şol iki adamda-da ýene iki adamdan gidýär. Hersinde Özi gelip diňe Baýramykyny gördüň. Mesela lýuboý gelýär, prezidentiň tarabyny çaljak diýip eje-bajy sögüp gidýärler aktiwistlere. Sögsün, şu ýola çykyp nämä garaşýarlar? Dagam Tut, goldarlar. tamam men diňe Baýramyň sögenlerini gördüm, zat edenler. Ama. 80% prezidentiň tarabyny çaljak diýip 80% gelip nähili agzyna gara o taýda Zakir bar, o taýda ýene bir ýomut diýip birisi ýazyp goýan geçen gelip sögüp agzyna gelen sögüp ýatyp. Sen o taýda prezident ýama hem prezidentiň arkasyny tutjak bolup öte prezident ýaman edip otyrsyň ejeden sögüp. Seret gelneje, bu ýolda aňsat bolsa ynanaýyň bu güne galmazdy. Bu güne uje üýtgär durardy prezident. Size düşüň diýip çagyran ýok. Çagyran soňam başyňyzy egip aglamaň maňa sögýäler diýip. Şoňa taýyn boluň siz. Size sögselerem siz özüňizi gowy tarapdan görkezmeli. Ine adamlar ine şoň bilen deň bolmaly däl. Biziň tapawudymyz bolmaly. Ýagny iki Deň adam bolanok. Şu ýerde Abdylla hiç kimiň ejesinden sögenok. Gelip şoňa sögüp gidýärler ejesinden. Men Abdylla Alşir sögün. mesela ejesine sögeni Alşiriň ýaýynda-da gelýärler. Sögýär. Olar ADH-niň sögýär. ýaýynda-da. Doganym, men sögýär. Olar maňa sögýär diýmedim men. Maňa Ýok. sögýän çykaranak diýdim men. Düşünýäňmi? Maňa sögýäni çykaranak, meni çykarýar. Ýöne maňa sögýäni çykaranak. Indi diýeli sen ADH-da, ADH we DWT-da gruppada otyrsyň sen. Şolaň gollaýaň sen, ýagny maddy tarapdan. Ine sen maňa sögdüň, menem saňa diýdim, gelneje diýdim, men seň çagaň däl, men seň ejeň däl, meň bilen beýdip gürleşme diýdim welin, sen meni alyp çykaryp, Abdylla aldy-da meni çykardy. Ine şuny şuňa düşünýän men. Ýagny gözüni ýumýar. Düşünýäňmi? Dur, taýyn boluň diýýäň, sen şoňa taýyn bol. Senem aktiwist, aktiwistleriň içine goşulyp, aktiwistler bilen bile bolup, sen olardan dämi mesele, aktiwistlerden dämi? Senem taýyn bol o zaman birisi sögse, birisi saňa gowy berilse, birisi çykartyr goýar. Her Men türli adam bar. Bak saňa ýapylan haksyzlygy sen hala iýdirememişsiň. Ýok, men saňa şumat şuny aýdýan saňa. Sögülen men onda geçdim meselesi men bagyşlaýan diýip hälem aýtdym ýutuba goýjak men gör eşidersiň. Maňa sögen men hiç kimden gaty göremok. Sögüp geçiň. Men ýutubda Men seni şaýdy takip seni etjek. ýatjak seni gelneje sen agzybirlik talap edip agzybirlik görkezeňak diýen. Ne başgasynyň ýalňyşyny tapýaň öz ýalňyşyňy göreňak diýen. Sen şo taýda. Meň öz ýalňyşym indi şo taýda bir Abdyllaýa Baýram çykarman Öwezgeldi ne çykardyň diýmänmi? Hawa. Näme üçin sen şular deň tutmaňak diýmelidiň şo taýda. Abdylla dur doganjygym bu bolanak. Indi Abdy Öwezgeldi sögünmedi kulturny dile düşündirip dur. Näme üçin sen şuny çykardyň sögüneni çykarmadyň diýmelidiň şo taýda. Indi men şonda diýjek. Kellem başga zada gidendir Öwezgeldi. Onda bu Bagyşlarsyň. gelneje dogrusyny aýdýan eken diýjek men şu taýda. Bagyşlarsyň indiki gezek. Diňe maňa däl, Öwezgeldi. kim bolsa-da şu taýda sen Bolabiler ýalňyşym. Ýa bir zada başga bir pikire gidendirin. Ýok, gelneje men gaty göremok. Öwezgeldi bagyş. Serediň. Ýene bir gezek aýdyp üstüne basyp geçýän. Her kim meň doganym. Ine her kim meň doganym, jigim, ow Ýaňy aýdanda sözümi böldüň, düşünmediň sen. Seret, seniň ejeň kakaň bar. Seň ejeň kakaňda olaňam ejesi kakasy bar. Ýagny dört bolýar. Başda iki adam, seni iki adam dünýä getirýär, dogry dälmi? Seni iki adam dünýä getirýär. Ol iki adamam ýene dört adam dünýä getirýär. Şeýdip şeýdip köpelip gidende biziň 300 arka soň, 300 arkadan soň tutuş dünýä biziň tohum garyndaşymyz bolýar. Tutuş dünýä 300 arkadan soň. Türkmeniňki ýigrimi-otuz arkadan soň Götümiz çatyk biziň barymyzyň. Maňa biri sögende ol öz maňa sögenak ol öz tohumyna sögýär. Düşünýäňizmi? Men düşündirjek bolýan, men çagyrýan beýtme doganjygym. Bir oka, kitaplary açyp gör, biz nirden gelip çykdyk, nädip gelip çykdyk. Aňsada bu zat o. Meň iki sany hossarym bar, ýagny ejem kakam. Olaňam iki sany hossary bar. Ejemde iki sany, kakamda iki sany. Şony sanap göräýmeli. Beh, şu şu döwre çenli näçe adam ýaşap geçipdir dünýede? Matematika bu. Göni 20 minut wagtyňy aýyrsaň, şunuň hemmesini açyk bol, açyklap bolýar. Ýagny näme maksat bar sögünmek? Bize näme üçin samsyklygymyzy görkezmeli şu taýda? Mysal barmy aýtjak bolup? Sesim gelýärmi? Öwez, gaty dogry diýdiň, hemmämizem dymyşlyga girdik. Sebäbi sözüň iň neme soň noktasy, sözüň gutaran ýeri diýeme. Şol dogry, hemmämizem dogan, o maňa eý diýdi, bu maňa beý diýdi diýip ýöremeli däl. Bir-birimiz bilen ylalaşyp bersek, näme üçin sen aktiwist, menem diýelim mana prezidenti goldaýan. Näme üçin seň bilen biziň sözümiz bir ýerde ýenem ylalaşyp düşünişýäs, gürleşip bilýäs, dialog gurup bilýäs. Uje şulam bir seň bilen meň ikimiziň uje agzybirligimizi görkezip otyr. Agzybir bolmakdan bahs etdik ýaňdan bärem. Ýene-de şulam agzybir. Ýöne ýaňky nämä bir açyklyk getirip gideýin-le haýyş şoň üçin girdim aslynda ýöne sen meni düşündirdiň. Dymyşlyk boldy hemmämizem. Baky, men o taýda aýtdym-a saňa, men öýde otyrdym, daž aşakda ýazdymam saňa. Öýde otyrdym, men o efirlerden diňläp wywod çykardym diýdim, analiz etdim diýdim. Öz mantygyma ýatan nemelerini, o düşünjämi aýtdym saňa. Gözüm bile gördüm diýmedim. Diňe şo taýda at ýalňyşyp bolup bilerin, onam ertir öz elde ýutuba goýsun, şo taýda spesialny diňlärin iküç gezek. Baky. Soňam Baky men saňa häzir bir zada haýran galýan. Liçkada bir gowy komediyny rolikler goýberýäň, bir gowy gürleşýäs, gülüşýäs. Efirde gelip sen şu wagt meň üstüme naýjat etdiň-ä diýmäý. Eskony saňa zaşşat etmek pikiri nirden geldi, näme üçin geldi? Seret liçkada bärde tapawudy ýok. Men häzirem Dur, men häzirem neme edip otyryn. Häzirem saňa biri sögse zat etse ýaňky Özgeldiň aýtşy ýaly men seň hem tarapyňy alaryn. Ýöne bolmadyk zadam bolan ýaly edip başgalaryň üstüne atmaň o ýalňyş bolýar. Ýa indi gara meniň bu ýola girme Ýa sen sebäbim aýdyp bilerdiň meselem uruşdylar şo Ego mikrofonyňy ýapaý haýyş. Baky, men ýalňyş bilerin dogry. Ýöne men aktiwistleri diňlemezden öň men syýasat näme, daže garaşsyzlygymyzy haçan aldyk şonam bilmeýärdim. Sileri diňleýe diňleýe men şo hökümede, watana bolan söýgim hasam artdy. Men hakykatdanam şo tarapa has intildim, has köp zakonlary okadym, öwrendim, ýurtda ýurdy başga bir ýurtlarla deňeşdirdim. Nähili Hasam sizler meň gözümi açdyňyzlar. Sebäbi aktiwistler, sen aýdýaňa ýalan informasiýa näme üçin ýalan zat aýtdyň diýip. Aktiwistlerem şo diýeli mana bu gün bir bulutly howa garaşylýar diýse, aktiwistler şo gün çykýar, ana bu gün güneş gün ýüzüni görmedi, çagalar günden witamin almady, ekinler günsüz galdy diýip abartyp her efirde şunýa zatlar bolan wagty menem çykyp, ow duruň how bu ýalňyş bulaý Meselem aýdyn, neme, Abdylla, Äý, bir ýerde diýýär, himzawod ýarylypdyr, hany bize görkez diýen welin, men ýa bulagy edin ýa-da aşakdanam eje-bajy sögüp çykaryp goýberýär. Ine, şeýdip aramyzda konflikt ýüze çykdy. Baka, düşünip otyrsyňmy aýdyp duran Ýok, sözüme? oňa men hak berýän Ine, saňa, meni seret, oňa şeýdip men siz hak özüňize berýän. duşman gazandyňyz. Sen meniň Dur, birjik oňa aýdan ýalňyşyma geldiň däni, şony düzeltme ihtiýajy duýduň. Men günlerdir, iki ýyldan bäri her efirde Bir aýda otyryn, dogry bir zat göremok, dogry bir habar göremok. A putpan Ýok, boldy, sen waý, o tarapyna men hak tiz aldy. berýän. Hı. O tarapyna Aýdaý. hak berýän, ýöne seň bir ýalňyşyň bärde, e, Mhm. kiçi ýalňyş däl-ä bu. Esko konsula girip daýak iýdi, öz aralarynda kak buta e, bilerek eden Men ýaly saňa edýär. Men başda Eskony aýtdym, tanadym ertir üçin men YouTube, Eskony YouTube'da bilýän. Esko açar, öz şonda göreris, ony çözeris. Ýo, o Men çöz, diňe aýt, çözülmejek zat däl. Soňam Esko seret, daşarda diýdim, men Esko köçede uruldy diýdim. Dinleme nemäň Uruldymy bolsa-da diýdim. bilýäňmi, dinleme sabryň bolsa birazjyk näme diýjegimi belki-de düşünersiň. Men seret, ben öz ýaýynlarymda-da, efirimde-de zatda-da aýdyp gelýän men. Hökman hemme kim aktiwist bolmaly ýa hemme kim prezidente garşy bolmaly diýen zat ýok. Ýurduň içinde-de prezidentiň tarapdarlaram bar, ýurduň daşynda-da bar. Men muny boýnuma alyp gelýän. Her kim, her bir kör satyjynyň bir topal alyjysy bolýar. Bu dünýäniň gurluşy şun ýaly zat. Muňa neme edip bilmeýäň, garşy çykyp bilmeýäň. Ýöne sen wagtynda edenleriňem häzir etmedik ýaly edip gürlejek bolýaň Wagtynda bärde. edende hä, Öwezgeldi ýaňy saňa şuny aýtdyrjak boldy. Sen aýtdyň ki, wagtynda diýdiň adamlary özüne näme aý agzyna geleni aýt eýt. Men aktiwistlerden öňem ömrümde birine sögünip, birine kalbini kyrajak şekilde bir söz aýdan adam däl. Iki gezek aýtdym diýdim, onam düýn möňňüsi gün efirde aýtdym. Bir gezegä Dusýa aýtmaly däl gep aýtdym, ikinjem Azat Gaýtbaýew aýtmaly däl gep aýtdym. Aslynda men hiç kimiň kalbini kyrjak zat aýtmaýan. Ine, meni samsyk-samsyk sorag, näme üçin klýos mezary dolup dur, näme üçin ýollar ýapyk diýip ene şeýle samsyk soraglar bilen dawit edýärler, menem soň şoňa özleri ýalak özleriniň duýmak isledigi otwet berýän. Maňa näme, men näme etdim diýip içini ýakaýja, sebäbi sögünip bilemok, içime şolara garşylyk berip bilemok, ine şeýdip janyny ýakmak niýetde aýdýan. Naşýot konsulstwada bolan urşa. Efirde Farhad aýtdy, meni içerä salyp iki gezek diýdi, depdiler kellämi diýdi. Soň menem şo zat aşakdanam ýazypdym, seň purçoskaň bozulmada diýip. Ýene bir açyklaýyn, Eziz Esko köçede öz arkadaşlary tarapyndan uruldy diýip men wywod çykardym. Ine ýene basa-basa aýdýyn saňa düzeldiýin. Olam özüne ubežişe almak üçin. Bolany şo. Esko geläýsin bir näme diýse diýäýsin oň ýüzüne-de aýtýan. Esko özüne sygynmajy neme saljak bolsa näme üçin häzir alanok häzirem alyp bilýär ony näme üçin neme edenok onda. Onda bilemok потому что dokazatelstwo ýeterli bolan Ýa-da meniň habarym ýokmyka. Также также Şundan bäri ýok seret Также Atamyradam şol oýny oýnady. Seret alanlar bar men oňa ýok diýemok men iň ýakyn dostumam aldy daže. Sygynmajy nemesi aldy, kimligi aldy. Men oňa hiç zat diýemok. O belki olaryň hem hakykatdan hem bir gorkusy bardyr, bir zady bardyr. Men oňa hiç hili garşy bilemok. Ýöne Esko aljak boldy diýen. Sygynmajy almak üçin etdi diýen. Sygynmajy al, sygynmajy kimligi aljak bolsa häzirem alyp bilýär. Şunça wagtdan bäri almadyk adam, znaçt, bardy nä esko teklip edilmedimi şo sygynmajy kimligi alaý sen diýip, edilmedimi, edildi. Ol meniň pikirim diýdim saňa, может быть ýalňyş oturandyryn, Bakyjan. Ol meniň çykaran wywodym. Gülşat. Ýene может быть diýýän. Ýaňy sen может быть diýmediň-ä indi şo esko kimliginde-de может быть diýmediň sen. Mhm, aýna. Aý harpa harpa tutulýaň har her bir söze tutulýaň pikirim diýip näçe gezek bas wywod etdim wywod etdim analiz etdim Ýok o sen meň seret pikirim öýde otyrtym onda sen gözüm şuny bilen ýaly aýtmaly görmedim. pikirlerim Hı. diýip aýtsaň bolar o sen aý e, birinji pikirim diýip aýdýaňdan ondan soň e, beýleki ne- tema geçende saňa bir sorag berlende soň aýdýaň e, o taýynda uje üstüne basyp aýdýaň zat diýip aýdýaňda soňundan aýdýaň E, может быть diýip aýtdym diýýäň. Aýtmadyk gepiňi Seň aýdýaň. pikiriňçe, seň pikiriňçe men häzir guýruk bulatyn, men bir o gep aýdyp, bir bu gep aýdyp. Aynen. Ýok. Sen O guýruk seň buladyň o seň diýemok. Sen dogry o seň bolup pikiriň. biler prezidentiň. Seret prezidentiň tarapdary bolup bilersiň ýa-da ne bileyim ortada biri bolup bilersiň. Hiç hili tarap tutmanam bilersiň mesele. Meselem men şon ýaly tarap tutamok. Halkyň tarapyny tutýan diňe. Men aktiwistiň hem tarapyny tutamok, beýlekiniň, Sen köpçüligiň halkyň tarapyny tarapyny tutýaň-da, höwün näme üçin maňa mana Eldar seň efiriňde goşuldy, sen agzyňy açyp gyňk diýmediň. Hatýa by Se, eý se, höwün diýip sebäbi bilersiň. seret, sebäbi sen özüňi gorap bileňokmy? Hä, onda tarapyny tut. Esko näme äz gelip seň ýeriňde özüni gelip gorap Ha, bilenok, men onda menem men seni aýtdym-a Eskony aýlap men oturyp goramak goraberin. Ýok, Eskony men goramak mejburiýetim ýok, Esko özüni gorap bilýär, ýöne men Onda halky e, seň goramak üçin aýdan diýdim onda ýalňyşyňy aýdyp senem. otyryn diýdim. Menem saňa grammatik ýalňyşyňa tutulaýyn. Senem halky goramak üçin Tut, çykdym diýdim. tut Men hany. halk dälmi? Men halk dälmi? E, Sen halk-da, seret, sen Sen seniň halk-da halk sen diýen dogry ýalňyş. bolup, sen dogry bolup, saňa birisi ýalňyş neme edende men seň tarapyňy alandyryn. Ýok, almadyň hiç wagta. Men aýtda işlemok. Dogry boluňok sen, o ýüzden. Eý saňa şon ýaly gelýändir, almadyň diýip saňa şon ýaly gelýändir onda. Ýok, Belki-de bak dogry bolanok, dogry. Mesele bak Sen ýaňy meň o tarapyma däl, Olya dur, o Olya däl. dur. Ap Tarapymy alanam tupan bolan bolsaň, o bolanda diýe uçurdylar diýe ap tupanda biziň owadan bäş çagaly oglan bäş çagasymy üç çagasymy bardy ol oglanjygyň Şu tok sim agaçlar agyp, toga näme edip tok urup öldi. Näçe adam, men özümiň ýarym şipirim gitdi. Näçe adamyň şipirleri gitdi. Sen ýene-de apy-tupandy şunýan çişirdiler diýeň. Halkyň ajysy bile saňa çişirdi gelýär. Düşünjäň aýtmaly gepiň düşünjäň kelläňdäki düşünjäň seniň ýalňyş. Bolup biler men şuny ýaly adam. Klýos dakmazardakylar diýen maňa ne diý şo gepiň bile bolmanda aktiwistlere ne klýo amma onuň o ýerdäki ýatanlaryň ejesi bar kakasy bar ogly bar gyzy bar. Seret durmuşyň Bu gepleriň olara ajy gelýär, aktiwistlere ajy gelenok, bize ajy gelenok. Nerwişde diýip häzir men şu ýerde insult geçirip bary beýni ganamasyna häzir şu ýerde nerwişde diýip öldüm. Men seni günäkärlemerin-ä. Ajal ýetdi öldi diýersiňiz Wah geçer hiç kim gidersiňiz. günäkärlenenok. Ajal ýetdi öldi bolmandam. Amma eýe çykylmalydy ölüsi diýilýär bu ýerde. Bolmandan prezident öldürdi olar diýilmedi. Eýe çykylsyn ölüsi diýilde. Keseli mesele keseli näçe keseli şunda maksat kömek etdi. Şonuň bärde. Maňa uje beýnime bara deşe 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 uje irdim uje soraňdan Olýa jan. Maksat bak maksat şu taýda näçe adam elinde öldi. Şu ölmänkä näme üçin gidilmedi äkidilmedi Türkmenistana. Şo wagt men men ölsemem menem galýetdim how jan bende. Ýol ýapykdy. Işte ýoly üç ýarym ýyl ýapyp goýdy biziňkiler. Haksyzlyk etdi halkyna. Olýa. Halk mundan soň aktiwist-de köpeldi, çykyp gepleýänem köpeldi. Ondan soňra köpeldi zat. Ýalňyşyňyz bar. Şolar gepledikçe meňem watansöýerligim has artdy. Prezidente olan baglylygym has artdy. Watany hemmämizem söýýäs. Prezidente bolan baglylygymam has artdy. Nämesine? Bu prezident öňki Türkmenbaşa-da baglydyň öldi ol bular ölensoň seniň Ýok oňa bagly däldim men baglylygyň oňa ölüp meniň gitjekmi adamsynam sende etdim. bile? Men aýdypdym-a garaşsyzlygyň haçan alynanynam bilmedim. Näçe ýyl bolanynam bilmedim. Ine şu iki ýylda öwrendim. Az bekle Gülşat saňa diýjek gepim ýok seniň mneniýaň Ha degişli. diýme Olýa radi boga maňa zat Tä diýme. öz çagaňa rahymyň gelenok-a seniň. Owa men şonýa Sen daşyna. özüňe ezzet seniň özüňe ezzet hormatyň ýoga. Soň Owa men başgasyna şonýa nädip bir ezzet gutaran hormat adam Olýa. etjeksiň sen? Dowolny bolduň men şonýa gutaran adam. Gutarmakda däl. Mutlaka o başga manada gutarmakda däl. Seniň Men düşünjäňde. şonýa bir nejis faşist men boldumy razy Faşistsiň bolduňmy tabi. indi indi çek eliňi ýakamdan. Halkyň ajysyny görmezden gelýärsiň. Howwa men şu halky ezýän men şonýa meň derdimden halk şunýa gynalyp ýör. Boldumy? Dowolnymyň indi indi bir Bak çek eliňi häzir dagy Allah aşkyna. ýarym pasportsyz ýarym unýanaksyz gezip ýörler gidesi Pasportlary gelenoklar men aldym-da alty ýakdym aýdan bäri şolaryň ýa bir hemmesini. şubede ýatyrlar. Men ýakdym şolaň pasportlaryny aldym däne. Wapşe pasportam bermäňler diýdim. O zaman Boldumy? edil oturan ýalňyşyna sen çyk däni men etdim goýdum diýmede Hany sen aýdyp otyryn. ýalňyş şu zatlar diý halka pasport berilsin diý. Boldy. Halk Ertir çykyp gynalmasyn aýtjak. diý. Kim aýdyn? Kim aýdyn aýt Olýa. Kim berýorsa şoňa aýt. Men baglylygym baglandy diýme Näme üçin men prezidente. aýdyn? Prezident Pasport bermeli gerek adam konsul gitsin özi bermeli. etsin. Gitsin özi pasportny stola gitsin Türkmenistanda pasportny stol bar. Türkmenistana gidesi gelenok halkyň. Onda oturybersin. Wagtynda pasportyny alyp çykmaly ekeni. Näme maňa berlen pasport oňa berilmänmi? Indi gara meni şöý diýeňizlerde meň agzymdan çekip alyňyz meni daway diýip, o soňam bolsa ana şu şunýaly, a soňam şo şunýaly. Ow, menem Ýok, sizler seň ýaly bilen deň adam, bolup meňem bolmaýar. elimden gelen zat bar, gelmedik zat. Jahilsiň, jahil bilen jahiliň Ow, men ýanynda jahil. kitap gibi susujaksyň diýär. Biz susuda susalym sen jahilsiň. Men Başga susaýyn, diýjek tamam. gepim ýok saňa. Bu alýan ahyň, gözýaşyň, seniň öz gyzyňyň bile gözýaşy seň özüň ýakaňdan Gyzym guýulýandyr, onam uçam indi bilýän. bärde, meň çagam Prezident bilen bile uçam bärde. o gözýaşlar seniň öz ýakaňdan guýulýandyr, onam bil. Her zadyň günäsi, bu dünýäniň üsti barsa, aşagy-da bardyr. Ha, olar diňe meň üçin bar, a sizler üçin ýok, hä. O Syrat köprüsinden geçende diýýärler maňa, kak budda sizler mostuň aşagyndan geçip gitjeksiňiz, o köpri diňe meň üçin bar, hä. Diňe o dünýä gazap, dowzah diňe meň üçin bar, sizler üçin ýok. Sizler Bizler ýalňyş garantiýaly, hä. geplämizok. Sizler Biz jennete ýalňyş putýowkaly sizler, geplämizok. hä. Men mesela men öz adyma gürlän men ýalňyş gürlämok. Halk gynalýamy gynalýa. Men ýaňy aýtdym-a gelneje seret iliň gözünde kiçikeje zady görýäň ýöne özüňdäkini göreňak gaýrat et doganym sögüşmäň uruşmaň. Ýok sögüşemzok öz elde şu taýda dag halkyň ajysyny men diý baglylygym prezidente baglylygym baglana bilirsiň amma ýalňyşyna ýalňyş diýjeksiň. Amma görmese näme? Ýok men göremok. Görmese susujak o zaman. Halkyň üstünden gülmeyjek gelip. Agzyňy bekleyjek Men garap adam oturjak dälmi? Men ýaýynlara. gürlemeli dälmi? Men adam dälmi? Ýok sen Men adam dä. gürlemeli dälmi? Sen adam dä. Nime gelneje gaýrat et beýdip beýdip neme etme. Her kimiň öz Bolsa pikiri men sizi nädip goldaýyn? Aý Biz nä Eldar dalga geçýär resmen ýa. Gelneje biz barymyz dogan seret siziň Ne ikiňiziň dogan ýa dogan dogan men dogan dogandan wazgeçersiň seniň nämäňi näňi etse. Doganmy olur? Seň ajyňy aňlamajaksa o dogandan ýa-da ol ejeden kakadan çaga aýrymçylyk etse o eje kaka bile çaga aýrymçylyk etse google açda oka nähili ýaman zatdygyny. Beren süýdi bile haram bolýarmyş çaga aýrymçylyk etse. Bärde biziň prezident aýrymçylyk edýär. Bul geli bu aýrymçylyk edýär. Ýok, diňe prezident eden ha. Ol dogan dogan dogandan geçiler böyle aýrymçylyk edilse. Aýrymçylygy diňe prezident eden ha, näme üçin diňe prezident edýär? Şul edip otyr. Şu prezident prezidentiň kellesindäki, mneniýesindäki adamlar edýär gelip. Näme üçin aýrymçylyk edenok? Bolýa onda näme üçin sen Dusýa gelip maňa onda agent diýdi? Näme üçin şu men akylly bolany üçin şeýdip meni aýrymçylyk edýär? Ýa, töbe estagfurullah. Bak, seniň bir şonýa sözüňe nähili zor gider. A bärde ýüzlerçe, müňlerçe ölimiziň ene-atasy nähili zoruna gitdi ölüsini alyp bilmän, dime? Bu gelýär dalga geçýär. Ýa, Prezident mi öldürdi diýýär. Ölüler bilen dalga geçdimmi? Evet, prezident mi öldürdi diýesiň-a? Prezident mi öldürdi diýmedim. Diýdiň-ä, az önje diýdiň-ä. E şu YouTube ertir çyksyn nesip bolsa, öz daž ertire-de galdyrma gaýrat et häzir ýükle men bu gije ýatyp bilerin. Öldürmedi. Gelneje şony prezident öldürdimi şolary? Prezident alyp gitdir, alyp gitmedi. Ýöne Men öldürmedi. diýdim prezident öldürdi diýilmedi diýdim. Bu diýdi, bu diýdi prezidentmi günäkär diýdi. Prezident günäkär ýa prezident öldürildi diýmedi diýdim. Ölüsine eýe çykyp hiç bolman ölüsi Türkmenistanda mezary olur bolsun diýdim. Dogry aýtýar prezident öldürenok olary. Dogry aýtýar genje. Amma Hawa. prezidentiň hat Menem neme? şo diýdim prezident öldürenok. Amma prezident ölüsine eýe çykmalydy. Şon dogry ana otaýa. O prezident barmy bizde? Ba, diktatorlyk bar ana göreňokmy? Öwez geldi. Ýok, ol Bolmandam hiç kim sen meni öldüreňoga gelip pyçak bilen men häzir ja öz ýaňy Gülşadyň aýdyşy ýaly janym şu taýda gitdi ama meň ölimi eýe ejem kakam doganym eýe çykmalymy çykmaly dimi prezidentem biziň atamyz arkadagly prezidentimiz olur. Ýok näme üçin ölüleri gününe goýaňyzok ölen öldi gitdi. Işte ölüleriň dili ýok. Biz ölüleriň arkasynda durmak zorunda ölüsine eýe çykmadyk dirisine-de eýe çykmaz. Ata sözi bardyr. Seret sen sen o dünýäden Allahdan gürrüň edýäňdä şu ölüler aslynda ölmek indi hemmämizem ölmeli howama bu dünýä ýalançy dünýä esas dünýä o bir tarap aslynda. Eý. Eger o tema girjek bolsak Olýa. Sen islän ýeri o temanyň islän ýerinden bir gep çekip al, onuň gepi dogry diýdi, ony golda, meniň gepim ýalňyş diýdi, meni it on ýaly diýme. Eger sen analiz etjek bolsaň hemme tarapdanam analiz et. Olýajan. Gel çaý bereýin diýýän bire. Men seň ýanyňa häzir gözümiň içine seredip ikimiz ýarym sagat gürleşsek Olýajan. Ikna edibilerin belki. Häzir prosta efirde Ýo men berlip niye ikna oturan bolayım ya? zatlar Men seniň ölülere eýe çykma e, çykmady öl ikna bolup ölüdir. Bak Türkmenistanda işimiz güýjümiz bolsa hiç birimiz tamam ölüse 18 ýaşda ölen şu taýda ýa-da 30 50 ýaşynda öleniň ýaşy şu ýere çel huda onuň ekmegini o ýere çel 50 ýaşynda Türkmenistanda bolsa-da ölürdi huda börsüne ýazan bolsa bärde-de öldi dimi? Ama şu Evet. işimiz Hı. güýjümiz bolan bolsa Türkmenistanda halk şu taýlary gelmek zorunda galmadyk bolsa Türkmenistanda jaýlanardy. Onuň ogly barmy, ejesi barmy, kakasy barmy, hiç bolmanda kyrgynda, ýedisinde baryp mezaryna baryp arassalardy. Indi şu taýa gelip 3000 dollar berip kim gelip çagasynyň, oglunyň mezaryny görjek? Haklysyň seret Olya o o haklysyň hiç kimem islemez hatyra günde çykyp üstüne bir aýat töwir Hehe, okamak menem islemez şony aýdýan. haklysyň Men ýöne indi hiç kim menem öl gül ölümde aý günäkär dä. Öl öli ölüp ölmek hemmämiziň başymyzda bar. Amma eýe çykylmak bar. Näme Olya üçin indi bizler seret bu men saňa ýene taraplara bir zat aýdaýyn iberdi bu tarapyndan atamyz? seret bu tarapyndan seret seret 41 45-de näçe bir e, soldatlar gitdiler dänim Germaniýada, Russiýanyň tokaýlarynda, belli däl nirelerde ölüler galdy. Bula bir. Ikinjidenem, seret, ýenem aýdaýyn. Allanyň takdyry bar. Allah imana ynanan adam, Allaha ynanan adam Allahyň takdyrynadam ynanmaly. Onuň diýmek takdyry şol ekeni, maňlaýyna ýazylany şol ekeni. Menem Ony näme hiç diýip kim otyr öňde şony sen meň Indi gepime üçünjiden, özüme indi aýtma. üçünjiden, söz, Takdyry şol üçünjiden. ekeni. Hawa, üçünjiden, üçünjiden, pandemiýa gündedem bara nemede her gün habarlarda aýdylyp duruldy, müňläp, on müňläp, on müňeme, nä, dört müňeme çykdy, häzir ýadymda ýok. Her gün näçe bir adam öldi, howama, arakdan ölenem boldy, pandemiýadan ölenem boldy. Ony her gün onça müňläp-müňläp adam может alyp gitmäge ýagdaý ýokdur. Näme üçin ýagdaý ýok? Özlerine tualetde tylladan tualet etdirmäne, özüniň ogluny ta Amerikalara, ejesini Amerikalara görkezmäne götüren adamyň ýagdaýy gelip-de biziň birek ölimiz ýagdaýy götürer ýagdaý ýokmy? Sen ne diýorsuň ýa? Prezident ol. Onda Erdoganyň bolýa 80 bolýa. million halkyny eýe çykyp oturan halkyň ýagdaýy barda, o näme üçin biziň prezidentiň ýagdaýy ýok? Olya munça Şuň ýaly seň bir içiň sorag dok döreýär-de. eken ne men seň ýeriňde bolsam şunça nägileligim bolsa men seň ýeriňde işimi güýjümi goýartym däni giderdim adalat köşgüniň öňüne näme üçin siz şuny Oho, etdiňiz diýerdim. adalat köşgüniň öňüne git gördüm men hiç kim diňlemedi meni. A men diňläp otyryn indi saňa maňa aýdyp otyrsyň meň O göwnüme zaman degip sen otyrsyň makullama eden her işini. Prezidentiň ýalňyşyny Maňa makullama. görä dogry, Ýalňyşyna maňa ýalňyş görä diý. şonuň bir açyklamasy bar, mantygy bar maňa görä. Açyklama ýapmady ki. Maňa görä bar. Men aldym özüm gyzyp Ana çykardym. aýdanda barlygyny. Hiç bolmanda bir samolýot eje atasyny şo ölenleriň ene atasyny bir samolýot mugtça getirsinde mezaryny görkez gitsin. Ýoş, aýdaýyn. Ertir, bu gün-ä giç boldy, ertir jaňa Açyklamasy gaýtjak. bar diýoň ýa eşit açyklamasyny sen oňa ýetir. Ýoş, Sende ýoş, haberi bile ertir ýok. hökman, hökman aýdar. Ýeneje Gülşat, Özüň e, aýt, sen türkmen ha? gelini. siz E, şu indi bärde ölenler hakynda men aňsat-aňsat gürlämokdym. Şuny ýaly aýdaýyn, bärde ölenler takdyr bolsa, sen diýdiň-dä Ikinji dünýä savaşynda ölenlerem ine şolaram takdyr zat diýýäň. Çärjewiň merkezinde, Družba parkyň ortasynda ýadygärlik bar bilýäňmi? Ikinji dünýä savaşlary üçin. Her etrapda, her daže obalarda bar şon ýaly ýadygärlik. Kim uruşa giden bolsa ady, familiýasy ýazylýar iň azyndan. Ýurt daşynda ölenleriň-de. Bolýa Onuň gowy Bulanky pikir ýok-a düşündim şol. bir aýtjak zadyňa. Moşun Ýok bulan etsinler indi hatda diýýär. seret e, ol ýapan diýjek bolýan iň azyndan şonam edip bilýär-tä mesela hiç bolmasa bir e, pamytnik gurup şo ölenleriň ady familiýasyny ýazsa hiç bolmasa şo taýa bir gül zat goýar Dogry ýaly. aýdýaň Batyr. Bolýa zaten Her öýüň rak bilmedi. gahrymany bärde ölenleriň maşgalasyny bakmana gelen her öýüň gahrymany. Onuň dogry pikir, onuň ylalaşýan. Ne şeýdip Men ölsem men iki sany çagamyň ejem atamyň gahrymany. Soň şo gurulmady, ýyllar soň guruldy. Belki olam bir neme orta alnar maslahat biler. Dogry pikir, boş bolup biler. Ony ýetkili adamlara ýetirmäňiz lazym sizler. Ýyllar soň derken ýa parkyň içindäki ýadygärlik meň bildiğim Ýok, paşte bir uruşdan näçe ýyldan Dünýä soň Savaşyndan guruldy bäri edildi şolar. 45-nji ýylyň 9-njy maýynda uruş gutardy, 10-njy maýda edilmedi. Belki sa vremenem şoň hakda sizler trebut ediňler, может bolar. O zatlar sizler trebut edeňizler. Bak Dogry bak bak. pikir, men ylalaşýan. Görüyor musun? Elimden Sizler trebut ediyorsunuz diye. Yine de gibi böyle yılan yan şıp dedip sokuyor Ali. Bolýa doganlarym serediň men şu taýda ýaňy Gülşada-da berdim soragy indi siziň üçüňize-de berjek Azamat-da doganjygym saňa-da söz berjek häzir. Göz öňüňize getiriň eliňizde Adamzat. wlast bar ýagny bir döwletiň prezidentisiňiz. Men-ä mysal getirdim başga döwledem getirip bilýän Ýugoslawiýa bolsun-da bölünen döwlet. Men özüm-ä Türkmenistandan aýtdym göni özüme mysal getirimde birinji özüm jogap berdim şo soraga. Indi siziň eliňizde güýç bar, ýagny bir döwletiň prezidenti siz. Halkyňyzam agzybir däl. Ýagny siz nädip halky agzybir ederdiňiz? Şo barada her kim bir gysgajyk aýdyp geçse. Ýokardan başlaly Bakyjan aýdaý. Halky nähili soraň bir gaýtalasana halky nähili agzybir ederdim. Sen prezident eliňde bezgraniçny vlast bar ýagny bitmeýän puluň kän ýurdy nädip agzybir ederdiň nämeden başlardyň nädip görkezerdiň agzybirlik ýöne halk bir birine duşman. Elimde wlast bolandan soň, pulum bolandan soň ony etme aňsada. Oň nämesi bar? Mesele maňa görä hemme taraplaýyn gara maşyny, ak maşyny, ýok onusyny, munusyny galdyrsaň häzir halkyň arasynda näme duşmanlyk galýar? Birinjiden-ä türkmen halkyň arasynda duşmanlyk ýok häzir. Maňa bu meň öz pikirim. Şu taýda bolup dur-a, göreňakmy, Baky, sen näme ýitip Ýok, gidýäň? şu taýda bolany bilen biz elimize balta, bıçak alyp bir-birimizi kowalap ýöremizok, Özgeldi. Prosto bärde her kim öz pikiriniň üstünde dartyşyp otyr. Hä, balta, bıçaga gezek galsa türkmen gelni dawno ýok bolardy dünýäden belki-de. Bot iminne duşmanlyk diýlende hökman palta pyçakly däl, duşmanlyk sözdenem bolup bilýär ýagny. Düşünýäňmi? Ýagny ikisi bir tarap, hersi bir tarapa çekýär şumat. Men diýjek İşte bolýan Bu garşy görüş. Näme ederdiň? Ine ak maşynlary gara gara maşyna wolýa bererdiň, dogry däl? Boldumy bu kadar? Ýok. Hemme taraplaýyn sen halka hyzmat etmeli bolýaň, Özgeldi. Bärde nähili neme bar? Ine, Türkmenistan hökümeti häzir halka hyzmat edýärmi? Men senden alýan mysal, Baky, sen prezident şumat. Sen näme ederdiň? Ine on ýylyň bar. Halka hyzmat ederdim. Nädip hyzmat etjek? Agzybir etýän men şu wagt halk. Agzybir etmek üçin her iki tarapam dinlerdim, her iki tarapyňam nemesini dinlerdim. Şikaýatyny dinlerdim ýany. Sen eliňde wlast bar diýip otyrsyň. Bir süri adamyň bar. O dollaryň 25 manada çykjagyny alty aý öňünden myş-myş diýip halkyň içine ýaýratmany bilýär-ä Berdimuhamedowlar. A onda muny öňündenem şon ýaly etse bolýar-a. Ýa-da o prezident bolmanka alty aý öňünden eý Serdar gowy adammyşyn atasy ýaly boljak ýaly gowy prezident bolýamyşyn diýip nähili myş-myş ýaýradýarlar. Ine şon ýaly edip ýene halky birleşdirmek üçin bir zat edip bolýar-a. Şoň bilen agzybir bolar öýdýän. Mesela Bolmaz näme üçin agzybir. Seret Özgeldi türkmen halkynyň arasynda duşmanlyk ýok. Garşy görüşlik bolup biler. Duşmanlyk ýok. Duşmanlyk diýip primoý indi seret smysl iki smysl bolýar. Premom smysl diýende gönümel many bolýar. Duşman ýagny itde pyçak. Perenosnyý smysl bolanda gönümel many däl. Duşmanlyk ýagny sözden ýagny aýry bizde welaýat aýrymçylygy bar sen özüň gül ýalak bilýäň. Bizde ýok diýiber sen. Ýok diýseňem bar şo zat. E, Welaýat aýrymçylygy bar. Ýöne kim etdi ony? Aýdan. Kim etdi? Seret, wolýaňdan bolmaýar, seret. Halk garyp halkyň elinde hiç zat ýok, seret, eliňe geldi. Sen halkyň garyp ýarysy. Galanda-da pul bar. Pully barlara gider, bankdan pul alar, gider, çykar. Galanlary näme etmeli? E sen nädip agzybir etjek? Olar ýene-de agzybir bolmaz-da. Bak, özi geldi. Bor Genje sen aýdaý. Bak, depremde biziň prezident çykdy, uly prezidentimiz çykdy-da diýdi ki, Olya sen prezident. Arkadagymyz bar, siziň arkaňyzda Arkadag ýa Arkadagyňyz ýaly men bar diýdi. Halk nähili agzy konsulstwada işläp başlady, ölüleri-de alyp gidildi, şo mahal bäş sanysyny alyp gidildi. Halk agzy ýene türkmenler gidip bir-birini agtardy. Halk bak prezidentiň bir gepini hemme tiktoklarda ýaýradyldy her gepi, şol aýdylan gepi Halk agzybir boldy şo gep üçin bile. Eje, meni oň eden zady gyzyklandyranok, ol bäş sany öli alyp gidende. Meni seni gyzyklandyrýar. Sen näme ederdiň? Işte şon ýaly ederdim, halkyň gynalan ýerinde şoňa bara ýanak açardym. Halk näme tarapdan gynalyp otyr? Halk näme üçin hala 100 senedir paýok iýýär? Mesela. Boldy. Indi göründen çykardyň hemme ölüleri, 100 sanakmyş o-da, baryny aldyň göterdiň akitdiň. Onnoň indi agzybir boldumy indi ikimiz agzybir bolýasmy? Ýok men o häli göründen men ölüler barada diýmedimmi? Şo gep üçin diýen, şonýan prezident bolupda şo gepi Bilim aýtdy ösdürersiň diýen. Öwezgeldi. Başga hiç hili ýoly ýok. Bolýa. Azamat barmy aýtjak zady? Bilim, bilim, başga ýoly ýok munuň. Ana. Ine ahyr soň aýtdym. Ýok, mysalym ýok. Serediň, men ne ýaňy eşitmedik bolsaňyz efiri giçräk. Birinji oçerit bilim, ýagny adamyň aňyny, aklyny, IQ-syny ulaltmak. Adam akylly bolansoň uruş bilen işi ýok, hemme zady analiz edip bilýär oturypla. Düşünýäňmi? Ýagny ýaşlara, mugallymlaryň aýlyklary ulalýar, mugallym, dogtorlaryň ikisiniň aýlygy-la. Dogtoryň hökman daşary ýurtda okamaly ýa-da daşary ýurtdan hünärmen getirilip şu taýda okatmaly. Türkmeniň mugallymlardan mugallym bolanak. Nu, men medisina diýýän ugrundan. Obyçny mekdep mugallymlaram gitmeli ýa-da gelmeli, şoňa kömekçi gelmeli. Şu ýetişip gelýän neslimiz şu zady aýyrmaly, ýagny çagalarymyz hemme tarapdan nämä höwes edýär diýeli mysal psihologiýa. Özel oňa wolly berilmiýo ki bizde. Sen prezident gelneje mysal bol doganjygym mysalla ýagny ikimiz şumat är heleý bu mysalla düşünýäňmi biz ikimiz şumat jigi dogan bu mysal düşünýäňmi mysal men getirýän şumat şoň üçin ýagny diýeli mekdepde on okuwçy şoň dokuzyny biri alypdyrmy bilim Sen ýurt daşyna çykdyň-a sen şoň gözýetimiň giňede senem şu wagt akylly bolmaly. Ýagny sögüşmeli däl şu man şu taýda. Şony gowy ýola saljak bol. Düşünmeýän adamy. Saňa sögdümi şoňa atwet berjek bolma däl. Bir mylakat düşündiräý sen bir göni ne sen şeýtdiň ýalňyşyny gözläp başlaýaň. Senem bir ejesiň olam bir eje. Ba Öwezgeldi, sen iki gündür belki bir sen tä näme biz her türli bak azjyk wyždanly bolsun diýip öli tarapdan gepledik sagyndan solundan her zat amma munuň mneniýesi degişmeýär. Men görmedim. Ýa işte görmedigiň üçin mneniýesi degişene ö wyždanyny azajyk oýansyn diýip işte diýemem işte ölimizi sokduk diýdigimizi sokduk ýollar açylmady diýdik bak ynsanlar prosende pul alyp 3000 dollarlap gelip otyr diýildi ýene mneniýe degişenok soň nädip dost boljak nädip bu aýala gep aňlatjak. Meň Halk gelenimi prosende şa. alyp-da pul berip gelip Ol oturan ýapa, bolsa. ony diýenok. Ol ýapa, öz geldiň diýýäni halky, mesele prezident sen bolsaň diýýä, nädip değiştirerdiň? Bilim, mesele Gelemde. bilinçli, bilinçli gelejek diýýäler-ä, bilinçli. Mesele düşüniň häzir aýdaly Marmara uniwersitetine gelip türkmenler Türkiýede kän okaýar. Şony näme üçin Marmara uniwersitetiniň bir filialyny Türkmenistanda açyp şo taýda bilimli, bilinçli ýetişdirmeli däl? Ýagny her kim bilişli öz kanunyny özüniň ýörejek ýoluny bilse uje bu zat bolmaýar şo manada diýjek bolýar. Soňam dartyşyp oturmazdyk bu zatlar bolmazdy ýagny şony aýtjak bolýada men eger men şuny düşünen bolsam. Ýok ýok bak diýe men gelip uruşyp şony bir ýola saljak bolsaň bolýara diýe maňa. O gep üçin jogap berdim men ýola şony Onda şoňa gowy düşünmedim. gepleşip. Düşünmän ýene ýok ýok otyr. Öwez sesiň gidýär. Sesiň gitdi Öwez el sesiň gidýär seň. Öwez el şu zadyňa paka sesiň üçin dabawka goşup gideýin-de. Men geldim. Ses. Näme üçin men şulap çykdym? Näme üçin, näme üçin imенно maňa topulýar Dursoltan şul iki işleýär ýa-da aşakdan ýazýarlar. Naprimer aşakdan ýazýanlar bildirenak näme üçin şul aktiwistleriň başynda duran şol adamlar meň üstüme şok zat atýar. Kak budto men onuň Mesele aýagyndan sen asylyp bilim men şolaryň diýesiň. ýerine geçip men Sen bilim diýesiň. Mana şu biziň prezidentimiziň bilime berýän bilime berenäm goldaýamysyň? Bilim bilim goldaýamy biziň prezident? Mesela şu ýerde üç ýyl, bir ýyllap korona boldy, iller internetden, mugallymlar internetden baglanyp okuwçylara galdyrmady egzam nämesine. Okuwçylar internetden baglanyp mugallymlar bilen sapak geçdiler. Bizde etdilermi şony? Etmediler. Sen goldaýarmyň bizde bilim berilýän berilme biziň prezidentimiziň? Siz menden näme etjek bolýaňyz? Prezidentiň diktatordygyny etjek bolýaňyzmy? Şonuň haramzadadygyny Ýok. etjek bolýaňyzmy? Ýa sen men indi şonuň bilim barada bilim bilim diýip durýarsyň-a indi şo bilim biziň prezidentiň bilimini sen goldaýarmyň? Men onuň Bilime berýän gollamok. Gerek saňa bir gezek aýdaýyn menden gaýdyp sorama şu soragy. Men şoň edýän politikasyny hiç hili gollamok. Hiç zadyny. Hiç zadyny gollamok. Şoň eden gowulyklarynam gollamok men daže şoň. Indi menden soramaň şo zady. Men şony tankytlaýan polny. Düşün, meni sen gyzyklandyrýaň. Sen, iminnoý sen näme üçin sen özüň agzybir bolup görkeziň. Näme üçin sen şumat türkde bolup özüňe günde bir sagat wagt aýryp kitap okaňok. Näme üçin sen kitap okap gözüň agyrýan bolsa kitap diňläňok. Näme üçin sen agzybirlik görkezeňok. Näme üçin? Sen sowat, kör sowat bolup otyrsyň şu tak. Men Gelniň näçe ýaşyň Baky bilen 100 ýaşyň. agzybir, adamzat bilen agzybir, seniň bilen agzybir, niye iminli men Gülşat bilen agzybir-dä? Ýa-da mesela men Eldar Sebäbi, bilen sögüşemok. sebäbi, İşte sebäbi. kelle biziň düşünjämiz dogry agzybirlik Ýok. däl, düşünjämiz dogry gelenok. Düş onda däl. Her kime bir podhod bar. Özel sesiň gataň az geleli. Düşünip Her bolmady. kimiň bir bir podhody bar, her kime, her kime bir ýol bar. Ýagny sen gyz çaga bilen bir aýry gürleşersiň, oglan çaga bilen bir aýry gürleşersiň. Bir mm, terbiýesiz adam bilen bir aýry gürleşersiň. Ýöne her kimiň her kim yryp bolýar gepiň tümmek ýeri. Her kimi yryp bolýar. Türklerde bir Isleseň laf bar, şerefsiz bilen şerefsiz boljaň diýe. Anca öýle hakyndan çykarsyň diýe. Men Ola çyzgydan çykan käwagt. Öwez geldi sen diýýäň-ä men prezident bolsam bilime üns bererdim diýýäň. E, hemme kim naprimer bir welaýatda hemme kim okap okap hemmesem instituta gitse e, bizeň çopan ýa-da Aynen ine ýalakalyk aýdalym daha bulara daýhan golaý düşýär. neme işlerde işlemän soň adam almaz-a sebäbi Distansiýanam saklamalymyka indi? Bilimem Düşündim. bir ýere kadar-da, adamçylyk Gowy dälmi, sorag akyl dälmi adama? Düşündim, serediň. Onam aýtdym men häli, ýöne size täzeden aýdaýyn. Может, eşden däldir. Açyk ekonomistik zona diýilýär. Ýagny daşary ýurt kompaniýa, McDonald's, Coca-Cola, bilemok başga näme bar, Apple bolsun, şolaryň Sen neme açýaň? Şolara nalog töläňak sen on ýyllap, 20 ýyllap nalog töläňak girdejiň, polny seňki girdeji. Ýöne sen şu taýda iş berýäň diýýän. Düşünýäňmi? Olar iş berende sen Türkmenistanyň kanuny awtomatiçki sen aýlygyňy galdyraýmaly. Sen minimalny, sredni aýlygyňy olar bermeli gelen kompaniýa. Naprimer sen aýlygyňy 500 dollar etdiňmi? Sen şolara 500 dollaryňy bermeli. Şu taýda 500 dollardan az bermeli däl. Indi elbetde lýuboý adam okamak üçinem, ýaşamak üçinem işlemeli. Ýöne belli bir güne çenli. Ýagny sen hem hem okaýaň, hemem işleýäň. Ýöne adamyň bilimi, akly ýerinde bolsa, adam bir ýyl işlär, şu işlän puluny jemlär. bir iş açar. Çünki sen swobodny ekonomiski zonada, saňa diýmeli, öz iş açanyňyzda daşary ýurtdan gelen raýat türk getirip bilip işledip bilersiňiz arkaýyn. Ýa-da hindi getirip işlediň, bir palatka guruň, barak guruň, işlediň şo taýda. Ýagny Dubaý, Hytaý, Şençžen, ýene gara gör. Etdiler şolar ýaly. Koreýa, Ýužnyý Koreýa etdi, Ýaponiýa etdi. Şolaryň hemmesi hem uruşam gördi şolar. Atomny bomba çenli gördi şolar. Näme üçin şolaryň ekonomikasy galyp gitdi? Daže iň bärkisi FRG, Germaniýa ikä bölündi. Germaniýanyň bir böleginde BMW, Siemens diýdi. Şol zatlar çykýar, bir bölegem orsuň, orsuň bölegem ýalta. Hiç zat ýok. Şol biz neme etjek gel, bile boljak gel, şolary işlejek gel diýdi. Onuň şu nemetskiý stena bardy, şony ýykdylar. Şony aýyrdylar, ors gitdi. Ondan işläp başladylar. Gül ýalak galdy döwlet. Näme, diktatura ýokdumy? Bardy elbetde. Ýöne glawny ösen kompaniýalar getirseň sen şu tak, olar e, pully adamlar çykdaýjysyna seredýär. Nirde çykdaýjy az çyksa, şu tak fabrikasyny gurýar. Sen Türkmenistana gelip bir fabrika gurdumy, 20 ýyldan soň şu fabrikany ýykyp äkitmez ol. Äkitse-de seň uje işgärligiň bar, şol ugurdan Bar işle. Hytaý Hytaý firmalar bar. Bar işleşip otyrlar. Häzir täze aýa gelip dursa-da Hytaýyň edýän işini näme üçin biziň oglanlarymyza ýol berenok? Neyse Näme men üçin şuny Hytaýyň aýtjakdym. kellesi ýaly oglanlarymyz daşarda mesela men inim üç Ukrainada Eý üç baro üç oýla sany näçe institut oglanlar okudy. Hytaýa okuwa goýberdi şu prosto işgärlerine Sebäbi gowy 100 dollar işgärlerini bilen işläsi gelenok biziň bilimli oglanlarymyz. Ho Gidip okuwa 1000 dollara, goýberdi 1000 2000 dollar dollara üçin daşary aýlyk ýurtda alyp oturan işläsi tanyşlarym gelýär. bar meň Hytaý firmada Hytaýa berýän prosto puluny biziň işçiler oglanlarymyza berse bizden oglanlar Hiç Hytaýda gepleşip näme kemi bar? bolmaz Olya gara nerwişdi diýen wallahi nerwişdi diýen Olya. Hiç gepleşip bolmaýar. Diňe Karoçe sorag soraýaň, jogap almaýaň. Olýa diýip Hytaýlar diýdiňdä. Türkmen gelni şunýa bir zat bar. Ine Türkiýede nuklear Bölmäýiň, santral pažalsta, gurlup soň otyr. bolsa ýalňyş anlaşylýar. Bölmäýiň. Menem 2 Bolýar. saatlap gürläp oturjak däl-ow. Zat, Öwezgeldi sen aýdýaň, sen hemişe ösen ýokary gatlaga oýlaýaň. Olam sen şäherde öseniň üçin, daşary ýurtlarda kän bolanyň üçin, öz biznesiň bolany üçin. Ýöne aşak gatlak hemme ýerden bara gara hyzmat bilen ömri öten bir aşak gatlak bar. Indi meň ejem, babadaýhanlar bar, ýa çopanlar diýelim, ömrüne şäheri görmedik, diňe garrana çenli şol melleginde, arendasynda işläp ötenler bar. O gatlagam oýlamaly sen. Häzir hemme kim mana Tursiýa köp ýygyn bolup gaýtmagyň birinji bir sebäbiniň birem adamlar arendalaryny taşlap taşlap gaýtdylar. Eý günüň aşagynda işländen gideýin Tursiýada işläýin däl srazu neme diýin. Men özümem şo pikirde gaýdanlardan. Tizräk pulumy toplaýyn. Ine şo şolam bar. A babadaýhanlar daýhançylygyny taşlap taşlap gaýdany üçinem Ýenedem gytçylyk, önümçilik pese düşýär, gytçylyk emele gelýär. Soň ýene kim günäkär? Prezident günäkär. Prezident soň köpüsi gitmesin diýip wiza neme biratlar goýmaga çalyşýar. Ana prezident ýol şeýtdi. Ýöne baby daýhanlar ýenem basa-basa aýdýyn, işçi güýji azaldy. Köp adam taşlap-taşlap türke gaýtdy. Osa şuňa ýenem prezident günäkärmi? Dur intek sesiňi böleýin. Dur. Onuňa-da jogap bereýin. Bak. Aha, türkmen gelni Gülşat, oňa-da jogap bereýin. Daýhanlarymyza daýhan şekilde davranyp, ýylda on million pul berjegine, aýda on million berse daýhan näme üçin ýerini taşlap gaýdar? Daýhan daýhanlygyny görenog-a. Bolup biler Ýylda Olýa, bir bolup gezek biler. pul Ýöne berýär, ondan Türkiýe, soň ýylda o Türkiýe beren pulam eden karzlaryna berýär, bitdi. Soň bolup nädip biler. daýhan daýhan bolsun? Bolup Mat biler. Ýöne men ýene özüm şuny meniň aýdayyn meniň Olýa. meniň gi- iň kiçi uýamyň äri traktorist. Alýan aýlygyny öz traktoryna bozulsa, hökümet berenok zapçasyny, özi gazanyp, özi goýýar. Halk soň nädip traktorist bolsun, nädip daýhan bolsun, halk öz-özüni dolandyrjak boljak bolsa. Bolup biler. Indi dur, Hökümetden indi dur. kömek Ola gelmejek indi dur, bolsa. dur, boldy. Uzatma. Bir zady gaýta-gaýta aýtma. Gara, 20 ýyl mundan öň Tursiýadam ýokdy, daşary ýurda gidip işleýän, sanakyldy Rossiýa zada gidilmese. Şo wagtlar daýhançylyk bol elinte. Hemsaýa hemsaýaň öýünden üzüm, pomidor näme gerek bolsa alyp bar neme edip iýiberekdi. Lişni biziň goňşularymyz bilen şony ýaldyk. Gawun, garpyz bara gidip sorap alyp gelibermelidi. Ýöne häzir daýhançylyk azalany üçin, önümçilik azalany üçin häzir sen Sen bir näme üçin goňşyňdan daýhançylygy gidip bir dowam ukrop etmediň, köpräk pul gazanaýyn diýip Allah. Türkiýä geldiň. Her Hawa, kesde bolsa şöyle. ýaşypda. Men ýöne şäherde ýaşaýatdym. Meň arendam ýokdy. Bu häzir eger wazmožnosy bolsa gitjek oba. Bir ukrowy häzir gidýäňden pul berip alýaň. Bulam nämä girdi uje? Ine özüň aýdýan biznesine gelip otyr. Hemme kim pul gazanmagyň derdine düşdi. Ine şu ýerde e, önümçilik azalyp otyrmy diýeýin, agzalaçylyk çykyp otyrmy diýeýin, öňki türkmençilik azalyp otyr. Bulam meň pikirim. Azalar, Baky soragyňy halka eşdeýin. garamasa Soragyňy halk eşdeýin. azalar. Halkyň Öyle mi gayret zähmetine edin? görä zähmet pul berilmese, mesela sen Türkde işleýärsiň. Sen 10 müň TL sen alýorsaň, ol seniň tanadygyň 18 müň TL alsa, sen näme 18 müň TL-lik iş ýaktarmazmysyň? Agtararsyň değil mi? Sen Ine, ýan e, daýhan Olýa gelip apa, de ony goýalım. ýylda 100 Häzir dollar ony aýlyk alyp goýalım. Ne, nemeden gürrüň edelim. Ýagny türkmen gelniniň aýdany, türkmen gelni e, birinjiden hä 20 ýyl öňki durum bilen häzirki ýagdaý bir däl. E, ikinjiden hem türkmen mal diýen bir neme bardy Türkmenistanda bilýäňmi? Edara bardy türkmen mal. O şol näme üçin onda neme 2010-njy ýyllarda zatda komple iň soňunjy nemesini ýok etdiler türkmen maly. Hany daýhanlara, çopanlara zatlara neme etjek Paýlap bolsalar. berdiler, Ýa hä, şo mallary paýlap dur berdiler indi şo wagt. aýdyp bolaýyn-a, men böleme seni. Hä, aýt, aýt, aýt. Ine şonda mesele men şo wagtlar Türkmenistanda, men özüm hem şäherde ulanan oglan. Şonda paýla mal paýlananda men aldym. Ýalňyşmasam, on ýyllykmy, bäş ýyllykmy neme bolmaly şonda, yzyna bermeli karoçe. Üç sany mal alsaň, bäş sany edip yzyna berýärdiň. Men mal aldym, alty aýdan soň mallary yzyna sorap geldiler. O kontrat baglaşanda bäş ýyllyk, on ýyllyk baglaşýaň. Üç sany aldym. 6 aýdan soň mallary yzyna sorap gelýärler. Maly yzyna ber, bolmasa türmä basdyrjak diýip. Şonda bir giden adam basyldy türmä. Mesele. Hah, men aýtjakdym şony. Näçe adam basylyp gitdi şonuň üstüne. Öýüni satanlar boldy bilýän. Mallar, mal alýarlar, mallar öldi, kesel bolup. Ýa-da aýdaly ine ekerançylyk, daýhanlar zatlar diýýäňiz. Birinjiden-ä Türkmenistanda sobstwennä ekerançylyk ýa-da daýhançylyk ýok. Hökümete işleýän, şo Sowetskiý Soýuzdan galma. Onda hökümete işleýän bolsa, hökümetem aý soňunda, ýyl soňunda on million pul ber. Mülk ýerler bar. Dur. Näme üçin ýok? Mülk ýerler, kimde bar? Aýdyň hany, 300 gektar ýeri sobstwennli bolan birini, birini görkeziň maňa Türkmenistan. Biri bar, men bilýän, biri bar. Ýöne olam Olam aşiret, aşiret lideri Türkmenistanda aşiretem bar bu arada. Şoň lideri bolany üçin şonda bar 300 gektar sobstwennli ýeri. Başga görkeziň hany. E, men men oňa zat diýemok, mülk ýerler bar, indi ýek-tük bar onda duruň. tanyşlarymyzda. Serediň, şuny ýaly bir zat bar. Babalar. Ine, e, bir dinlemäni go neme etjek-dä durup. Ine, me mesele aýdaly, Türkmenistanda näme ýok? Ekrançylaryň iň gynalýan zatlaryndan biri Orta Aziýada suw problemasy. Türkmenistan näme baraž gurup bilenokmy? Ine ýaňky bulam indi Öwezgeldiň aýdan meselesine gelýär. Bilimli hemme kim kompýuterçiligi okamaýar ýa-da bankaçylygy okanoga gidip institut okasa. Her kim bir ugur okar. Meselem men, meselem men okuw okadym ýokary bilim. Ýöne men häzirem Türkmenistana barsamam etjek işlerimden biri maldarçylyk işini ederin. Ikinjäm ýanyndanam ony edip bilsem eger Türkmenistanda wagt üýtgese emläk sektorynda işlärin. Ýa özümiň işimi etmek üçin. Muňa hökümet ýöne maňa imkan alada etseňiz girip girip käşgä. Tamam da maňa muňa hökümet imkan bermeli. Mesele sen dinlemäni başarsaň onda gürleşelim bolýamy? Dinlemäni başarsaň soň gürleşelim. Bolýar aýdyberiň. Ýok ýok diňläýin bagyşlarsyň. Ýok ýok diňleýän Baky. Sraz obijat etme bagyşlarsyň. Prosta ukum geldi. Ýaman men munça uzyn sürer diýmedim. Onda sawlaşyp çykyp ýatybermeli zor bilen tutan ýok. Dogry olam dogry gideýin. Bir zat bir zat soraýynla men şu gellejan. Ýa prezidentiň alyp barýan taktigyny goldaýan diýdä. Aňyrdan 3000 2000 dollar berip pul berip gaýtmasyny goldaýan. Nämesini goldaýaň enje? Sen pre Meselem sen gitseň 3000 dollar berip gaýtsaň soraglar manysyz. Bu soraglaryňyz uje hakykatdan hem manysyz. Nämesi manysyz oň? Nämesi manysyz? Halkyň kisesinden prosende pul alyp halk halk alty aý soň bu prosendi üzmek üçin bärde işlemesimi manysyz. Bak sen jogap berseňe şu nädip gaýtmalysyny öwretsene sen bilýäň. Eý oglanlar men size bara ine anyk informasiýa aýtjak dara hiç hili üstüne goşamagam aýyramagam bir aýam bolanak gelende türke geldi bir dos oglanym hiç zadam bermedi hiç zat. Ony Öwezgeldi öýle şans bar diňe Ine diňe Baky dä bar bak o Baky meniňem Baky bar daýzamyň ine janly bak şaýat bar. daýzamyň gyz gyzy geldi bir köpük şansyma diňe ýanyga pul töledim diýdi wizama pul töledim wizaň çykdy geldi çyk geldim gelenler bar ama çyk ýüz sebäbi halkyň gözi üçin ondan ikisini birini edýärler ony. Dokuzyndan, ondan dokuzyndan alýarlar, birinden almaýarlar. Öyle şans diýip, öyle şans diýip bakyrlar, begen gaýdýarlar. Ony halkyň gözi üçin edýärler. Näme üçin wiza üçin 500 dollar zyýaty pul çykardy? 3 ýyl önce ýok-da. Öyle gaty görmeýin çyk gitsen, действительно ugrym geldi. Gözlerim ýumup Ýok, ne gitdi. gaty göreýin. Görýän gijäň rahat bolsun doganjygym. Se ikimiziňki bäş bäş 25 hemişe. Bolýa Öwezgeldi. Gaty Gijäň görmek rahat dälmi? bolsun. Ýok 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 gaty görmek ýok. Bolýa Gijäň sag boluň. Öwezgeldi uykusy gelmesin. Gaty görmeýän ýedi. Ýeneje şu meň ýanyma geler ene 3000 dollara men çykdym diýip meň tanyşymla. Men şonda ynanaryn siziň gepiňize. Ýagny siziň tanşyňyz çyksa Men saňa dokazatstwo uzadýmy şonýa 3000 dollar bilen gelenleriň. Meniň agam ogly bilen gelni üç ýyl mundan ozal koronadan öňje geldi üç üç 250 million manat berip geldiler. I soň o gün gelni geldi iki ýarym müň dollar bilen äri bärdete. Soň ýene bir agam ogly gelini getirjek boldy äriň aňyrda onýana ýok eken. 100 million birinji berdiler, 100 millionam geçjek mahal berjek diýip gepleşdiler. Soň näme bahana tapdylar, äriň aňyrda oturum izni ýok diýip geçirmediler. Ynanmasaň näme halk öz-özünden çykarmaýar-a Özgeldi, nähili gepleýäň sen? Özünden çykarýanam ma gelneje. Men özümden bar bak men saňa özümden bak daýzamyň gyzy hiç zat bermän geçipdir diýip otyryn dimi? O näme üçin onda şu Ýöne bir baklaşka bak bir baklaşkajyk gowurmasy üçin bir million pul ber gaýdan. Şu indi hiç zatsyz gitmäýin diýe. Bir million pul alyp galdy. Men aýtdym, sen näme maňa hiç bolmanda bir çörek getirseň bolýar-a, bir getirmediňmi Türkmenistandan bir çörek-pörek çagyrdan diýsem, ah, jan daýza diýdi, bir bir bakalaşka diýdi, gawurmam bardy, oňa bile bir million pul soradylar diýdi. Şony bolmasa alka soň bir million pul berip gaýtdym diýdi. Hum, jezasy bardyr. Aç-açan sorap otyrlar indi Özeldi hiç zatdan çekinenoklar diýe. Näme üçin şoň seň şu garyndaşlaň gelip at familiýa beren aga şu kim soran bolsa. Nämesine at familiýa nähili nähili düşünje bak at familiýa hakyny istäni üçin halk çykyp bilse begenýä ne at familiýasy. Halk Türkmenistandan çykyp bilse begenýä. Düşündim çykan soň paýlaşaýsyn şoň adyny. Hı? Çykan soň paýlaşaýsyn şoň adyny. Nämesine çykan soň paý, o ýerde ene-atasy bar, zady bar, ýene geljegi bar. Ýok, bir Mesele, bak paýlaşmady indi agasy bilen ýeňňesi geljek bolupdy. Paýlaşyp bilenok, olara-da olara-da tanyş gerek. Men aýtjak gel şol aýtdy, şol imine şol diýip. Ol diňe şol seňkiden alan nädir? Nämesini paýlaşjaň? Bak, Özgeldi geçen ýyl näçe aeroportda işläp oturan wizýatka aldy diýip agladyp basdy dimi? Ýene dowam edýär. Basanda näme gözi gorkanok hiç kimiň. Özeldi. Bak bir aý soň bar ikimiz men ýene seň bilen görüşerin. Bir aý soň men biri gelip oty. Şu wagt şondan öň neme etmäýin diýýän, açmaýyn diýýän. Saňa näçe pul berip gelenini özi aýdyp berer saňa. Kime berip gelenini, nähili bolup gaýdanyny. Gelip otyr bir aý. Ana gelsin, aýtsyn o adyny, familiýasyny aýtsyn. Men şu men YouTube'da çykarjak. Ne fark eder, öz geldi. Masgara edip aglap basdylar a gün. Ýene Ne fark eder? Hemmesi basylyp dursun şolaň. Basylanda näme ýene ýene çykýar, ýene alýarlar. Işi basylan soň almaz, ýene basylsyn. Şu alyp şol Zaten diňe türme gurýar, başga zat gurdugy ýok Arkadagly Serdarymyzyň. Boldy şo basylsyn şo näçe adam basylýan bolsa basylsyn. Ondan indikem alsyn, ýene basylsyn. Ondan soň ahyr soň şolaň aňy ýeter, eý indi alsak Şoň üçin almaz ýaly etmeli. Wiza gerekkä. Her gün samolýot bolsun, halk girip çyksyn. Geleje her bir O alan prezidentiň adam elinde bulaň hemme zat. Ya alan adamlar basylsyn. Aldymy basylsyn. Ine ýaňky şu Hmm. aşaky doganjygym aýtdy bir çykýar diýdi adyny familiýasyny berjek diýdi. Onuň üçin basylma basmasynam basylmasynda halky öňki ýalyjyk edip çykyp geler ýaly etsin. Üç ýyl ozal nähili gidip gelýärdi söwdagärler gelýärdi gidýärdi. Gelneje sen mara hiç diňläňok. Men saňa şeýdip düşündirjek. Ýöne sözümi bölme. Düşün. Sen öýüň içinde eklenjisi sensiň. Ýagny hemme zady sen edýäň öýüň üçin. Puluny sen getirýäň. Öý seňki. Indi sen ertir irden daňdan işe gidýäň. Owo. Agşam gelýäň öýüňe. Öýüňde-de äriň bar, işlän iş ýerde. Öýüňe seredýär däri diýeli. Iki sanam çagaň bar. Geldiň öýde pasuda masuda hemme gap çanaklar hemme zat ýuwulmadyk ýatyr. Pasuda, egin-eşik, uborka. Senem gelýäň uborka edýäň. Ondan irden ýene işe gidýäň. Agşam gelýäň ýene öýüň içi haraba. Onda ahyry soň diýersiň är o çagalaň, eý, men-ä işleýän. Men öýüň içinde mydama bolup bilemok. Sizem maňa bir ýardamjy boluň är-ow, kömek ediň, posudany ýuwuň biriňiz, biriňiz öýi uborka ediň, biriňiz ýene bir zat ediň diýýäň. Düşünýäňmi? Sen şumat gelip şu pul beren adamyň götüni açasyň gelenak, ýöne pul beresiň gelýär. Sen näme üçin kömek edesiň gelenok? Nämesini açjaň, pul bereniň, pul alyp oturanyň açylyp otyra, prezident, prezident, başga sebäbi ýok, balyk başdan pordat, prezident, prezidenti bas goýalym onda, halk bolup gideliň basaly ony. Wizeýde oturan o, halk şöt gynap oturan o, gideli prezident basaly onda. Gelneje. Meň aýdan zadymy gaýtalap aýdaýda. Saňa mysal getirdim-ä şo, şo mysaly täzeden O getir. mysal, o mysal dä. O, mys, o öýle mysal bolmaz. Gapçada, Maňa şo mysaly gapçanak täzeden bu gaýtalap aýdyp boşmuş-da, beräýdä. gapçanak olmuş-da. Şo mysaly maňa täzeden getirip beräýdä. Hadi men çykýan-a, iyi geceler saňa. Bolmaýar o. O onuň ýokardaky düzetmeli hemme zady. Onda sen özüňe günde öýüňe geleňde özüň uborkaňy et, posudaňy ýuw, ýene täzeden işiňe git. Günde-de şo zat gaýtalanyp dursun maşgalaňda. Özel sen kim taraplyk men düşünmedim seni. Bir görseň çepekçi bolup otyrýaň, bir görseň Maňa töhmet atma gelneje. Bir görseň aktiwist bolup otyrýaň sen seni aňlaýamadyk biz. Maňa seret töhmet atma. Men hal adalatyň tarapynda. Töhmetde bak. Men sen eger O sen sebäp düşünmeýän gelip bolsaň, o meň biziň günäm däl. prezident gap-çanak ýuwýa diýip prezidente aýtjak bolduň öýüň maşgalasynyň ulusy diýip. Ol gelip ýuwanok, öýüne seredenok biziň prezident. Öýüňe seredenak şol ne bolýa men saňa gap-çanagam sen bukwaly Seredenok düşünýäň. biziň Gap-çanak prezident. düşünýäň. Dogan öýüň içinde bir ne prezident bar, ne bir ýurduň içinde prezident bar. Şo prezident hemme ýerini kontrol edip bilmeýä, bilmeýä. Senem şoňa kömek Ne, etmeli. ýa, näme üçin, bak. Sen näme üçin sen şol adamy pul Näme üçin beren kontrol, adamy men ýaňy aýtdym, diňe Özgeldi kontrol etmek üçin şo depremde Arkadagyňyz ýaly men bar diýdi. Özüm ýatyraýyn sen gelneje. Sen ýene bir efir ertir goýjak ýutube şo taýda diňläp görersiň täzeden bir oturyp pikirlen. Sözümi bitirmänkäm gürläp başlaýaň. O nämäni aňladýar? Diýmek seň kelläňde meni diňlemän uje seň jogabyň taýyn dur kelläňde. Saňa iki çeýnäp berdimem düşünmediň. Doganlam ýokarky aşakky barmy aýtjak zadyň? Öwezelli. Aýdaý. Aýda adamzat. Onda onda seň pikiriňçe, ýagny her kim öz bilet puluna gelip otyr şu wagt dogrymy? Ýok. Ýa sen beýle pikir etýäň? Olar ýalam pikir edemok. Ýöne meň tanyşym indi geldi-dä şuma. Hmm. Şol oglan şeý diýýär. Men hiç zat bermedim diýýär. Indi men seret, indi şu ýaňky gelnejä ynanaýynmy ýa-da şoňa ynanaýyn? Aşgabatlylar bolmanda berenok özge. Ýok, ýok, men liçno men özüm berip otyryn birine şu wagt Öwezgeldi. Adyny men gelensoň aýdaryn, liçno men özüm berip otyryn. Aýt doganjygym men saňa seret hiç hili bir mesele däl. Ýaňkada aýtýan aýdasy gelenok kime berenini, meňem baş başga zadym çykmaly. O basylsyn gitsin. Siz meň ýaňy mysalyma düşündiňizmi oglanlar? Men Düşündim Öwezeldi. Ager men saňa şoň adyny aýtsam, sen ony ýutuba çykararsyň, bärik goýarsyň, paýlaşarsyň dogrymy? Erteki gün meň işim bolmaýar. Işim bitsin indi boljak iş boldy artyk. Ýöne şumat diýemok dogan. Ol oglan çykar, seň doganyň, dostuň çykar, adyny familiýasyny ber, degme basylsyn dos. Pul aldymy basylsyn. Indikem görsün şony ýanyndaky dostum, eý, alsaga basylýan ekeni, onda-da alaýyn diýip, olam aldymy, olam basylsyn. Gelen basylyp dursun. Düşünýäňmi? Ahyry soňam şolar gorkarlar o pul almany. Tä men özüm işledim hökümetde. Hemme zadyny bilenok başlyk. Elbetde diýilýär. Kontroly size, ýagny saňa berýär, seň eliňe berýär roly. Diýýär, seret diýýär, özüň seret diýýär. Bulam eliňde wlast bar, kiçigejegem bolsa wlast bar. Sen uje saýlap edýäň. Düşünýäňmi? Hmm. Sen ber dost. Kime kimde-de bar ine efir diňleýän adam kim bar? Ýutuba goýjak-da, ssylka bar-da. Kimiň kime beren bolsaň aýdyň men goýjak adyny, familiýasyny goýjak. Şol oglan ine şu ýutuby bir gezek görer, duýduryş alar. Bir basylandan soň diýenleri. Indikide kak milinki çykýar, kak milinki çykarýar. Eý bolýa. Biz şeý biz agzybir bolmaly gorkezmeli şu taýda biz ine siz biziňkileri şeý pul alyp çykarýaňyzmy onda bizem sizi basdyrýas diýmeli. Ýa meň ejem alajana seňki alamaly diýmeli-dä, iň gowusy ine şu. Ana dost alanyny alma şeker berenini eşek zat etmelidi şonun. Aldy aldyň işiňi bitirdiňmi boldy ýöret dost gitsin degme basylsyn o. Düşünýäňmi? Dogry. Şo zady bilýär, bilip alýar ony. Ýöne bir adamam saňa ynanýar-da Öwezgeldi bilýäňmi sen muny senden munýa zat garaşanok, zat edenok. Bolýar diňe diňe senden alýan däldir dogan. Ynamyňa girsem häzir. Erteki günem arkaňdan gitsem bolmaz aly Öwezgeldi. Bolýar men diňe senden alsam onda başga gürrüň dos. Sen näme sen pikir edýäň diňe senden alyp galanlaryndan alanakdyr öýdýäňmi? Alýar hemme kişidenem alýar. Boldy-da kimiň satanyny nirden bilsin ol-a. Imенно şo satdy diýip bilmez ýa, naprimer, Ahmet satdy diýip ýa-da Öwez satdy diýip bilmez ýa. On sany adamdan hemmesine hem şübhe görüp oturar ol. Düşünýäňmi? Näme gelsin-de Öwez geldi. Bol problema däl, problema däl. Onam edesiňiz gelse, düşünýäňmi? Eger şu zady üýtgedip. Bilýäňmi soň? Men paýlaşjak, näme me görüp durlar ara ýutubdan o. Näme Türkmenistanda görenakdyr öýdýäň. Degme şonam gyssynlar gowy edip. Meniň hiç kime garantiýa berip bilmeýän, ewa 100% şo basylar diýip. Ýaýynlatmaly, her kim çyksa, ady familiýasy çyksa şol adamyň basylar, kak kak milinki basylar. Indikä-de, indiki yzyndaky galanlara-da şo sapak bolar. Bular näme üçin şuňa gysýarlar? Pul alýarlar, şoň üçin gysýarlar. Aslynda çykmaly, çykmaly däl diýip zakon ýok Türkmenistanda şu mada. Bulaň elinde bolany üçin edýär. Ýagny öýüň hojalygyň eýesi şu madda gynansak-da şu diktator hemme zada işini hemme ýeri kontrol edip bilmeýär dost, hemme ýeri kontrol edip bilmeýär. Etýähow Öwez jan nätýäňaý muny özüň sen çaga dälsiň näçe sany işgäri bar oň onda ministrler kabinetiň nämeleri nemene olar nämä gerek onda olar. Sen öýüň içinde hemme zady bolup bilip bolup bilip bilýäňmi öz öýüňde. A näme üçin bilip bolman şoň yzyna düşüp derňeseň Öwezgeldi. Bolýa seň ogluň diýeli mysal üçin ogluň gidip pylan ýerde çilim çekýär däli sen şoň ogluň elini ysgamasaň bileňa dogry eger tutmasaň. Bilersiň Öwezgeldi. Şu gün bilmeseň ertir bilersiň dogrymy. Ama bilerçe wagt boldy ýöne. Eý meň kakam bilenakdy şony bre. Men şu e, ýurt daşyna çykýançam şu çilim çekýärdim men bilenakdy. Öýe-de gelemakdym şo gün. Çilim çeksem le naprimer. Ýa içsem, arak içsem bilenakdy. Şo oglum neme diýip pikir edýärdi şol oglum. Oglum içenak, çekenak diýip pikir edýärdi. Bah. Ne şo mine hakyky bolan gürrüň. Ejem bilýärdi. Ýöne kakam bilenakdy. Ýa kakam çekenak, öz çekýän adamlaram halanak. Onda näme üçin Öwez geldi? Bak, sen häzir maňa ters gitýär diýersiň. Ýöne dogry jogap ber. Näme üçin kalýany neme etýärler? Derrew alýar. Olar nirden bilýär onda? O kalýançylary. Olar derrew tapýarlar. Sandygyň aşagynda, e, podwala goýsalar bile tapýarlar ony. Podwaldan tapýarlar. Kalýançylaryň hemmesi basylanak, bola bir. Sen e, basylanlar prosta saýlanan adamlarla prosta 10-20 sany bar iş görkeziň diýýärler, ýa şu iş görkezilýär. Aslynda meň öz jigimem çekýär kalýan, şu malam bar kalýan öýünde. Düşünýäňmi? Ýöne näme üçin şo basylmady? Näme sen kalýan çekýän şu şu jagyş adamlardyr öýdýäňmi? Ýagny telewizorda çykan 50 sany adam, 100 sany adam çekýändir öýdýäňmi Türkmenistan boýunça? Prosta iş, iş görkezýär doganjygym. Iş görkezýär. Tapypdyrlar da ýani diýjek bolýanym. Men onuň üçin hem. Sen hökümetde işleseň ne saňa diýerler. Iş görkezýär. Ýagny gaýylar näme edýär? Gaýylar tutup ýolda kim bolsa-da şony tutup ýazýarlar. Naprimer iş görkezýär. Ýa-da başga bir edarada seni diňlänok şo iş görkezýär. Ýagny seň ministriňi bagyşlap egildirseler, şu ministriň gelýär dänim, or o zatlaryna diýýär, ýagny bölüm başlyklary, naprimer, etrap etrap başlyklaryna diýýär. Maňa diýýär, agşama çenli 1000 sany neme gelsin diýýär, ştraf gelsin. Men iş görkezjek diýýär, gelip prezidentiň öňünde doklada çykanda ine pylan zat iş etdim diýip görkezýär. Ondan ikinjisem bu kalýanyň işi bar-a, Näme pully iş, ýagny çilim däl bu sonuçda. Buny ýegenleriň elbetde ýegenler edýändir muny, ýurda getirýändir şu zatlary. I başga getirýänler aýrylsyn aradan diýýän. Olar ýalygam bolup biler. Bu teoriýa da fakt däl. Bolmanda satylybam otyr-a kalýan. Açyk açyk satylyp otyr. Hmm. Eý bolýa. Aşgabatda çilim gadagan edilen döwürleri magazynlar bardy, mikirlerde, mikroraýonlarda ýegenleň magazynlary. Açyk parlament, hemme zat çilim satylýar. Şäheriň hiç ýerinde ýok gadagan. Ýadyňyza düşýän bolsa çilim döwürlerle. Şolarda satyk satylýar açyk. Näme üçin şony gören-ä? Şoňa gelip girip bilen, a şoňa näme prezident gelip şoňa girer öýdýäň? Girmeýär. Işem ýok şo zatlaryň. Aý, hemme zat gülala güllük diýip aýdyp durlar. Boldy. Özüm Aşgabat şäheriň içinde. Ýöne ak maşynlar elbetde görünýär. Ak maşyny biri boýalymy hökman boýalaýmaly hemmesi. Göze düşüp dur-da ol adam. Wertolýotda uçýar, aýlanýar, görýär, polibon bir gün görmese ikinji gün görer. Bir bir ýerde duran magazyny hiçem bilmeýän şony. Mendem satmaýar, ýegenligini bilýär. Naprimer, Türkmenistanda dadaňdan işleýän magazin ýok ofitsial. Ýöne şolar işleýär. Köşi dostawkasylar işleýär daňdana çenli. Näme üçin işleýär şolar? Sebäbi götünde durýarlar. Bilemok sen niräň oglanyny bilemok-da men prosta Aşgabatdan mysal getirýän-dä sen. Köşi dostawkany eşidensiň-dä. Şolam ýegenligiňki. Aý bolýalaý. Daşda biz görkezmeli. Biz. Maksat hoş geldiň. Adamzat öz geldiň Diýjek bolany şu, gysgaça, häzir halk bilen hökümetiň arasynda informasion uruş bar. Onda goý diýýär, biziň janymyz ýanýan bolsa, olaňkam ýansyn diýýär. Olarymy düşünjek sen diýýär. Düşündiňmi? Ýa-da ýalňyşmy Özgeldi? Men-ä şony ýaly düşündim. Gaty dogry düşündiň sen gaty. Bar mende bir bir häsiýet barda oglanlar. Bir adam işini bitirip berensoň şol Men zyýana galsamam adamy satamok men. Seret men bärde 2013-de adamzat nämä gitdim. Türkiýeden Türkmenistana sroçno gidip gaýtmaly boldum. Aslynda gaýtmajak bolup gitdim men soň bärden gidende. Gitdim. E, daň bäşde Aşgabatdan Çärjewe samolýoda bilet neme etdim. Sebäbi hakykatdan hem sroçno gidip barýanda sagadyna sagat maňa hazir önemli şo wagt. Soň Kassa bardym karoçe kassa bardym bilet almana kassadaky gyz otkryty diýdi. Açyk. Sam hazir bilet ýok diýdi. Karoçe bu güne bilet galmady diýdi samolýotlar zanit. Bir soňam eger bilet neme etjek bolsaňyz men size oňaryp bererin bilet. Maňa diýdi gidiň şu aşadan pranik bilen meýwe suwumy wişne suwumy bir zat getir diýip açyk gürledi gyz. Soň meniňem bir sany tandyk bardy. Olam Türkiýeden ikimiz daže bir reste gitdik. O ýöne nemete, nähili aýdaýyn? Howpsuzlyk ministrliginde zatda işleýärdi-de. Soň şony çagyrdy menem. Sebäbi o maňa diýýärdi postoýanno, sen eger Aşgabatda bir problemaň bolsa maňa jaň et diýip. Meselem Çärjewde bolsa men özümi özüm alyp çykýan, ýöne Aşgabatda tandyk gerekdi hakykatdan bileňokda. Soň Ony çagyrdym, geldi. Bilet satýanlaryň müdiri bar eken, içinde şefi bolýar diýýär. Şony çagyr diýdi. Gyzyň ýanyna geldik, haýsy neme bilet satmadyk kim diýip görkezdi. Menem ine şu diýdim. Bilet barmy diýdi, ýok diýdi. Çagyr diýdi. Müdiriňi çagyr diýdi. Müdiri geldi. Müdür gelenden soň Ýaňky typyrdamana başlady gyz, Äý, bir sany neme bar, bilet lişni galypdyr, şony berip bilýäs, uçmaly adam gelmedi, zat diýip başlady. Ýöne on minut galanda bilet tapdy gyz, samolýot, uçmaly samolýodam, karoçe, bir on-on bäş minut giç uçdy, garaşdyrdylar daže. Düşündirip bildimmi? Ýa hakyňy sorasaň, talap etseň bar. Men ajydymmy? Ýok. Ýa-da bir gezegem Maryda boldy şonuň ýaly. Öwezgeldiň aýdyşy ýaly gaýy karoçe neme edýär? Ştraf kesmeli. Günde 200 kişämi bir zatdy men ýalňyşmasam. Meniň minen maşynymdaky şofýoryň prawasyny alyp gaçýar. Biz uje neme Ýolöteni zadan geçdik. Ýolöteni zadan geçdik. Şo taýdan yzymyza gaýtdyk. Sebäbi gaýynyň niräň gaýsylygyny bilemizok. Yzymyza gaýtdyk, iň gowusy muny welaýat çözer diýip welaýat gaýysyna geldik Mara. Göz öňümizde işden pagonlaryny welaýat naçalnigi karoçe pagonlaryny göz öňümizde ýyrtdy aldy. Gönäm şuny ýaly aýtdy. Ikiňem ejeňiz kem baram indi sikdiriň gidiň şu taýdan diýip işden kowdy. Ýaňky gaýlaň bir ýalbaryşyny gör, etme agam, žalbaňy yzyna gaýtaryp alaý diýip. Bir günüň içinde. Indi Hä, seret, bolan brato. näme boldy? Olar işden çykdy, bizem bir barmaly ýerimize, e, agşam öýländen soň altyda, ýedide barmaly bolsak, gije saat ikide bardyk. Bu. Ýa wagt ýitirdik, ýöne işimizi etdik. Indi diýjek bolýanym şu, hany tanşyň bolmasa näme etmeli? Mesele gariban bolduň, tanşyň bolmasa. Onda näme etmeli? Ýani işiň bitmän galmaly-da, dimi? Indi ine menem şoň üçin diýýän, hemme kim men bolup bilmeýär ýa-da men hemme kim bolup bilmeýän. Seret. Bärde oňa men hak berýän saňa. Sen o taýda oňa-da hak beremok. Näme üçin? Seret, Türkmenistanyň içinden hemme kişi çykaýmaly, çykjak bolýan adam özgür bir açyk bir döwlet biz aslynda. Ýöne şu zat pully mesele çykansoň ara bular uje tanyş gözläp ugraýar. Düşünýäňmi? Ýöne häzir almana gorksalar pully, düşünýäňmi? Uje basyljagyny bilip dur-da bular. Biri basyl, eý, plany basyldy uje diýýär. Indi gelen adamlar uje tanyş gerek däl bolýa. Düşünýäňmi? Basylsyn degmedi ýene Baky basdyrda şony, işinden çykartdy şony. Indiki kon şoň egindeşleri etmeýär şony. Şol şol şo herekedele pulmy ýa prawa almak etmeýär. Düşünýäňmi? Indi her kim şeýt diýse, sen aýtsaň, Ine mysal şu do, şu doganjygyň çyksa gelse, seni maňa aýt. Agam diýen zat o ganda bar ol o gan çalşyp bolmaz adam. Zähmet diýen zat ganda bar o. Bolýar şu hiç haçan üýtgemedik bolsa şu başga döwletlerde bolmadyk bolsa men diýerdim hä diýerdim. Ýöne Gruziýa gidip gördüňmi görmediňmi bilemok. Gruziýada ýok wzýatka. Gruziýada Sowet Soýuz bolan şol Şwarnadze döwründe dagy konkretno ýumuryp mafiýa safiýa Geldi, neme Saakaşwili geldi, wzýatka ýok. Şumadam ýok wzýatka. Gruziýada ýok wzýatka. Özgel sen näme bilýärmiň Şarjada 2009-da 2010-da operasiýa boldy gaýylara. Soňam naça e, wzýatka alýan polislere garşy. Şony bilýärmiň? Ýagny Maryda, Çärjewde, Aşgabatdan komple 5 welaýatda-da boldy. E, şony 7-nji otdel etdi adamzat. Şofýor bolup, kamazist bolup, çopan bolup her hili rola girdiler. Ýaňky Özgeldiň aýdyşy ýaly. E paçti üç aý sürdi. Üç aýyň içinde bar-a, Türkmenistanyň genelinde ýüzden kän neme polisiýa bolsun, gaýy bolsun topladylarmy? Soň nirden seretseň bir ýyla çenli gaýylarda, polisde wizýatka diýen zat bolmady. Soň ýene başlady şo. Sebäbi Şo korrupsiýa garşy işleýän edarany soň-soň işini öňüni kesmäne başladylar. O ýöne ýedinji otdeldedi o wagtlar. Men liçno özüm şaýat bilenim üçin aýdyp otyryn-da. Türkmenistanda wzýatka diýen zat galmaýar. Men size aýdaýyn. Şo basylyp gitsin şol. Hemme kişi basylsyn, iň soňky geljegem alýar şo wzýatka. Öňüni alsa, ah, bolýar. Taryh başgaça diýýär ýa-da başga ýurtlaryň taryhlary. Sen aýyrmak isleseň, ony spokojno aýryp bolýar. Onnoň näme bolýar şu taýda? Olar işgärler işlemeýär. Men işlejek däl diýýär. Men näme üçin işe gireýin diýýär. Biderek basyljak bolsam diýýär. Düşünýäňmi? Onnoň işgär bolmansoň, bular aýlyk köpeltmek zorunda galýar. Ýagny bu zatlar dama-dama biz dama-dama kömek etmeli. Ýagny prezidentiň edýän işini men hiç hili gollamam. Oglanlar ýene bir gezek öz pozisiýamy size belläp geçeýin. Ýöne hemme zadam şoň üstüne atmaly däl. Tä ol zaten goýun. Diňe märekäni oýuny bilýär, tansy bilýär. Näme hemme ýere burnuny sokup ýörendir öýdýäňmi şo-da? Diňe pulluja ýerlerde burnuny sokýar, düşünýäňmi? Ýagny nebti gazda daşary ýurt satyşlaryny bilýär, boldy. Meli şişe ýurduň içindäki işlerini öz egindeşleri bar, şolara paýlaýarlar. Iş ediň diýýär, problema gelmesin, gep gelmesin diýýärler. Seniň gep gelip dursa näme edýäň? Taryhda Özgeldiň aýdyşy ýaly adamzat näme bilýäňmi? Amerikada alkol ýasagy döwrüni bilýäňmi? Al Kapon zatlaryň ösen döwri, italýan mafiýasynyň güýçlenen döwri. Ine şonda häzirki Türkmenistan ýaly polisler polny gerek bolsa mafiýanyň adyna adam öldürýärdi polisler. Meselem Al Kapon şonuň ýalydy. Dünýäde birinji gezek hökümet mafiýasyny guran adamdy şol adam. Soň aýryldy şol adam. Suhoý zakon. Häzir indi Amerikada şuny ýaly kanun bar. Daže Amerikada FBI-da işleýän bir sany türk oglan bar. Ine şoň men liçkada YouTube'da-da bar. Amerikaly aýnasyz diýip. Men özüm liçkada oň bilen kän gürleşýän-de, Discordda zatda. Mesele şo oglan gürrüň berýär. FBI-da soň eýalet polisinde zatda işledi bu, şerif bolup zat bolup. Şo oglan gürrüň berýär. Mesele biz diýýär, Her polisiň özüniň bolmaly raýony bar diýýär, zady bar. Aýdaly men diýýär, bir ýere bardymmy diýýär, ýa-da bir ýolda prostoý maşyn duruzdymmy diýýär, meň birinjiden-ä maşynda kamera bar diýýär, ikinjidenem diýýär, özümiziň omuzymyzda ýa diýýär, göwsümiziň üstünde kamera bar diýýär. Biz şony diýýär, açmadan adam bilen gürleşsek diýýär, biz winawat bolýas, gerek bolsa işdenem atylýas, türmä-de basylýas diýýär. Biz bir adam bilen şu baryp gürleşemizde diýýär, şonuň üçin diýýär, amerikan polislerinde diýýär, kamera bardyr diýýär. Şony açmaly sen diýýär, mejbur zakon bu diýýär. Sebäbi bizden öň diýýär, 80-nji ýyllarda diýýär, korrupsiýa konkretno ösen diýýär polisleriň içinde diýýär, Amerikada. Ine şony ýatyrmak üçin çykan zakondan soň hemme kimde şo polisinde, ýagny döwlet idaralarynda kamera bardyr diýýär. Häzir şo kamera bolany üçinem diýýär korrupsiýa alyp bilmeň. Hä, barmy diýýär, edýänler bar diýýär, ýene-de diýýär şony bir şekilde gizli edýänler. Ýöne sen diýýär omzuňdaky kamerany öçüreniň bilen maşyňdaky kamera alyp otyr seni diýýär. Hä, sen maşyny taşlap diýýär başga ýere aýrylaňda diýýär, saňa diýýär bilgi gelende sen habar bermeseň sen ýene winowat diýýär. Her türli seni tutýarlar diýýär, gaçaryň ýok diýýär. Ýa-da diýýär sen birinden rüşwet alsaň diýýär, iň soňunda ýaňky Öwezgeldiň aýdyşy ýaly, saňa rüşwet beren adam özi seni satýar baryp diýýär. Sebäbi diýýär o rüşwet beren adama diýýär, beren puluny yzyna berýärler diýýär satan ýagdaýynda, hökümet yzyna berýär şo puly diýýär. Aý ýok, satanyň bilenem häzir ýygnadanyň bilenem men edil aýnada gören ýaly-da şondan alyp bilmejegiň yzyna. Ýok, indi o Türkmenistanda belki Amerikada bar şo. Ýöne Türkmenistanda-da şonýa kanun bar, bilýärmi? Sen puluňy yzyna bermeli. Çagalaň agzyndan kesilen zat degmi? Sen zat etseň gaýtam ikiňiz bile basýarlar-a. O näme diýjek? Bolýar, Adam bar boýun alyp aýdyp otyr. Adyňyzy aýtjak däl, o doganjygym. Degme. Şol şoňa siňmesin şo pul. Düşünýäňmi? Hawa. Şu seň çagalaň agzyndan kesilip aýrylan zat-da. Şoňa aýtsaň zat bolýan ýöne hemme zadadan nemet bolanok-da. Biz barlap görmeli. Biz diňe deňäp görmeli şony etmeli. Bolmadymy, başga başga metod tapmaly. Bu bir ideýaň bir, bir görnüşi düşünýäňmi? Men şol oglandan soradym ýogsam şu tanşymdan. Näme berdiň, kime berdiň diýip. Men hiç zat beremak diýýär. Hiç zat, nol. Men şo beren bolsa, ne göni aýdardym efire çykaryp. Aý bolýa. Han ýigitler, men gaçdym onda. Sag boluň, iyi ýaýynlar size-de. YouTube-a goýjak agza bol, ssylka durandyr profilde şu YouTube kanalym. Bir minut. Geçeýin häzir. Şuny şu efirem goýjak neme doganjygym. Ertir görersiň nesip bolsa. Salowmaleýkim siz paka gürleşiberiň maşyn geçip barýa ýoldan welin men sesi ýapaýyn. He bolýa bolýa. Ýatan agaý senem Maksatjan. Işde agamjan ow nätdiňaý muny. Zähmet edýär. Pul janyňy alyp duraý seň Maksat. Hä. Ölmemek üçin işleýäs biz. Pul gazanamzok-a Öwezgeldi aga zatlar gowy bilýäň-ä. Ölmemek ýany ölmäge diýip ýany zor zor aýak. Aý sen köp bilýäň-ä. Maksat aglamasana günde nirden seretseň 800 müň lira gazanýansyň senem. Menmi? 800 müň lira gazanýan bolsam dogrymy aýdaýyn siz bilen gepleşip oturjak dälä men. Motorcu dälmi sen? Hawa. Boldy da, Türkiýede iň gowy pul alýan motorcular dälmi? Sagat 55 näme üýtgeýän zatdam. Ne günlük 700 lira, 650 700 lira. Näme üýtgeýär? Onda sen az az işleýän ekeniň. Meňe tandyk bolanlam bar. Biri bar mesele, men diýe, o hakykatan hem çilimi zat çekdenok, keýp edenok da. Günlük diýýär 1200 lira gazanýan diýýär, standart diýýär. Ýöne Öz motorymy? 16 saata çenli sürýär işini diýýär, 15, 16, 14 saat gidýär. E, tabii ki Ýene onu biri işlesen bar, bolýar. keýp hem edýär, hemme zadam edýär, şo keýp edenim üçin diýýär, günlük günlük 1000 lira gyra atyp bilýän diýýär. Men 10 saatdan kän işlämok. Motor öz adyna, ýöne hemme zat özüniňki. Men ara bir öz motorymda işlämok. 750 Seredam. Ha, dogry, dogry, onda dogry. 10 sagat işleýän. Öz motorymda işlämok. Sebäbi şo bir hasaba gelýär, ýagny bolanok, kyn bolýar öz motoryňda işlemek. Men prawam zadym bar. Şo ýagdaýy bar. Ýöne diýjek bolýanym pulda bereket ýok. Aý bolýa. Oglanlar barmy aýtjak zadyňyz, goşjak zadyňyz? Menem ýuwaşlykdan efiri Aý ýapjak. menem 5 minut diýip giripdim, 2 sagat boldumyka diýen girenime. Sag bol Özgeldi. Hawa, sag boluň dogan. Hawa, 5 sagada bolup gelýär, seň açyk duranyňa paşdy diýýär. 4-5 sagada boldy. 2x-de diňleýärler YouTube-da meň agzalarym. Podpiska boluň o görýäňiz, podpiska boluň doganlar. Ey dogrudanam 2000 kişä çenli izlenýär wideolar. Abone saýysy 100 näçede dur birazjyk köpeldäýiň şo kanaly ulaldaýyň. Hawa. Bir kömek ediň o bir agzybir bolalyň adamlar. Bu taryh ýagny siziň kommentariýalaryňyz zatlaryňyz galýar şu zatda kanalda. Soň birnäçe ýyldan belki girip görersiňiz durar şo kanalda ýazan zatlaryňyz gürlän zatlaryňyz. Ýa-da geljekki ýutuberler hökümet hakynda eleştiri edende ine şuny ýaly boldy diýip geçmişden mysal alyp görkezerler. Ana ediler. Janly. Men bar oglanlar. Bir zada düşünemok, şuny aýdyp galaýyn-da. Öwezela. Şu ýaňky görýärler özlerem bilýäňmi, izleýärler. Näçe adam hemä podpisasiýa edenok, soňundanam bir laýk basyp bilenok dara özem bilýän tanyşlaňam bolsa şon ýalak. Men düşünip bilemok şu şu psihologiýa bara nähili kelle, nähili düşünje bilen edýärler muny. Ýagny ýitirýän zadyň ýok-a how seň. Dogry dälmi ýa-da biri gazananok ýöne bir göwün ýa-da emegi bar-da adamyň şo taýda. Nägünlük bilen ýasalýar wideo çykarmak ýagny iň bolman şo taýda emegi bar-da näme-de bolsa şo taýda. Şoňa garşylyk bolarak. Şuny jogap bereýin, o meň pikirim. Birinjiden-ä mesele ýüz näçe kişi abone bolupdyr, olar tamam meň pikirimce ýurt daşynda bolanlar. Galan izlemeler ýurduň içinde, sebäbi men öň Döwlet Baýhana çykýan wagtymam ondan soň TikToka zada çykyp başlamda köp kişi diýýärdi maňa. Wideony 30 minutlyk, ýarym sagat şon ýaly kyssa-kyssa edip goýsaňyz Türkmenistanda internet neme bolansoň Türkmenistandan görmek has gowy bolýar zat diýip aýdýardylar-da bilýäňmi. Sebäbi YouTube'dan görýän ekenler Türkmenistan. TikTok zat onça köp kişi girenok-da bilýäňmi. Men pikirimce häzir şo taýda mesele 2000-e ýakyn izlemeler zatlar bar ekeni. Özgeldiň kanalyny men günde açyp görýän bir partiýa. Daha şu wideolarymyzy gaýtalabam diňleýän käwagt. Şonda neme diýýä? E, neme diýýä diýýän, pardon. E, 2000 kişä ýakyn izleme bar, ýöne e, abone saýysy az sany. Şo 2000 kişiden bir 500 kişisi Türkmenistandamyka diýip pikir edýän hiç bolmasa. Ýok, men bara tanamaýan adamlarym üçin gürlämok. Indi tanalýan adamlaryň bara sany iň azyndan bir 200 adam zat tanalýar da ho. Bolyn özlerem şo taýy girip görýäni. Düşünýänsiňiz girip görýär bolyn TikTokda da YouTube'da da görüp bolýar da kim gördi, kim gitdi. Ýani YouTube'da entek görüp görüp bolýar näme bolsa diýjek bolýan. Şolaram edenok diýjek bolýan men. E, Özgeldi YouTube'da nemen görsen sen kanalda. Haýsy ýurtdan Haýsy ýurtdan näçe kişi gördi şony analizini gör hany. E, men kän düşünemän ara, ýöne alyp paýlaşýan men. 4000-e çenli izlenen wideolarym bar. 4000 izleneni Serdara ýüzlenme diýipler. Şonuň Bar. üçin 10% podpiska bolsa-da 400 adam bolmaly. Ýöne seredip geçipdirler. Ondan wideony göreniňizde. 2x-de görüň. 2x-de, ýagny türkmen diline düşünýän adam bar bolsa, şoňa 2x-de-de düşünýär. Şonda wagt tutarsyňyz. Men-ä hemme dilem 2x-de görýän. Türkmençänem, orsçanam, iňlisçänem. Ine size-de şony maslahat berýän. Hemem beýniňiz gowy işlär. 2x-de göreniňizde. YouTube YouTube kanalyňa girýäň-de, analiz bölümine girýäň, haýsy ýurtdan näçe izleme bar, görüp bilýäň. Şuma girip göreýin. Meň pikirimce bar şo ýarysy Türkmenistan o şo. Aý gaty az mukdar Türkmenistandyr. Ýa Men çykýan onda sag boluň. Sag boluň onda. Sag bol, sag bol, bar sag. Maksada işse. Türkmenistana ýok bärde seret. Hmm. 65 prosendi, karoçi 40 prosendi türk, 20 prosendi ors, 5 prosendem Singapur. Ýagny e, Aha, Singapur. Bu Türk Singapur we Türkmenistan bolmaly. VPN. Ýa Türkmenistan bolsa Aziýa, Aziýa diýip ýazylýar da, belki VPN bolany üçin bolup biler dogry, e, sebäbi Singapur taraplardan tutýarlar VPN-i. Hmm. Ha, bolup biler. Aý onda ýuwaş ýuwaş näme. Erkek 82%, aýal 17%. Ýaş 25 35 ýaş 26%, 35 45 31%, 45 55 hem 23% eken. E, şoň birinji kony girip görýän bolsa. Owa, şo taýda men aý bolýala. YouTube kanallar şony analiz edýän-de özüňkilere. Girip. Hmm. Bor onda mähriban adamlar. Agza boluň. Alla ýaryň. Sag bol. Daway sag bol.